Assalamu alaikum. Kovmasanız var mı? Birazcık üşüsün hani. Salam Canan, Ludmila, Kemal, Nurana, BMW. Salam. Che Guevara, Türkmenin Che Guevara'sın sen. Türkmen'e de bir Che Guevara gerek bilýänsiň ha. Goma, mama tuda şükür, goma can sağmay. Men şu wagt garaşýan Talipden habar ýok. Öýlemetsem WhatsApp'tan gidip durýar. Most gijrak yatanmydyr, yatyp kalanmydyr ýa-da namazda mıdır biljek gel. Assalamu alaikum. Gowmy jan taýmy unutmadyňyz. Bugünkü temamyz agdy bire taňry bir, agdy alany gaňry bir diýär. Hereket güýçlenýän hereketi de elbetde hökümet tarapyndanam halkın gözüne alırçak bolýanlar köpelýär. Bu arada ýan bir maňa ýazdyr. Men diýe ağam diýe kanala idarada işleýän diýe baýdaklar diýe ýarta düşürüp berdi diýe. Benim aýtdym, "Gurban öldüm" de diýdim, "Ýarta düşürýän" diýdi. Ya o Gurban oly ölen bolsa sen baýdagy düşürmersiň, habar etmän. Bir ýurtda traur öýlan edilmän baýdak düşürilýän ýerine mene göremok. Adamlar çaşa seretdirjek bolýarlar ýa bir samsyk ýerine goýjak bolýarlar. Türkmenistanyň içinden girýäňiz we bolsa aýdyňa ne? Baýdak ýarta düşürilipdirmi, düşürilmändirmi? Belkallajan. Yani yalanan mozaçyn bolsun ýöne. İlki başrollardakinin dünýeden ötendigini duýuruň aýlyk ondan baýdagy düşürersiňiz da näme howlup ýanyp. Ya bu peýin ýatyrlan üçin baýdagy ýarta düşürdilermi kaýa. Amerikadan girýär-de köp Türkmenistan ýerleşýänmiz bolyn. Bu peýiniňe de Ýewropa belki döwletleri öwrüň watandaşlar TikTok'un işleyen devletlerine. Esasen şimdi Avrupa'ya uğursanız o işler 9 canlı pişik ol ölmez diyer. Tuttanın sağdığında ho bolman näme ho öldü deyip. Menim ara soňundan Nuran'dan yeni ulandylar dünýalak öldü habar ýaýratdy, şonu ulandylar diýip bara Allah'ım rahim. Şereğine mi daýmagyň o men bir zat oýnadyp görlesegem şu jagaşyr kesi bolýanyň zanymy Nura ne heýdip ýer diýip çykaraýaň da her zat garaşýar. Görmedik zadymyz däl wagtynda. Ýokla ýok hiç kime bölen okla ýok jansa tutdany meter sagdym. Şu wara Türkmenistanyň televiziýasynda açyk öýlan edilmese hiç sadynan maň watandaşlar esasanam şu meselede yalanlar wara. Mene çüşan açman garaş otun havara garaşyp diýe. Uran agent olup çykdylar dogrum diýe. Hawa Uran agent olup çykdy men neme. Türkmenistan hökümeti meni uğradypdyr, özi bar aňardan meniň şaham kesdi. Käbir adamlar bar, şunýal bolýar o. Näçe uly ýalan sözleseň şoň ynanýan adamlar bar, bilýärmi? Psik balnoy adamlar. Näçe uly ýalan aýtsaň şoň ynanyp beren adamlar bar. Näçe uly bolsun şu ýalan. Şoňa derre ynanýarlar. Misal üçin polisiýaň komnatyna soraga çağırylýan.
Misal üçin bir zatda uğurluk eden bolsun. Şu polisiýanyň şu seni sorag berip oturanyň isleýän jogabyny bermesen galan zady kellesinde ýalňyş diýär. Indi siz özüňiz oýlanyp görüň-de şonuň isleýän jogabyny berýänçän galan hemme aýdan zadyňa ýalana çykarýar. Sen hakykatdan hem uğurluk etmedik bolsaň, sana bir töhmet etýän bolsalar ýa-da kredit beren bolsaň, seniň maşynyňda mysal üçin uğurlygyny bir ýakdan bolsaň da bilmän. Sen hem soň çağırýarlar, kimiň maşynyna gitdiň diýen planyň maşynyna gitdim diýende çağırýarlar da onu. Sen hem habaryň ýok bolsun, agam men şoň habarym ýokdy şo zatlardan. Gayrat edin men bilemok şonu. Şeýle men kredit beren adam, ay han patentin, ay patent berilýär, patent ýok diýsen. Senem deňşärik zat diýip ýankyny. Çanyň şu sorag edip oturan haramladanyň istesi gelýänçe bir jogap bar. Şonu isleýänçe urup oturýar. Indi käbir haramladalar bar da bu taýda da. Näme getirjek bolýar? Nuranna sen agent näme getirjek bolýar? Nuranna sen agent näme ya daşarut sana pul bilen olaymy. Şonu istetiňiz gelýär. Men şu istetiňiz gelýän zat häzir aýdyp berýär. Maňa Amerika $100,000 töleýär, Ýewropa $200,000 töleýär, Yaponiýa $300,000 töleýär, Ýužny Koreýa $50,000 töleýär. Töleýärler bileleşip baraş Türkmenistany sen nurjan döwetmeseň biziň güýjümiz ýetenok. Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri bolup güýjümiz ýetenok şu Türkmenistana. Şaňa günümiz galdy da diýip maňa pul töleýärler. Onanyň da oturmuşy da şular ýa samsyk düşünjeleri. Ýa-da meni Türkmenistan hökümetiniň özü uratdy. Meni özü uratdy. Şunýal görüş maňa garşy diýip. Onanyň şonýal zatlary. Bolmanam size şondan şu zatdan başga 100 san jogap bereň, siz kabul etmeýäňiz ki. Şoň üçin men näçe size bir zady düşündirjek bolup ýanandyrjak. Ananaň okmy, o seň problemaň. Düşüneň okmy, olam seň problemaň. Sen tupoymy, olam seň problemaň. Men bir zady anandyrmaga borçlu däl. İkinciden hem öz agdym bilen aýdýan şu hereket çykgynsyz ýagdaýda dören bir hereket. Şu hereket Türkmenistany aýalyny kazy nämetse ardyňy kim aýtjak diýlenden soňky dören hereket şu. Şunňyz Türkmenistana ardyň aýdara ýeri ýok. Şonuň üçin hem şu hereket döredi özü. Spontany döredi. Onu da sebep bolan zat pandemiýa boldy. Pandemiýa kakras şulardan döremegine sebep boldy. Näme üçin? Çünki öýlere dik goýdy pandemiýa. İşlejek diýene de ýok, işlemediydi. Öýde de oturan ýerimizde internet bilen VPN biziň çykalgymyz boldy we köpümiz çykynsyz ýagdaýa düşdük. Eklenje edip bilmedik. Kwartiramyz töläp bilmedik, belki produktamyza pul güýjümiz etmedik, kimimiz daşary urtda alyp öýümüze gidip bilmedik we şeýdibem şu hereketiň fundamenti öz-özünden döredi. Pandemiýa dörenden soň men oturup şoňa kän berdim. Bu gurban uly samsyk diýdim. Özünün yıkılmagyna garşy fundament dörep durkada diýdim. Ýolum açaýyn diýenok. Bu zatlary medenok bolýan diýdim. Bu diýmek diýdim, başga dünýede ýaşap bör diýdim. Absolutny uzakda ýaşap börün eken halkdan. Ve döremegine de sebäp boldy. Şu zatlaryň. Şoň üçin o taýda ýani bu zatlar çykgynsyz ýagdaýda dörenliginiň suwtnamasy. Muňa biri pul berip
Eger pul berip edilýän bolsa şu hereket, şu zat, şu iş, iminde birinki ýaly işler. Pul berip edilýän bolsa, o erkeğin wa bolsa çykyn. Günne gün aşa men efir açak. Gelen adamlara soraglaryna jogap berjek. Türkmensanyň adalatsızlyklaryny görüň berjek. Konstitusiýadaky bozulmalary maddeler boýunça sanap berjek. Edenetlikler aýdyp berjek diýin. Hawa. Şuň üçin maňa hiç kim tölemedi. Ýöne men tölejek sizler. Men tölejek. Lişni $500 köp aýlyk alýanyňyz ýokdurlar. Men berejek şu $500. Uzakly ýöne efir açyp oturumdanym şuly iş edin. Bar $1000 al hosen. Şu $1000 beremde de edilen goşuly iş o. Pul berilýänmiş diýip. Özüňe sorag berer ki, maňa şu pul berseler edilerim kama şu Nuruýyň, Alşeriň, Abdullaň, Talybyň bu tagan maňa edýän işler men edilerim kam diýip sorag beril ki özüňe. Pul berenne. Pul berilmäk edilýän bolsa bu hereket diýmek ýekeje sebäp bolup biler. Olam watanymyzy, halkymyzy söýmek. Halkymyzdan, watanymyzdan söýýäs, topragymyzdan söýýäs. Demirgazy Koreýaly döwletler bilen deňeşdirilmegininden rahatsyz bolýas. Şol urugynda başga blogerleriň, dünýä belli blogerleriň video çekip Türkmenistanyň üstünden gülmegi awray däl. Şu zatlaryň düzelmegini isleýäs. Oňa meke tak çykargasy biziň hem hökümete garşy aýtmamyz gerek. Tenki ýalňyş diýip. Özüňe bir maskara boldun bolyn, ýurdumyzam siz maskara edip oturýarsyňyz diýip aýtmak gerek. Düşünýän bolsaňyz. Tak. Umayam salawan. Nimani? Waalaikumsalam. Gowmadalar. Nimani ızgaran ütködeýin. Gowmy jansagmy? Ya sağam gowmadym. Meni näçelik düşündürsemem, inanmaz. Biziň watanymyzyň düzelmegini isleýänligimiz sebäpli bu göňül işidigine eger bize inanmayan bolsaňyz diýmek siziň niýetiňiz erbet, diýmek siziň özüňiz şeýle şuleseler ekjekeniň, şuleseler dönüp ekjekeniň bir de diýenler. Ura. Bilýät diýin kulay ösek gidenler. Baran ýere. Soğuk diýen bolsaň biziň efirimizde iş ýok. Selam aleyküm Nura. Aleykümselam. Gowmadalar arma. Bar oğlum. Sesiňe tanışsyň deňiz bolyn tanýan edýän. Uy Nura, men tanymam seni. Ömrüm bola. Eddilöze. Meni takip eder. İçini hem sapa. Leşler. Ya bak benim yayın açayım. Canan yüklen oturmalı. Belikini bäňi yapdylar ha. Ha olay. Yapdylar. Video paylaşmana korku oturna. Bulam yapılar deyip. Bulam Näçe kanal yapdylar ay? Menke 6-njy my 7-nji kanalym şey watandaşlar. 7-nji kanal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Türkmençilik vardy, Türkmençilik 2 vardy, 3 vardy, 4 vardy. Soň täzeden Türkmençilik 1 vardy. Soň ýene Türkmençilik 2 vardy. Ondan soňra mene Türkmençilik aşakçylyk. O da. Eke gattikan kanalym ýoklar. Ýöne Türkmençilik 5 menki dälir watandaşlar. Men aýdaýyn size. Am 4 Türkmençilik 5 kanalyň eýetini kimden bilemok. Ýöne Müslüminan çaklayan. 4 saltany geldi diýen aşak. Bolýa häzir ızgarany ýükletmesem bara. Suýam kaşwat.
Neticede davay şu soru berýänler şunun o beýleki haramlady yallakyllara alamok efire soru berjek agam size demokratiýa bamy diýenler. Hemmeňize bir jogap berjek olam demokratiýa isleýän bolsaňyz demokratiýa diýmek däl. Ýüdüň gidläp, adyň gidläp gelip soru bermegem demokratiýa girenok. Demokratiýa isleýän bolsaňyz gaýrat edin. Ýüdüňiz bilen, adyňyz bilen gelin. O ham milyon gidilin fek hasaplardan gelmeň. Oň üçin size hiç kim türmäge basanok, öňüňizde polisiýa baranok. Tak što bizim aktivistlerimiz ýüzü gidili çünkü olaryň öňüne basyş bolýar. Ve basyş bolmaýan bolsa sen bu aktivistler saklatmaýardan size. Ýöne sizin öňüňizde hiç kim baranok, şoň üçin gaýrat edin. Geljek bolsaňyz da soraw beresiňiz gelýän bolsa ýüzüňiz adyňyz bilen gelin. Ha mün patpisçiňiz ýokmy? Onu mün patpisçik sende ýok bolsa gaýrat et. Sana almadylar soraw bile bermek. Düşýän. Yani mün adam seni gollamaýan bolsa, mün adam seni dinlemeýän bolsa, bidem dinlemäýärler seni. Git ilki bir tane mün tane adamly patpisçikli kanal edin. Görüş. Ol adamlara da Bunağa yüzünü açmak için bu adam yok mu? da verdik soraw altında. Ak girip an girmedikleri de verdik sorawlary altında tanadyk koyduk. Näme diýem? Esselamu aleyküm. Gowmam ýaşy tapdyr. Wa aleyhisselam. Bu adam yok mu? Näli ýani men ýalakla 200 tane 300 tane adam bolsa da açyp bilýär, ýüzlerden arkaýyn mesele ýok. Açylýam şu 200-300 adam bolsa. Açylýar men açyp bilýär. Açylýar. Men patpişik barmy? Bolun. Yani ýüzüni açyp bilýän o açyp bersin, bolmasa da sizin soraňyz gyzykly däl. 460 kalam garap. 200 açylýar diýär. Assalamu alaykum. Näde? Näçede? 200 näçediler? 2 gün bundan öňe. Şonu da açylýar. Nur Muhammed sizden bir bağışla sorajak da oň doglugunymda içkili ýagdaýda giripdim. Vatandaşlardan tillerden bağışla ýagdaýymy soramak üçin girdim de epil. Gat görmäň olur. Mesele däl. Neme ýa bolmasa bolýar ýa. Ýa-ni Ýok olur. Biraz öňe içip töwükdir diýär browa. Soňa merse bu diýär içildim diýip ötünç sorap iň soňky jaýa bar ol içýärler diýär. Ýene mümkinlikdir diýär. Sen adam önce näme diýdiň de kapatylan kanallaryna diýdiň de ilk önce Oğuzhan diýip açdyňda ol kendi dowam etmedi. Men seni download'dan takip etýän de Nur Muhammed. Oğuzhan ilk açdyň kanal Oğuzhan dälmi diýip soňra Türkmençilik 2. Yok, Oğuzhan ip kanal açamok men. Oğuzhan ip kanal açmadım. Men Goşut Hanny bastım. Goşut Khan. Goşut Khan. Pardon, Goşut Khan. Goşut Khan ady bilen ýüzüm açmakam görüşdüm hawa. Goşut Hanny YouTube'larda çykşy edýärdim. Ýöne TikTok'da Goşut Hanny açmadım. Günü birinji aşamda türkmençilik, olam nirden geldi kelle türkmençilik dedim. Bilen diýdim şu edip görenimiň köpüsi ay borlay diýär, türkmençilik edýär. Onuň köp zady şeýdip ýol berdik de. Onuň şu türkmençilikdäki kemçilikler ýa-da biziň türkmençilik edýändigimiz diktaturan gollady diýip ýürüýüşe türkmençilik diýip açdym. Biziň köpüýümiz borlay edýär bilýän şu korrupsiýa meselesini eden etdiliklerde ay borlay diýär, bäsmadan berýär, olam çaýat bilýärler diýär. Gara görüşüm zok. Ýöne ol bize şuň has erwet ýagdaýda bolup öňümüze çykdy. Başlarda biziň özümizde de gyzyklydy belki zatlar. Yani özümüz kemçilik görýärdik ýa-da bolmaýan zady bäsmanlyk bilen düzedýärdik belki. Ýöne soňa waka bolýan zatlara şolowit görmeden bolaýmaly zatlara bitmän başlady soňa waka. Çünkü biýdügünçiliklere galmady, ýani biýdügünçilik galmady ýani. Vatandaş distribusiýona Türkmenistanyň halky bar, şeýle bir ramkaň içinde ýaşaýar.
Şu başarsa gaýady 5 manat jerime tölemejek bolýar. Şeýle kanuny görä ýaşajak bolýar. Ne daşar urtlarda da gaçak galmajak bolýar. Derrew şu zatlar düzetjek bolýar. Ýöne şonu da ýaranyp bilmedik da şu haramlarda hökümede bar ha. O gidip barýakan öňe duduran bolup maşynyň hapa diýip azar bermekler bul bir çykdy. Agam dedi, men dedi telekeçi dedi. İçerki bir öndürýän önümimi dedi. Bir jan iş ýerleri dedi maňa dedi peçat gol peçat urmalyň uranok dedi. Türkmenistandan bir telekeçi çykdy. Men bu zatlar bir azajyk ujuny agdadym, bolýan meselesi çözülýär diýen. Şondan soň ol menden habarlaşmasyny goýdy, işi biten bolmaly. Bolmasa men özüm etjekdik gördü şol. Eger bitmese. Çünkü dedi bir jan üstünden baş prokuratura arz etsemem dedi. Baş prokuraturaň iş ýeri bir jan başlygy bilen ornwasary biram KTV şolary dedi jan eden bolup gıýgyran bolup dedi. Haýwat atan bolu dedi. Köpdenden soň dedi arda ittetdi dedi. Görýän ardan tapamok diýerlerinden maňa dedi. Han men şu arzama jogap beren yok diýen o. Ardan tapamok bitdi ýok diýemsin. Gözüňize getirýänmi? Indi şular ýaly paraxorluk şeýle bir ýagdaýa geldi. Kanuny haklanmadan pul berip etmeli boldy. Şoň üçin watandaşlar paraxorlugyň her türlüsine ýok diýelim. Haklan bolsak, haksızdan bolsak para bilen düzetjek bolmalyň gaýrat edin. Şol Türkmen halkyny şu wagt başyna gelen bela boldy, ullukan bela boldy. Alo Atakan. Alo, sesim geliyor mu? İçine hem sapok kimay? Şu Geliyor. Muhammed. O Neyim şey sapok? Ne diyeceğim de. diyecektim ha bu hal işi karışıyorlar da. Ay Atakan bir zaman şu Nur Muhammed'e burada ýatdy deýin da Nur Muhammed doğrusun. Ozal 10 tane adam bolup oturýardyk. Şu wagt aşakdan meni de alay efire diýenler onlarça, yüzlerce adam var. Bakın siz ne yapsettiğiniz diýerler. Sizin gepleme kanı adatlığınızı şu Nur Muhammedler yani aktivistler öňe çıkardı. Olurlar. Meni de efire alay diýip aşakdan ýazarlar var. Onlarça adam efire alıp. Ozal ýazan barmy Nur Muhammed? Meni efire al diýip aýdan barmy? Ay, ha yoş da bu zatlar var ha. Men halkyň üçin demedik duramak var ha. Yani korkusyny ýeňýänçe her kime wagt gerek. Menem başda ýüzüm ýapypdy. Oğuştan olup çıkşay diýerim. Bir şey bolýar da bu zatlar bolmaly. Geçme. Bir ses geliyor da herkes. Men ýöne Aa, çarpyp. birine ses gelýär. Aliosdan mı? Alios sesin ýapaýda. Alo, Men ýapdym soň gün gelýär şu wagda. Onda men tapdym onu. Kimden geliyor? içini hem sapok sonra. Bittimi ne? Ha indi. O bittin de katı oldu. Bolýar. İçine hem sapok normal nat bilen gelsen o gelsen ama. Garap gittim tümökker şon ýaly olanlar. Geredin. Meniň indi sizde agda birlige çağırıp teman adam agda birlige taňry bir diýänimiň täýärşi hereket güýçlenip adam san köpeler bolýan sen gowda sen erbet sen gowurlaýan sen erbet gurlaýan ýaly gep gurumlar eterler. Şoňa hiç şeýle blokka batmaň. Hawa aşakdan medyalar nur beýleklere söz beräýdi. Nuri sen gürlemäýdi, Talip sen gürläýdi. Ýok. Alişer sen gürle, Nur sen gürleme. Şeýdip aşakdan pitne sokup oturanlar bardyr. Şolary üns bermäň watandaşlar näme üçin diýsen, bularny bölüp bilen oklar, şu agdyrlygy şeýdip arasyndan içinden sokup birini ögün bolup, birini galdıran bolup, birini dögün bolup, yo menem sizin tarapyňyzda ho diýen bolup, onu ýaly hamilyonlaryň biriň aramyzda eken. Eger sizem hakykatdan aktivistler gollaýan bolsaňyz,
Size aýtjakladım. Şundan beýle kim efirde ekranına öz pikirini aýdan bolsa aýtsyn. Şoňa aýda alagadan sen gurulýan ýok, seni öýretgürleýän ýaly baha beriji gurulmalar edýän bolsaň, men sizden padajrywat etmek hakymym bardyr mesajdy. Çünkü bul beýden bolup, beýden bolup agdyrly pozýanyňyz başgalardan bolup. Pozgy bilmeýäňiz-de, biz pozdurmaýas-da. Ýöne pozjok bolarsyňyz we siziň renkiňiz ortaga çykar. Şoň üçin gaýrat ediň, eger hakykatdan gollaýan bolsaňyz, her bir adamyň fıtraty başga, her bir adamyň, her kimiň özüçe efir alyp barşy bardyr. Birinki gowrakdyr, birinki ýeneräkdir. Bolmanam bir klassda 30 tane okuwçy bolsa, hemme kişi beşikçi däl ki, biri matematikada beşikçi bolsa, biri türkmen dili edebiyatda beşikçi. Biri ötüyle tarih sapanla sopanlar beşikçi. Biri beden terbiýede beşikçi. Hersi bir hilek, toýst Allah Taala talandy her kime bir hilek beripdir. Şoň üçin gaýrat ediň o. Ay sen boş gürleýän, sen gürlemäýdi diýip hälen biri gelip maňa ögün kişi bolan bolup, "Nura beriň o galan jogap bermesin. O bu galan boş gürleýän o" diýen bolup. Men ögün kişi bolan bolup beýlekler, "Näme o siz o? Ene nur ölüp gitdi-de näme siz beýlekler näme onu durmalymy? Näme gürrüň edýäňiz o siz o?" Men özüm üýtgüşi kasaplama, o meniň hem ýalňyşlarym ken. O meniň hem gaharym etirtýärler, menim eje wajam töwýän gerek bolsa. O tak što menim özüm üýtgüşi saýam, o gaýrat ediň. Şolara gurulmalar edýän adamlar. Siz beýdip aktivizm gollaňyz, beýdip ara fitne sakçok bolýaňyz mesleýdi. Bolýan bir sorusu gollan indi. Aýdym soram. Bu hally işiň eden dogry indi ağam şoňa jogap beräýdi. Ay halis reklam etmesen Atakan. Halis gitsin öz TikTok'da özün reklam etsin. Reklamı sen eden. Men interes Sen aýtdyň o. Ben halisini girdi ki. Ben halisini girdi. Videonu açtı mı? Açtı. Yok bolýa Atakan açtı mı? Açtı videonu. Bolly inni şo diýen videolar çykypdyrmy? Halisiniň özi geldimi soň? Gelip bilen. Verdim şulatlara. Gelip bilen. Gelip bilen okmy? Oo. Mene görmedim. Eşi efir Bolýa gelip bilmese men efir. Bolýa gelmeýän bolsa men efirden soň men hakykaty jaň edip düşünşek bolaýyn. Hatta näme üçin iliň öňünde maka dur sol tan bilen üstünden opşistowada geplenen näme üçin adly gepleşen? Näme üçin gepleşen biz çünkü bir zady bilmeýär. Näme zady? Şaýda häzir bir zady bilmän ileri geri gepläsim gelen o. O adam opşistowada gepledi. Näme üçin atyldy şu zatlar? Nuri adam opşistowada gepledi. Opşistowada gürlenjek zatlar gürlenmejek ba. Bolýa Atakan sen hemme zady opşistowada gürleýän, mysal üçin maskalaň bilen, geliniň bilen, sagalaň bilen öýüň içindäki zatlaryň gürleşýän opşistowada. Ma kara sen geplenen gep bar bilen sen goşotan zadyň. Birine mehrem yerimiz bolmalydyr. Ýetdiň ay muny. Ma kara aile sistemi alyp girme buraya. Tamam men böyle gep ötmem, men barada gep. Tamam işte bizim. Men senin aýdam ýok, hatyryň gelip sen beçileriň normalmi diýemýär. Atakan, yani doğru açık tutdu o. Men sen açık etmene borçlu däl, o düşündüňmi? Ay ýöresen uştaýdan mı? Nur men moderator şu Atakan alyň. Agdyrly gorumuk. Agdyrly gorujak bolýas, agdyrly üçin gerek bolsa, käwür meseleleri biz öz aramyzda düşünşýäris, düşünşülmejek mesele ýok bu taýda. Näme bolupdyr, näme goýulupdyr, gerek bolsa özüne de video çekdirip, özüne de jogap berdiler. Mesele ýok matannaşlar. Prosto howlupma. Mesele dündörede şuň çözmelik zat ýok. Düşünýäňiz, robot zat beriň näme bolýar, näme goýulýar. Ola Nurcan boş versene bu kitemaň näme Nur? Bu kitemaň ýatlasana. Bu kitema esasy ady birlik. Ve şu meselede de meniň aýtjaklarym meni ýa-da ýeni birini gollan bolup ýa-da mysal üçin
aýdaýyn şo ýene şo temaga geleýin. Hally işin mysal üçin talip bilen nur bilen şolaň arkasy bilen tezem näme bolduňy diýen zatny ananamok. Onu nemetine goşulamok. Näme üçin diýsem, biz bu ýola başda çykamyzda da tagany bölümini bile çykdyk. Başta da şu ýoluň esaslananlardan ve halkda pikir oýananlardan biri bol. Yani biz 4-nji ýylyň içinde getdik. Arasynda bir ýadar, ýynjalmagyşlar, gider täzen gelir, mesele ýok bu zatlarda. Hiç kim bir zat etmäge borçlu däl. Hatta bu özünün garaşsyz hereket edýänini görkezýär. Haçanda biri işlese ýapýan bolsa, işlese de efir açyp dowam edýän bolsa, şonuň özünün garaşsyzlygyny görkezýär. Çünkü sen bir ýerde işleýän bolsaň, sen başkasynyň hereketine görä belki özüň işleseň edip bilmersiň. Yani işleýän bolsaňyz, başlyk menen ertir geljek gäle diýip bilýärmi? Mysal üçin. Ene ertir geljek gäle şu höwgetim ýok diýip bilýärmi? Esseňiz bir edersiňiz, iki edersiňiz, rol edip bilmersiňiz da dowul däl. Diýmek aktivistler şonu edip bilýän bolsa, garaşsyz ýagdaýda edýär şu zatlary. Hiç kime garaşsyz birinden buyruk alman, birinden tölew alman. Olan ýanyndan ansyn tapady ýok. Özüniň içindäki pikiri bilen özü günäkär, onu bir günäkär der. Ýana düşünjesi bolsaňyz, paniýatysi bolsaňyz, onu bir günäkär der. Ýanky suat talipde bir guruluş oturgany men efir açakmy kabar soraýynmy? Ağam yüzüň ýapar sesin soň gelýär. Şuýdy bir zat diýende az önce Durfur Tandawynyň efiriniň geldik. Bu Halis dilen öz reklamyny yapmak. Elmadam öz reklamyny yapdy. Gidip onuň efirinde, soňky döwür awgustan bäri şu aktivistleriň efirine girmene başlady. Bu talip dilen, Halis dilen. Awgustan soňra aktivistleriň efirine goşulyp öz reklamyny şatlyk şyh ýany soňra da gidip restoranyň ýa-da bir näme bolsun, konsener bolsun, şonuň reklamyny yapjak Türkmenistanda. Ol özüni Türkmen halkyna tanatmak isleýär. Yo, brata bol, ne fake'den gelýär oğlum o. Yok, halis fake'den gelen o wa, halis fake'den gelen o. Fake'den gelýär aslında. Yok, o halisin ýüzü zat açyga, o. Brata patpisi ýetikleýän ol bäde zat etjek bolan okby, näme diýilýär? Hype eden o patpisi ýetikle şeýlede. Yetigen bolsa özüniň reklamyny artdyrjak da bilýän, o taşşakçylyk ýany. Bagyşlaň beli. Götürmelik. Ol sizin pikiriňiz, ýöne her kim özü seredip baha berip bilýändir. Onu kän ozat etmäň, her efirde şoň konusyny açyp, şo temany açyp, temany üýtgödüp ozat etmäliň. Illeşlen köpüsü bara, şer gözläp, sirk däl bärisi. Näme ugruna çykdyk, näme iş alyp barýas, amajymyz näme diňe şo temadan, şo ýoldan gidelim. Doğru aýtdyň. O köpüsü uruş bolsa, uruşturjak bolup, ana aşağıdan bu gelli al ýokary, şu gelli onu amal, ikisini uruşturup aşağıda neme dip durjaklar da. Gerek gelşin ýa zatlar da. Hiç temadan çykmaly, yani o beýdipdir, şu eýdipdir, ýöne kıybatkan tor bolda o. O diýjek boldum, şo da onuň reklamyna gerek ýok. Yani birisinin reklamyny adynan tutmaňlar. Birisi gelen wagtda hökümet tarapyndan birisi gelýär. Adynan tutmaňlar. Yo, şu wagtlara deňiz dowunum Dur Sultan ayarmaşlara bolsa da erkek golda ýende wideolar çykardy da ýyna. Ýani ikisi gurulşdylar da bilen anten çykar diýdi. Innem ol gelmeli bolin, innem ol gelen o. Şimdi bara ýan talipleň ýazyşdym bolýan şu Amerikadaky bu TikTok ýapylma nemeti distribusiýona olan kanalyna da girip bilen o birinde şunu ýalyp diýär.
bir Trump gelýänçe şu mesele şeýle karşılaşan. Trump'am yetkili 20 inauguratsiýasy bar. Gepim tümekleri näderlikçe şol efir açyp bilenok. Başka variantlar barlak gördüm diýdim, man hawa diýdi. Emme variantlary Biden gitmäke yapıştırıp gidipdir karşılaşan. Ay diýan ýok. Men pikirimçe git gawatda çödürler fikir edýän. Amerika gelişmejek tähdit ol. Hiç doğum beyt yapılmalı. YouTube açaýmy? YouTube'dan da go. YouTube Şuun şol efir açmaly. Şuun şonku dowlyny iminle şuunam yapyldy da. Neyse yani 3 günlük we esdim o Nura. Hadi gelenler. Nämeden mi blog edip bilen oklar şonu bilýän barmy illeşler eger bilýäniňiz bolsa aşağıdan ýazaryň. Yok o Amerika tamam TikTok'u iptal etti. TikTok'u erişimi kapattı. VPN skaçýa edip bara Ýewropaň zadyň serwerinden girse açylýar, işläp durar gülýäli. Awam Türkmenistandakylar girip otyr. VPN skaçýa edip, ýöne Amerika däle Ýewropadan serwerli VPN alsyn. Şu aşağıda son medeni var. Moderator kim olsa engellep taşlayın da gayrat edin. Region ограничениýany aýrarýalyk demesine Telegram'da men bir TikTok uğratdım ha, öňkü arak TikTok'a da bilýän Nuri. Şolam aýry ограничениýany Taliýan Telegram'da uğratdım. Şonu skaçýa edip plus VPN alsa Ýewropaň lüboy bir ýurdundan işlärýalyk serwer diňe Ýewropa bolsun, Amerika bolsa bolanok. Arkayn açylýar, meselesi açylýar. Men onu soramok, men bu kanalın blok olýar kanallarımız. Ölüm azap edip ýeýän bolin, innem keşfete düşýär bolin, takipçiňiz adyňam söýelýär blok. Onça eden azabyň bar, bir köpür diýäde. Privatny account etdi onuň. O näle bolýar, näme bolýar? Настройкада ki okasaň düşünýän account diýen ýere bassaň privatny accountda включить et boldy. Nuri senin YouTube'dan näçe takipçiň var? Ya, şonu ýedim, fikrim barlady da. O da gatygowda YouTube'dan talip bilen guruluşyp YouTube'dan efir edýänler da. YouTube'dan premo efir etdirem bolýar. Men oň nimesi var? Ýürüýte bir tane link uradýan gelýär. Ýer koşulyp ikini bir ekrandan guruluşy bolýar. Hatta men şu TikTok'da ýala kereketi YouTube'da dedi bilýän ekenim mana. Bilem. Dört adım açenni meýnäme rutat berildi. Nuraga adamlarım 2 gün bäri wagt. Ay bolýar. Şu habar doğrumuka, çynmyka, yalanmyka diýip aşağıdan ýazyp otyrlar. Meniňe bara dogry aýtsam, şu Joe Biden'ın demokratiýa hyzmat etýändigine inanamok. Çünkü Joe Biden özü Demokratik Partiýadan geldi. Dünýä her wagt tersine bir hili men demokrat diýen adamlar diktator ýaly hereket edýär. Bir hili ters bolan soň esasanam Palestina meselede İsrail'in arkasında duran için men şol adamyny realna halamok, şonuň hökümetinem halamok, özünem halamok. 200 hereket etýär diýip hatapdaýan. Hili Joe Biden'a olan meňe nimem bar. Imen şu demokratlara da öň başga her edýärdim. Soňky dowr meniň pikirim bir hili şolara bar ýitdi. Demokratlara garşy. Ya Trump ham görül hani nähili hereket edýär. Trump boly muzik hereket edýär. O yani ekranda biraz gürläp arkada başga işeden ok namatlarça. Birazat gürlese şoň arkasynda durýan adam. Men şonu görýän. Ýok, düşman diýeniňe min oturuldy. O prezident ol geçen gün murş durdur yani da durdur bilmedi. Tek geçen o, tek Trump geçen o.
Trump eftir alýar ine guratsaň ta ofise gelen awan ta. An şonu ne dızzır bilmese onu şonu da gollayan ha. Urşum. Ay, Trump öňmen idi ofisten gitmän durýan idi. Soň 6 aýyň içinde durýan idi. Bilemok onu. Başta prezident geçmek ha 24 saatyň içine dızzıryan urşu guruldy. Ateşkesi kabul ettiler. Ya şu taýda asudu sen düşünüň okmay, dünýäň politikasyny düşünüň okmay. Amerika äklise paraly askere olur o. O taýda illaki uruş berer. Bir ýurtda uruş bolmasa o Amerika özü gününi güzarany görebilen o. Onuň öndürdüği yaraglar, silahlar o bir ýurtda satmaly. Ya o zatlar panyatny Nura diýen zady. Onu diýen sözüne kak bu jogap berýär. Dünýäde guruldyň näme Nura? Çemeylik prezidentlere göre. Trump hawu ana masalan Severni Koreýa bilen bitdiler, duşuşdylar. Näme alaşdylar bilemok ýöne. Amerika bilen bir aralarynda düşmançylykly hereketler bardy bolun, şonu özüne öwürip gaýtdy. Erdogan ýalam kän söz dinlemeýän täwir liderler bar dünýäde, olaram özüni seretdirip ýadyma düşýär täwir hereketleri, ýani konkretna. Hatta Putinam şu tarafına goýýar. Putinam şo diýen bolmanda sözünde durýan adam diýär. Putin'in men köp siýasatyny gollamasam täwir zatlaryny nälik gollaýan, mysal üçin Sovet Soýuzy diýä, dagamyzdan soň diýä, Amerika tarapyna garşy bir ýer basyp almak ýaly hereketler etjek geldigini aýtdy diýä. Birem bolan sözüne ananyp diýä, etmedik diýä. Ýöne diýä bular etmäge dowam edipdirler diýä. Ýani bir hili Putin Russiýanyň biraladyk şu taraftan oturup seyredýän bolun geosiýasat beýi watandaşlar. Bu geosiýasatda bir hili adamdan karakterine göre politika çydylýar. Yani adamdan karakteri sözünde durmayan karakterli adamynyň sözünü onany pereket etsen utulýan ýeriňe bolýar geosiýasatda. Kinolarda da şu ananyalar mesela iki paşa birbirine alaşýarlar, soň eliki onuň arkasyndan işleýär, onyalar edýär. Görýärmi? Bir hili olur häsiýet meselesini kädiýänler. Düşmanyňa hep bolsun diýer. Bu sözüň seniň Çekiýadaky kesip alyp ýerleşdirer YouTube kanalyna habaryň bolsun. Ay çekdim o men doğru diýmek başarýan adam iňolmanlar. Ol Putin bolsun. Bu da aklyna gelip duraw diýer. Bu da aklyna geldi munyň diýer. Bu haramyň Russiýa garşy hiç satgurlana ýa-ni o tarapy bar. Şoda şonu bu sözüňe bu jaş sözüňi kesip alır bu. Ay alkesin. Men zato ýalňyş doğru. Erkime minýanyň aýdy bilýär. Ol bidi günwataryň Ýewropaň lämesi diýip atlandyrýar da bolýan. Ýok, näme üçin? Men Polşanyň protest etdim. Nasist diýem, tar elimde gramofon alyp gıygırdyk falan. Ödüm nirde bir göç idaresinin öňünde gıygırdyk. Siz bara diýdim, nasistsiz diýdim. Belki ak renkli Belarus, Ukrainlara siz sığınma berýäňiz. Bir ýaly Nur Muhammed ýaly gara ýagyl musulman adamlara beren yok siz nasistsiz diýip protest etdik Polşanyň. Musulmanlara garşy siz bir näme hol Polşany musulmanlaşdyrjak bolýasmy da siz beren gowy 20 ay garaşyp atgalanmy men aslına teretden şu Türkmenistana maşgalan men taklamadyk bolsa gidýärdim o watandaşlar. Eger senem gidýärdim men hatda universitetiniň atgatur nemesi bar. Şo mel eline atga gelenden soň universitetiniň içinde apelýasiýa etmelden. Men 9 gün 10 günläp men şonu apelýasiýa etmän gezdim. Gahar edip. Etjek ýaly şolary birdar suwd diýip bar. Şondan soň bir suwd etmelmi o menni? Zadam Polşadan o Atolkiden o Çeçnya blogeri var. Yardım için o Polşada. Uram, Dursaltan yok. Çekay diýärdi. Tumsa Abdurrahmanov kim diýär? Tumsa to tamam Polşada. Şolum, awa şolum garip. Alzap. Ýerde gorkyp gaçda o da.
Awo edileri. Polşa pahodu beriyor yani. Şoňa daýyn bar, Polşada atakada boldy. Şoňa. Ama portörün yerine de valla bak. Tamam boldy. Sarıdım ne şeydim. Nuri, mehmanına yoksa meni çıkayın. Var mı yerin? Vatandaşlar, Yok. salam aleyküm emeğinize. Hoş geldin. Hoş buldum. Ben sözümü tuttum. Aydamı ettim. 15 minuttan sonra efira gelecek diyenlerin bardı. Bundan sonra indi belki söz veren adamlar sözünü tutsun. Da kazat edip bilmedi. Ertile çekmeye gerek yok. Bugün çözülecekti mesele. Bugün için gürleştik emmemiz. Ayağı bolsamam erkek yağı sözümde durdum. Ben ne için bunun yazısı spakoyun hareket ediyen, потому что kim bilen gürleşenimi, kim bilen yazışyanımı ben kategori bilen, tamam mı? Yaxşı bilemem. Потому что ben adam satımman dep hemşeyim ayttım. Hükümete işlenmen dep hemşeyim ayttım. Ben sırada kazat ettim. Bu videoları gerçekten ki vakti nime kellem yani göremen gönme yaramadı aldım, gizledim. Bu kadar. Başka hiçbir sebebi yok. Eğer ben bir tesi problem olsa ben az çıkar bilmittim. Düşünün güzel mi? Benim nişte accountum yapıldı. Niştesini sildim. Başka videolar çektim. Bunun hiçbir şekilde hükümete işlemeyken başka zat bilen alakası yoktu. Akşam efirde bir de kitap olsa hemen pacaşka berip 5-6 kişiye karşı kendimi savunmak zorunda kaldım ben bir anda. Tamam mı? Ayrımcılığa uğradım. Olsun. Allah büyük. Hakkımı helal etmiyorum. Ama ben özümde kazat ettim. Erkekte durdum. Şimdi sözünde durup bilmeyenler uyalsın, tamam mı? Ben özüme akladım. Bundan sonra bana gelip ey sen unday demenler. Vatandaşlar gayret edinler. Потому что ben her gezek bir tesne apravdatsa etmek için aşırı yorgunum, hardım. Bundan başkayam halıştan, başkasından beter problemalar ben yetik. Düşünürsen ben kaysı biri bilen göreşeyin. Şunun için pajağısta ben özüme kazat ettim. Beren sözümde durdum. Karaştım. Efire gelerdep özüme efir açtım. Ana efirine geldim. Koşuldum. Gepli tutman. Benden bu kadar. Düşünün güzel. Kimin kellesinde samimiyası olsa artık ben ilgilendirmedi. So. Anlayıp aytacak zaten benim şu temada. Dursaltan ben aytsattım bir dinlesen iteceğim. Bir mi tasuda? Menin arkada ortağın gurunglardan o halleşin diyen gurunglarına hiçsinden haberim yok. Yana kavardatlar yönködü. Eğer halleşem ödene erkek diyen olan olsa gelsin nani minni. Şu videoları kimin ayır diyenliğini, nemçin izine koyup bulmayanlığını sen orta attın ya da nemçin ayırıp baratlardan çekinyendir deyip pasav ettin. Baratlar gelip açıkla. Bolmasa da gayret et, halliş. Men häzir gidip başlasam erwek giderim şoň üçin bilip bilmän esasana ekranda görüşen aktivistlere garşy dikkatli bol, ünsli bol, ýeňde, goýoňda. Eger diýseň hem ýüzünde durmaly bolsaň çünki seniň hem ýüzüň açyk, diýen adamlaryň hem ýüzi açyk. Bize haçanna ýüzi ýap adamlar gelip tökmede tanna biz kän bir üns beremiz o zatlara. Ýöne haçanna sen ýüzüň açyk bolanlygyny özüňem bir ýalak tanymal bir bloger näme-de bolsa, özüňem bir nemäň bar, kanalyň bar, auditoriýaň bar. Eger ba bolsa şolar ýaly tutnamaň, çykdanym görköz. Ýa-da inni şu zatlary etme eden nemäň barada da özüň ýalňyşypdyryny danym. Dursaltan tagan we barada umulmanyň özüň bir ötünç videosunu çekýärmi ýa gelip efire gelip aýdýarmy? Bana video çeken gerekmedi. Prosto aktivistlerin efirlerine koşulmasın. Потому что adamlar gördü. Akşam nime hakta gepleş otantık. Kandi efirler yaxşı gide oturantı. O gelenden son kandi bozulanla hem kim şayat. Nime üçün efire koşulotanlar şu adamın hem kim şayat. Şu gelmezse tolka problemalar gepleşiledi. Tolka hükümet tankit ediledi. Ki ulardan birincisi hem belki de ben. Adamlara motivasiya berip simbolik challenge barada gepleş otantık. Şu tema koz olmazdan ön. Birinci menin gepleşim yakmadı. Baştan gelenden asgar bilet edip başladı. Düşüntürdüm. Kanç adam bardı efirde. Az mazgine demokrasiya gerek bolsa, demokrasiyan savunutan bolsanızlar, vicdan, az mazgine adamçılık, Allah korkusu bolan bolsa, akşam ben haksızlığa uğran vaktim
Onun tarafını tutmalamazsınızlar. Ben asgar bilet ettim. Ben bu adam bile hiç kanak alıp vermeyiniz adım yoktu. Şunu düşünmelisinizler. Ben hem şeyime aittim. Ben bir özüm kalsam, hem kim karşıma çıksa ben yine özüm haklı olsam özümü korumaya devam edemem deyip aittim ettim hem. Yine haksız çıktınızlar. Şunun tarafını tutan adamlar. Ben de kazat ettim. Baştan asgar bilet ettim. Bana bir sürü töhmet attı. Bittesin diyem sözünde durup bilen yok. Benim yüreğim hem ak. Edotan hareketlerim hem aydotan geplerim hem şu bir zat. Ben aksine edim ben hiç kaçan. Benden bir desem yomalık görmedi bugün ecelli. Ben şunun arkasında sözmeyim. Sana senin efirinde de dedim. Bunu boş versene, ne mi ödüğü yakının araba oturuyorsun? O ikinci şartlık şeydi bu. İkinci şartlık şeydi bu. Adın açıryan, ona söylüp, yeni öğredip. Ne daşından seyredi oturdum var, dine söylüyen. Как бы некрасиво, sen kıyız maşkalı. Ağam şu ya da getiriyor. Görmedin mi düğün mağaneleri diye oturuyor. Ya sana da düşünyen, правильно, ağır degen, ну, sen как бы известный лицо, bilen, eydip söylüp, sen sana adamdan bolon söygüsünü kaçıryan özünden. Düşünyen mi? Men pikirim var çünkü şunu düşün. Tamam doğruydu yani sen golda yani yöne benim adam, mende de nemeler var bilen, duygular var. Düşünyen mi? Köpçülüğün içinde men asgar bilet eden vakti, köpçülüğün içinde asgar bilet eden vakti. Savır deyip bir zat var bilen, bir açık savırlırak, ol neyl bolğusuzan bolonunu bilen, sen savırlı olmalı, düşünyen mi? Doğruydu yani. Qati çirişurken söydün, mene qollamak söydün zatlan, ya men seni düşünyen, moş yamanlık bir zat, mene diyebilenle, o da dedi, senin diyebilenliydin, nu sen kak boyu savırlırak olmalın, потому что sana halkın sevgisi var, özüm için ne açıdan, sana adım qollaya, yeni öğredi. Söylüyorum ben kaçarlar. Düşünüyor musun? Köçeden geçerken, bir sultan yanından geçerken, köçeden geçerken yanından iti yürür. Ol iti düşün. Ol iti düşün. Ben ödüm düşünme ya. Ne mi öd için alayan onu? Gönlün var mı onu? Sevdiğin olanlar. Ben o adamla hiç hili meselem yoktu. Bugün yayniktoya sen yomut ağzın yaptığı vaytte. Dün ben gepleşim ona yakmadı. Tire parazlık, millet parazlık etmeye yol verecek del hiç kime. Hiç kime de. Düşünüyorsunuz mi? Adam kahar gelen vakti ağzından yaman zatlar çıkıp bilir. Benim sabır taşı değil o men yağda o. Olanlar o. Göreşip yağdadım. Haysı bir bilen göreşeyin yağda o. Men ucu sabrım yok. Saçlarım akardı vıço. Dibiyata. Saçlarım akardı benim ucun yerviden sağlığım gitti. Ben düşünürler. Sizler halış aytmaltınızlar. Geler gelmez kız nime asgar bilet olsan. Sen normal patsan bolsan kıza nime makazatlar yaz opsan. Gözünüzlerin önünde bol denmezat şular. Etmelemezsinizler. Şu vakti aytmaltınızlar. Kaçan ben reaksiya verdim. İndi sen doğraydı opsan asuda. Huday bar haklı sen. Ben tutmalı özümü doğraydı opsan. Поддерживаю. Ama onca sabrım yok mende. Düşünesem. Я düşünen onu da как бы очень некрасиво поступила men pikirim boyunca, потому что yaman ken söylüyorsun sen onu adamlar kaçır, sana olan sevgisini kaçırarsın просто adamlar. Düşünen o hareketin olan. Doğruydu. Ya просто deydim ya, hakimini verdi geçti gidi ve sen özünkin ait, и всё onu eceğin, bacın tam yeni olsa onun это oğlan efirde biliyor. Ata aceni kuruluşen olsa. Aceni kuruluşen olsan başka vururum. Ne söyledim acaba? Ha? Yok, asıldı. Ya aceni mi gülecek kuruluşnaydı o türemezade. Asıldı. İşte sen просто özünkin, öz точка зрения ayttın koymalın biliyor. Onunla söğüş oturup bir derek özünün adamlara bolan sevgisini kaçırmanı özünkin ayttın koydun и всё. Asıldı halis o sevguncu hak eden yok mu? Ha? Halis o sevguncu hak eden yok mu? Ay men bilemem. Mesela orada olanlar spasiba benden bu kadar tamam mı? Ben özümün üstüme düşenle ettim. Bilişni razı ben onu temanı götürüp zat edesim gelmedi. Hemen kim gördü şayet boldu. Bu kadar yani spasiba efir aldığınızlar dinlediğinizler ben Allah razı olsun. Hakkıma ama akşam hakkıma giren kim olsa helal etmiyorum haberiniz olsun. Nemesi var, probleması var, o şahsi probleması var adamlara karşı. O bıraçık ona düğün yüz karaldı sanırım yani
efirden atsam ayıp olur o zat deyip. Edilen yanlış şov oldu. Onu gürlemene ruhsat verildi. İkin uçup gittin. Ya, onun arkasında durup o zat edilen bilemok kim durdu. Men ali içine o zat edemok. Bu halis dilen zat var ya, zat adam tutup belini. O zat Ağustan bu yani aktivistlerin efirine girmene başladı. O proje yani proyekt. O da saatlik 2, saatlik 2. Yani düşünün bunu. Prosti bilinler şunu provokasiya etmeye geldi. Provokasiya etti ya. Men dedi tutalıp bilen nurunu golduman sizlerin gaplaşingizler bana yakmadı dedi. Bu nime demek? Bu nime demek? Bu provokasiya. Düşündüğünüzler mi? Gelen de şunda geldi. Gerek gel. Meni şey kollanlar gerek gel. Düşündüm meni şey kollamasına men onu yal kolluğu metajım gel. Düşündüm talibim metaş gel. Eğer biz bile bir game'in içinde olsak, hemmemiz bir game'de olsak, yarın golludum, yarın gollamadım, o yal adamları var ha. Davayten özün gorkoz diyetilki. Sen özün gorkozsana näme başaryan. Ondan soň bir gollayan, ok, ondan soň belki gymmat bolur o pikirin. Ondan orty özün gorkozmadyk adamynyň özüniň açyk men rejime garşy men berdim Muhammedler halam ok ýykylmaly isleýän diýmeýän bolsa, maňa o wapşe gerek däl. Onun pikirim gıdagam gollayan. Nur Sultan sana odor näçtan triapka laf etdi. O triapkalar nerede şu var? Nerede şu var? Bir de yok. Yok. Bu da gidecek erti. Ola olanlar. Mesela yapalım ben aytdım hapsi o. Bu temada gürleşme halinde. Ola insanla benim fikrim aydana Nur ağam. Aydat. Sonuna geldi ağam şu kızın var çok patsan yerine oturdu ayırla. Kıyın görmesen. Çağırın sana yazın sana WhatsApp'ına bir mut men ýadayna. Men Padilit'den gelen ok men ağlıma gelen söýgem. Aliş gele eşitýän bolsaň nirde bir ha bir mut men WhatsApp'a geçeýin. Beýle zatdy ama muňa bar wizalan aç ondan 15 minutdan gelýän diýip bu adam da paşty 1 saat boldy gelýän adam ýok. Ondan näle erkek bolýar, ondan eleýçe de ýok, ne ýüzüne açyp oturýar. Diýdim mesela saatlik şeýhi bu ikinji varianty. Bu 2 saatlik şeýhi 2. Dursaltan yani iti yürür, kervin geçer etmeliň var ama wiza açyp berip beni var edip. Ay yok adamlar gelesine samyanya kalmasın. Men yaňyam aýtdym, meniňem kuruk apşeňam bar. Men apşat edip ýüreýän, jaňlaşyp ýüreýän, bir saçakda oturup ýüreýän tanışlarym bar. Men hazır şurada şunaka samyanya bilen koydu o adamlar. Soň men o adamlaryň ýüzüne kandy karman, maňa efirime gelip men dinleýän adamlarym simbol ýazyp tutdular akşam efirde. İnanıp tutdular ona düşüneslermi? Meniň götümde izniýaz wyrażenie korkum bolan bolsa men kaçattım, gelmittim. Şunça üstünde durmuttum. Akşamdan beri yalvarıp bana gayret edinler. Çıkarsın aydınlar. Hayırsizlerden de yalvardım. O ribata. Şayat buldunuzlar emmengizlere. Dur Sultan Doğuncum sen zaten 2021'den beri Ähli Türkmenistan tanıya doğru mu? Senin kim olduğunu tanıyor. Mesela o tanınmak değil ha. Mesele tanınmak değil. Bu yolda bara yaman köp bedel ödedim. Allah şahit. Yine şu zatlar bara son bir tesinin gepi bilen bir musra taşlasın. Gelmedi men özümden verin kim bilen gepleş otman, kim bilen apşatsa da otman. Men bilemene. Men bilenden son, men şunda spak oyunu bolandan son. Nime üçün men de kazat etmeyin. Doğru düşünürler meni. Senin berdi Muhammed yani hadi onu öter görmeli de o. Hadi öter gidin diýmeli de o. Yo, neyse boş ver Ferhat. Meniň aýtjam şu Sultan senin netijede Berdim kommersiýallyk rejimi garşyna alandan soň video goýmak ýa-da videony ýygyna goýmak zat olatlar meýleşdigine halkyň köpsem düşünmelmek häzir ýani şunça wagtdan soň. Şoňa da düşünmeýän bolsaňyz ýene bir tapar biz suwd etdik. Bir taraplyk mesele ýok. Bu görüşüňiz ýaly gelmeýän tarap Dursultan däl, işini etmeýän tarap aktivistler däl. Mundan soň özü jogap bersin olagularyň özüne. Biziň ara tagam hiç kim bilen derdimiz ýok. Asla da biz halk bilen urşatymyz gelen ok. Biz onu halk diýip hasaplaýas.
halkyň içinden käbir adamlaryň çykyp öz-özünden berdim komedif götürüp şoň ýanyna durup bana bir gut ýalak ýene bir kısan tamdyklary ýaly ular oňalmadyklary ýallaklaryň dürümüni mislem dok. Şol adamlar öň nur bir edecik köşede gördüňmi diýsen ýok göremok. Algy ber getdiňmi diýsen ýok edemzok. Birden dörüdüler, birden ejesini kakasyny söwgen ýalak bolup çykyp bir de video çekişip başladylar. Ine şol adamlaryň dürümüni isläm dok çünkü bizim derdimiz bular bilen näl, derdimiz rejim bilen. Bu rejimiň tarapyny ödöllerinden çalışıp ýa-da şolary güllürdük görenleriň kim bolaýsyn aktivist diýenlerim içimizden ayırdyk biz. Sen düşman güllür ýa-da bolly şo, sen aktivist bolaýsyn gurban uly haramzada di, Venezuelalar dikkä ýigirsen hawa näme diýsen şonni bizim gözümizde seniň degeriň ýok çünkü düşman güllür ýa netijede. O şolary ýaly aktivistleriň içinde dören adamlar bolly we şol adamlaryň biz aramyzdan arasaladyk. Tak şo watandaşlar bizim yani canımız ortağa çıkan yolumuz o bulu bir video koymak ýa-da anan soň eger şoňa ejewaz edip tökmeler bolsam da şu prezidente de atasyna da men etmeli. Näme üçin diýsen meniň üstümden takoy videolar çekdiler. Takoy maşgalama, takoy özüme. Ol eşeň üstüne daýan oturup Nurin ha diýip bol ýadyňda salyň iPhone gerekmi saňa diýip şatlyk şekip bilen köşekisi. O şunun yumurtkalaryny oynasaň näme bolýar diýip ha edişip. Men näme etmeli bolsam, men etmeli bolsam biz şonda da bir adam käşigimizi ýitirmän saklap oturan bolsak biz şolardan ýene de ýokarrakda diýmek biz. Biz şolaryň urugyna düşemzok. O agyzlaryny ak gelse de gara gelse de bilimsizde pohatjak bolarlar, bir garalajak bolýarlar, bir gorkok kasaplajak bolýarlar. Başarmasyňyz, başartmaz. Şunuňyz tak şo. Yok, akşam keden zadı şu. Pardon. Akşam keden zadı şu. İminle nime kent dedim. Ya nikto Alşereke men bizlerin gapişimiz yakmadı. Bizler nyabrazovny. Nuru bilen talıbı podдержать edemiş. Böyle provokasyon näme zat bolup turan. Men düşüntürjek boldum. Gelmeyen hali şu tonsun. Gelip bilen oyna şu var. Gelmeyen hali şu yok, tonsun. Yok, ayrımcılıktan bahsediyorum. Ayrımcılık etti. Alşereke bilen ikimizi ayırıp tipi bizler nyabrazovnymişik. Düşündün mü Ayçak boyutan zadıma? Buna kazatlara gerek yok. Podдержать etmişsem mi, kulak asmışsam tamam eyvallah. Görme ifiri, gelme. Asgar bilet etme için bol hakkın yok senin. Eğer tarafın belli olsa, sen hükümet tarafını tutan bolsan, gelesen publişini asgar bilet edesen, senin taraftarların hem senin tarafını tutadı, izin sorasın diyen vaktin hem sıramı soratındılar, tamam mı? Ben özüm görkezdim vatandaşlar. 5 yıl oldu, 5 yıl. 5 yılda Huday bar başıma gelen zatlar bilen biledi yani düşünüңüzler mi? Ben burada bakırıp knopka basasım gelen yok ama ben şunça zattan son например bir zada ökünen bolsam video ayırımın izleyen soruttum. Video çekettim. Ben neden işime tipi puşman ettim de video çekettim. Nime video ayırayın? Prosto adam kellesine uğradı kanaka psikologiyada prosto yorgun psikolojik yorgun deyip kança ettim ben sizlere. Şonakan momenta doğru geldi. Geldi az Efiral Nur geldi alsın Efiral. Sen beni neçe yıldır tanıyan? Bir neçe yıl bolýa. Ha, menin informasiyam sende var mı? Yok almadım ben. Nuru sende var mı? Yok. Onda näme kim kime dönükledi, kim kime polisliye bu berdi? Näme durtoktanı polisliye diýende? Kaçtı 4 yıl ver. O bizim aramızda. Bir alçak olsak şun alardık o. Kaçtı şu yaşlar hareketinden ver bademsin o. O. Siz menin kimliğimin tarağında o. Men tokmesanda giriş çıksam et. Yo, biri bilen habarlaşıp canlaşıp görünürüm Türkmenistan'a gidip gelinlerim ken o. Eğer men gidip geldim. Berdi näme durtoktan näme berdi? Bu doğuncuğumu näme berdi? Bu salaklar özüni bir rahat duyan da sen ýöne haksız ýere özüňi neme oturýarsyň la bu bir hiç abadaklar o. Da malayda son big boss. Näçe?
Men näçe mundan näçe agyr zatlar aldyk o biz o başymyza. Yok o boş verme. Dur Sultan artık atlattın ya. Sen doğuncum atlat artık. Selamun aleyküm mehriban dostlar. Otuyorsunuz agaman vatandaşlar, halk adamlar. Ay senin vara. Atacan. Sen mikrofon, Atacan'ın sen mikrofon yapın, ben Atacan'la gürleşecek. Gel dur Sultan bile mesela ama. Atacan, mikrofon he, молодец. Şunu yap, послушай oğlum. Ho dur Sultan. Hani nimede sen haliş diyen nimelerini ayda. Молодец. Ana ne şunu yalak bolmur nerede adam? Ne gıcalata 2 günler gıcalata verdim. Gel sen deyipsin bir zat. Adım bak söz şonu yalda paratan. Söz ağızdan çıkara. Aydan çıkan yalda. Dur sen ne şu gözlerini Nurana şu İngilizce dur Sultan dili yok mu advokat yok mu? Tamam işte senden soruya seni çağırmamın diye. Sen duralım burmun dur Sultan. Men moderatör men ne için çağıranmı, ne için getirenmi menem aytmadım. Bilyen teman ho ağam dur Sultan men pafak doktorsun. Pafak doktorsun gidecek. Dur Sultan молодец. Ana şun yalak bolmur. Doğru etdiğine şu wagtda sana gıcalat berdi. 2 günler gıcalat açıdaman prosta halkıma onu evet görmeyecek olup bolýar bir gün dur verdin. Ne videolarını açtın молодец. Gutlayan seni. Gıcalatın manysını düşündirsene. Yetçilik ama ay batma heke sene. Durumlar beçeler, durumlar vatandaşlar. Ben hiç kanaka komentar ya ben durumlar patsane dursanız var ha. Ben hiç kanaka komentar koşma. Asanın seni prav çıkaran. Dursanız var ha vatandaşlar. Durumlar pajasta. Ay sen diyorum apra. Benim indi hiç kanaka gapim yok, komentaryam yok, muhatabım değil. Ben öz üstüme düşeni ettim. Bu kadar. Sizler de artık sizlerin kellenizlerde. Sizler erkek adam. Ben köp erkek planetasından düşünün ben. Düşününüzler. Şu anda ya mertlerçe durdum. Düşününüzler. Ben köp düşünmem. Murskoy planetadan. Mertlerçe durdum da gıcalata terkel bilmem. Gıcalata karşı koy bilmem. Yani ay bu açayınla borla dik gıcalata. Gıcalat diye de zaten manysını düşünme. Sen otur. Sana diyem ok işte. Ay sen neden fikeyim? Sen neden amına fikeyim? Ey. Haliş yaman. Haliş. Akidem haliş ekabı. Vallahi ayırtma şunu Atacan. Olmaydı, o şey olmaydı eceden. Bolya. Şiire forma koyan yaman kâse uyanı kıyılmaz. Ağam terette diyen koşulma diyen koşulmadı. Ben onu bile davam yok. Koşulmadı Sultan. Bana koşulmadı lan oturan adama. O nerede dedim ben. Sultan mezemete olacak mı? Ecesine dövmez gibi o ecesine. Yok ne ecesine dövmez. Ben ecesine atlayayım ama. Ne kadar atlayayım o? Sen hem dönük adamsın. Eceme dökmedin mi? Yok ecesine dövmez. Ben öldüm onu. Nurum Muhammed sana ha işte mara inim doğru düşüneyim. Ayır o şey hali şey davran ayır o kazzon böyle ha işte ayır şunu. Abdullah devlet mırada. İyi var eşekte ala o şu Nurum Muhammed'in buğun tanımalar şunu. Serhet kulluğunun. Efir buluşturuyor şu. Meten var hali işte sana aydındır mıydı yandır mıydı tapar hali işte. Davran o şu adam gelip Atacan'ın geçidini söylüyorsun Serhet. Gördüğünden 15-20 yaş ulu adama gelip geçidini söylüyorsun. Sen bu letlara garaşta meteni görüşür meten taparın. Sen şu altın kül seçtiğine meten günah başlaman meten. Atacan'ın hiç adım deliyorsun, geçidini söylüyorsun. Metenle görüşür meten taparın. Metenle görüşür mü? Meten ben gör karnatına. Doğrum yok gün senin ta. Sen şu ulu huygan ettin de. Halis kattı ulu huygan ettin ödümü. Barmut oğlanlar Barmut barbardan Atacan. Barmut. Nurum Muhammed. Hayır sana şu gabnonu. Barmut soruşma zadım ma Barmut Halis. Ne sen eçen ne meder ne Halis. Drayo Halis. Eçenden Halis. Nurum Muhammed Barmut karaş Nurum Muhammed. Halis. Eçenden dünyayı Nurum Muhammed Barmut karışın. Halis. Sen eçenden dünyayı inmenken Halis dinleten gabno. Sen eçenden dünyayı inmenken eçen gabarda yatır. Ecem kabarda yatırın dünyaya inmenken. Ecem'in Atacan'ın için dinleyin Ecem. Efir bozma Halis. Efir bozma çıkayım. Bana uçtu bollu. Barmut ayırdım men Halis. Beyliklerdim ayımı. Beyliklerdim ayımı. Dur. Nura dinle ana. Nura dinle sen dinle. Elekli mikrofon yok. Ben dinleyen olsam.
Menin ejim näme diňlen ok 20 milyonca hayatyny kaybetdi. Sen menin ejime sökme hakyň barmy? Bädi edeyim etmän. Sana o yetşeňiziň ölen men öldürem. O atyň yetşeňiz. O pahyr ramandan adogunu keno. Ölen ejim Barmut men ayırdım başlaň meni hiç kim dinlemedi. Men öldüren ýaglaplaydy onu. Barmutçuk hal iş dinleýän meni. Aýdyn tutsaň eje sölen no. Men näme diýen ölen bolsa? Hal iş men dinlejek mi sen? Dinleýänam. Sen dinle. Medyaňy bir zat gepleşip koyduk. Sen orta bir mesele atdyň. Sadada 400 ýakyn adam görüp otur. Belkem efire girmän 1000 ýakyn adam görüp otur şu wagt şunu. Sen bilmeli zadyň. Biz näme gepleşip koyduk? Sen orta bolýar. Men sen saňa söz berdim. Türkmenistan bilen nidiň? Biri bilen gepleşýär, biri şoňa buyruk berdi, sen şoň esasynda da videolar aýyrdy. Sen bilmeýän, sen şoňa söz berdi. Şu adam söz edip Senin sözüňi ýalana çykaryp ýyzyna goýdan, on ýaly bolsaň diýden bolan goýup durmy? TikTok'unu. Inne. Nuran. Goýdumy? Goýdu söz yok. Malades. Goýdu. Bir ay dururmy, bir hepde dururmy men biljek gel. Her kim mene mysal üçin käwat kil pes bolan videolamy özüm aýyrýan, olam açıklamasyny etdi. Men öz inisiatiwimde halamadyk özümçe ertirkun halamadyk adam aýyrdım diýdi. Men o taýda näme video, haýsy video men şu wagt çysňalämem duramok, dogry aýtsam gyzyklam däl. Çiňelep. Çiňelep oturamok kawat. İçinden näme diýipdir diýip oň içinem göremok ýöne. Netijede seniň diýen etdi. Ni saňa da diýdik, saňa da bir şert goýduk. Sen hem näme etmeliň? Şu zatlary nirden alanlygyny, kimiň aýdanlygyny aýtmalyň. Seret, sen hali şu wagt bir oýunyň içinde sen sokup oturlar, sen özüň habaryň ýok, men saňa aýdaýyn. Men oýuny sokup hiç kim maňa oýuny sokup. Sen oýuny sokup oturlar, seret. Şu wagt seni tutuş aktivistlere garşy Türkmenistanyň hökümeti garşy seni garşy etse kim görenok? Senem ya da bilem saňa garşy etse kim görenok? Dogrymy? Kim görenok? Benim şol oýuna nädik geldiň saňa şular ýalak diýip bir fake we maglumat sokdy. Senem saňa anandan Dursultana gelip diýdiň. Dursultanam gelip dälligini suwd etdi. Indi senem almaly şonu saňa kimiň berenligini, kimdigini aýtmaly. Senem şuýdy. Eger aýdyp bilmeýän bolsaň aýt. Aýdyp bilýän aýdyp okun. Köp gürleýän Nurana soran konkretni bersene näme soran var seňinde? Saňa Dursultanyň Türkmenistan bilen işleşýär diýen ne videolar aýyrdy, görýänmi şu videolar aýyrdy. Yo. Baştan sen men направление goýup направление. Yo, oňa da diýmedim men. Men diýen zadym buýruk esasyna işleşýär diýem. Buýruk esasyna gorkup aýyrdy diýdim. Sen diýdim şoňa mert bolýan bolsaň diýdim, öz egiňleşden men şunu ruhuny düşürip sen öz videolaryň aýyrýan, bular sen näme şunu gidiňe düşmän, men sen Türkmenistanyň işleşýän adam satýan diýmedim. Men aýtdym. Sen diýdim, gorkdyň buýrukdan diýdim, aýyrdyň diýdim. Men diýen sözüm aýdym, şu adam. Ýöne. Men köpçülükde. Endi seret Nurana sen 2 saat gürlendi, men 2 sekund gürleýän, o sen men sözüm öýle. Sen şundan soň näme gerek men dinleşe bolsaň? Bolýar aýdany. Köpçülüğün öňünde men onu gow gasyt etdim häli. Gow näme burşadykdym ha bilýän, burşaga awadım men onu häli. Gow iş oňa çydamam, şu wagt ben täzen oýdy. Oňalyk mertlik görkezjek bolsa, ilki başta näme sebäpden aýyrýardy. Eger isteseň Nurana men neseň WhatsApp'yma bilýän habarlaşýar. Men sen WhatsApp'yma bir setup uratjak. Bolýarmy? Sen eger isteseň iýmini saňa. Men ýöne onu köpçülüge paýlap bilemok. Aýdy bilýän ýöne. Şoňa razgoworyň bolany, şoňa şu gorkudan nemeden men şu kozurym şulmy? Aýdy bilýän. Arasyna şoňa tema geçenni, şu temadan soňam nemeden çekinip gorkam diýmän, çekinip şu videolar aýdy. Aňardan bir haýsy bir itiň, haýsy bir haramyň aýdanda itmi, güjükmi, zebrami men o zatlary gyrklandyran, men gözüm bile gördüm. Maňa bir gün öňünden aýtdy, erti aýrylýar, şu videolar aýrylýar diýdi, ertesi Dursultan gizledi. Men kime ananmaly ondan? Men hereketde da kazyn gören bolsam, men kime ananmaly? Mysal üçin, Dursultan şey diýen bolsa, öňüne çykyp, ýüzüni görkezip beren adam şey diýen bolsa,
Onunla men, sen ama aydiyan, benim kâvat video ayıryan bol ya. Sen hem 8, 9, 10 video birden ayırıp gördün mü şu anda seni? Elin yürüme koyup sonra cevap ver ha. 9, 10 video birden ayırıp gördün mü? Yok 9, 10 videodan ayırıp göremok, yönü tutuş kanalım yapıp gördüler, anar taraftan. Ay kanalını, ne tutuş kanalını? Yönü ödüm ayıramok. Ödüm alsam hiç videonu kanalındaki videonu yaptılar zaten o mesele der. Yönü sen her kim bilen ayırıp gördün mü diyen? 10 video. Yok. Ana yok gördü, ana ol ayırıp gördü. Doğru, ağam kağıt menem gurla sen ne gayratı. O doğransın. Halli, sigim sen teret değil bilen bir sözün var sen men ağzımdan bir söz çıktı men sen gurliydin bir da diydin ha. Diydin mi sözü? Diyemedim diyem ha. Ha diyor, çuna diyedim şu. Böyle sen diyen olsan sen yani şu videolar çıkarsa diydin ben elimde kozur çıkaryan yüze diydin doğru mu? Kozur ayda otuyorsun. Nuran'la öyle sıyardı olsan. Dakansa dinle beni. Sigim dakansa dinle. Şimdi şunca adam görüp oturuyor ya. Şunca adamın içinde men soğuydu. Gasid ettim diydin doğru mu? Şimdi çıkar da erkek asın. Tere sana şunu yalan. Hiç ki laptop'dan gözleme başka sen mağdadın var. Sen bana da uğratma. WhatsApp merekler, zade merekler. Dava erkek gollu köpçülükte çıkarın sonra. Yok çıkarıp bilen yok mu? Cigim demek sen bala bol oluyor. Doğran, kurlayan sözüne birazcık bala bol o sözüne. Sen bala bol oluyorsun adam. Sen kuy piloda bir pisade edeceksin bağışta oluyor. Biz kurlayan ne doğran kuy piloda pisade edeceksin. Yani o cigim sen gurlama da edip bilen yok sen beni. Men bir zat aydyp bilýänmi? Seret haly işte. Ya deniz doğun yıkacağımız men sorama cevap verasınlar şula erkek aydı. Oçirsiniz ya o ursamak men hiç kili ursamak men adam bilen. Gurla da halis. Men gurla oturuyorum men ayttım men kozurma açtım. Bol kozur köpçülükte çıkar da sen köpçülükte gasidettin. Dara o cigim men sana. Ay seni ondan sonra. Seni ondan sonra. Narman vurlu. O bala bol onu mamasına diyersin körpe düşündün mü diyoran. Köp kurleme bala bol vurulma bana. Bala bol dedin yesin vurulmasın. Narman vurlu. Ondan bala bol diyme bana. Sen bala bol olyan da diyme. Sen huy pilot olyan konçunu kançita olyan hikaye işler. Ne kimden aydıp vereyim mi? Sen. Sen bana ne mi diysen son niye bana o kadar kıl dersen. Yok bunu var ha davay Ursa soğun olup teman yapman. Ursa soğun olup çık teman yapman da davay kak bolojno. Men haliç men sana burada da çık şutaydı. 480-500 adama yetip paraya bunu bir Türk mönü de isterika olsa ol ya. Tuğulumu deri vart ya efir var ha. İsterika ne isterika. Şimdi al bu kalmalı da çok olsa Türk mönü de başka da gerek ya. Deri o efir alıp başlıyor. Dinle burada da çık haliç. Şu metelende kansa da ne etmesen o suut naması filan şunu filan koymasan men tangay deyin. Şu Big Boss kanalın tenkidine men şunu bilip kaldım yani. Şular ya fake kanal bilen yanlışıp da dedik geleymesen men bundan velak men aktivistlerimi karşıma alıp dostlarımı eginleşim karşıma alıp seni yanıma ya da efir al bilip mu men tangay deyin. Yani da kansa görköz bağ olsa delilin. Şu vakt şon. Bağ olsa elinde. Ondan men mana gatı bir vaznam değil aslında teresten. O sen görköz adınam, rapisingam, kakoyto bir götü okluy. Kimdiğine belli bir huy pilot için bir tayda burada suud edecek bol otursa. Yani şoňa senin anan ýanyň maňa važny. Sen näde ananyň şoňa? Seredin ne? Gurladım bolýarmy? Bolly, nuru köp bir gep desen men ýazymdan çykart ýa-da. Bolýar. Sen näme üçin ananyň we näme anan maňa sebäp bolan deliliň näme? Şoňa görkezsen bir. Delilim ilk warta şo videolaryň 9-10 videom birden uçmady. Men delilim, şo iň ul delilim elimde. Kozum şo men. Şunun ilk warta 9-10 videom birden uçmady ortadan. Şo men iň ul delilim şo men. Bağımızın olsaydın, sen öde indeşine garantiya geçen olsan, sen indeşine menden sonra yana şu var. Ne şu öde indeşine gidip sonra, ne şu 9 milyon buraya ayırdın. Ne şu sonra ayırdın deyip, bana Google'ıma yaramadı diye. Onlar duyulara göre, instasiva göre, duyularına göre, nemedin göre diyen olsa. Ne hem diyen?
Dursultan'a soracak. Dursultan gelsene sen kime aittin bir gün öňünden efirlerin şo bir 5 sanak 9 sanak videoň poduljogyny kime aittin danym kim bular ýaly mahinatça gurup otur. Yani kto, deret aşaktan geldi yani bala bol. Jigim. Edin wara edin näme düşmanlar wadyr o vatandaşlar o gel oňa da kömek edelim wara. Yani efire geleni bawul funkştaýlarda. Alayn. Moş bir ýerde aýdandyr diýilsin men efir şunja kanallar aýyrjak diýip. Olam başga ýerlere gidip Yo, birden aýryldy. Men alym. Men aýdyrdyň sana uratsın. Yankı ses bar bolsa, birini aýdan bolsam, mysal üçin men ertir çıkarjak, aýyrjak videolar diýip ses bar diýip aýdyp otyra olam. Yo, sen beýdiň adam. Sen bana buýruk, sen buýruk aldyň, anlaýyp däme. Ýa ses bar diýdi. Anlaýyp ses bar diýdi ýa. Dogrymy eşitdiň sen? Şo sesi sana uratsın efira ber. Gayrat et efira ber şonu. Hemme kim görsün. Bolsa şo ses. Urat men özüm paylaşarım. Sen bir ýerde şoňa gurdan. Häzir özünde ber. Sen bir ýerde men kimden buyruk alýan Allah aşkyna. Yo, sen birine men ertir şoňalak 9 tane 10 tane videony çünkü bulaýdy şoňalak maglumat geldi. Birden kelleme geldi, birden ettim, birden. O ani bir zatlar boldu. Men şonu etdim. Ani goýdana Dursultan erkek bolalla, gel erkek bolalla. Sen aýal bol, men erkek bolay. Ses bar dedi, alsana sesi, efira versene. Ne şuna aýırdın? Gurrun ver özüm, bol. Yo, bol gurrun ver alka aç ýüzüňi. Ne şun 9-10 videon, bol ya bir videon halamadın, galan 9 videon halap. Ne şuna aýırdın onu? Gurrun ver bol. Sen ne işle mümkünlik gitmedin ya. Sesi alsana, sesi al. Evet, maňa diýen Dur maňa diýen zady, Dursultan maňa diýen zady men işini özüm saň aýdaýyn bole öz aýdanok. Men saň aýdaýyn maňa diýen zady iýmenle diýdi berdim komment fdeýişdi, goýan videolaryny aýyrdy diýdi iýmenle. Ana. Sen Menem kara saň şundaýdy tutman. Neçe ýyldan beri ýaňy izine goýanyň. Hemme enemin videosu yan bar bir anda o kız yine öldü ya Kazakistan'da adı nime halı nime öldü diye bir minister bu şey. Adalet. Ova. Şu kız için koyan videoman bardı düşündük mü? Yukarıda Allah şahit Allah'tan başka hiç kime yemin edip olmadı. Onlar kendi yemin olmadı. 10 milyon. Men azım. Ama 5 minut ağzını yapsana ben özüm ifade edeyim de nime geplutan ifade etmedi. Ben şu ölen kızça barada video çekendim. Saçım mukbat kalı. Enemin videosu vardı. Enem paylaşantım. Hemmesini bile ayırdım. Yukarıda Allah şahidim. Bundan kettiği yemin bol bilmedi. Sonam kara anlayıp ben nime de kazatça da tutman. Ben bütesinden ötünç soracak bolsam. Tamam mı? Aeroporttaki videolarım durantı ya. Ben izin sormam. Video çekemem. Oy ben yaman pişman ettim. Beni geçirinler Allah aşkına deyip. Doğramaz mı? Pişman eden bolsam. Çekemem yok mu? Bütün burada videolar. Ben kelleme birden vurdum. Ben prost aldım. Müdahale etmedim. Onu gizlep koydum. İndi kara erkek adam aydotan. Bende ses var dotan. Anayıp benim özüme şonu verin. Benim aydıtma sana gelsin. Efir haber. Görsün adamlar. Görsün. Ben kime işletmem görsün. Ben şonu verin özüme. Efir haber. Hani seni şonu yarak inandıran zat näme kalış ayda bol. Delil. Näme delil seni şonu yalan inandırdy. Sen ýalňyşan bolup bilmeýärmi? Kalış. Men ýalňyşmagyna hakym ýok. Men bir gün öňünden habar alyp erti şo videolar aýyrlandyr diýip erti. Dünüm men sahypandan video aýyrlan bolsa men ýalňyşmagyna hakym ýok. Şunamy? Meni da proza tutma. Tut şo adamy Dursultan da proza tutmaýan şunu on video aýyrdy. Şo bir gün öňünden habar alanyň bardaky deliliň barmy? Baba. Ani urut screenshot etdim. İyi versin Nuran'la. Ber efira görsün adamlar. Ber efirde görsünler. Misile değil. Men sana vengüle ne şun paylaşayım ben kimle haberlaşayım ne şun paylaşayım Nuri. Vengüle niye minne? Ne sen lişkan uğraşır. Efirde var en az 200 tane erkek vardır. Oğlanlar 200 tane erkek vardır. Burayı em niçenci gezekmen azı özüm haklı çıkotman. Ribata uzatmanlar yani. Elinde bulan bolsa ibaret Nuri paylaşat. Allah nadar doğraydı ya. Yerim yok dep aydıtma. Delil urködýäňiz mi? Sen özüň delil urködýän ki men sana delil urködýän Dursultan. Başladı. Ma kara sen bu zatlar ma geçmedi. Ucuz. Öwür geldi teke. Düşündün mü? Geçýär.
Geçer Sultan. Geçirip oturuyorlar. Vatandaşlar var mı başka sonra? Neyse, Senin de var mı başka soru? Senin de var mı? Yani delil yok. Ortada vatandaşlar garaşya. Delil olmaz. Delil yok. So prosto bu karalamak için iddiattı hedefmentim ama başarısız oldu. Elhamdülillah alnımak hem şey aydan gapın arkasında durup bilemem. Ben ne kadar. Gepine kalmayın. Yine 2 günden ayrılmasa da at bilmedim. Kim bilen guruluşyanın yok olsun 40 tane emcik bana aşağına orada. Hesap buran. Hesapisi versin. Zapisi ver ne mi? Neler o efirde oturkan buradayım Nuran'la. Bir talip açıp durmay men al sana diye bolun. Talip efire gir bilýän misin? Talip ýok-a. WhatsApp'tan ýazyň bolun. Gurulmadığınıza inni gurula bilýänmi? Hani bugün sen günniz bara Dur Sultan birlerine işleye diyen bir imaj verdi. Bilýänmi? Ya men diýdim gorkuzluyum. Seret innem diyen o zat diyen gorkup ayırdı diyen. Sen söylüyorsun menden delil soraýan delil gorkadan da senden söylüyorsun. Menden delil soraýan da sen gel orada zırt delil soraýan delil gorkadan bolýan da senin delil gorkadan mı? Inni Seret gyz maşgala gorkup bilmezmi? Korkmuş olabilir. Korkmuş olabilir. Bu problem bunda näme problem bar indi? Sen onu hükümete işleýär körközön ýaly, sen ýalňyş neme berdin adamlaryň kellesine. Indi şoň üçin sen Dur Sultandan ötünç soramalym diýen sebäbi bu ýalňyş sen ýalňyş. Dur Sultandan ötünç sorardım, hiç kaçan videonu ayırmadık orada. Birinci ayıranını Dur Sultan men görüp, he bulamyň ýaly hükümete işleýär diýip bir neme verdin da adamlar şoň ýaly algy aldyrdyň da kellesine. Seret hükümete işleýär diýe mokdur. Ben onu diýmedim, gorkup ayırdı diýen. Kanka 10 video ne üçün ayıryan olsa öldün. Aydın ne şunun için ne sorak görürdün ne üçün ayırdın 10 video neydi? Ayır bilemedim. Ben neçegeze kayttım yapıştın o. Men daha erkek o. Haydi görüşemiz. Haydi. Atçayını yüşettin ya. Ben senden daha erkek o. Düse, 1 minut. Salam aleyküm Ahmetcan. Nuri. Bilyen birlaydım 10 video. Makara, Halış. Sen смотри, bizlere imini ortamıza çöp açacak bol oturan o sıraklar köp. Yaman köp. Düşündük. Ben смотрю, sen отдельно из них, да? Я тебе знаешь, что скажу, Halış? Ben seni görüşemiz yürüdüm. Ben seni karşıma aldım, братчике. Düşündük. И жди того, что, понимаешь, sen göterebilecek ağramını tekineye. Zачем тебе это dep ben sana 3 ezek soradım. Sen tarafını belli et. Halk taraftan mı dedim? Ha? Halk taraftan bizer deyende halk taraftan mı dedim? Adalet taraftan dedim. Halk tarafın ne emet sen? İnziler taraftan mı deyende sen ne dedin? Sen cevap ver. Конечно, ben ezilenler tarafın представители için asıl. Benim halk tarafta, benim halkımın kovuğu. Nerede orada sen? Aytunda bana. Ben halkın представители mi sonra o cevap ver? Ben halkın представители men. Men представители şuyun. Bir men emez. Dusya, Nurmukat, bütün aktivistler halkın представители. Hükmetin karşısında представители bize. Yüzümüzü açıp ayda oturan bolsak, значит bize представители. Sen kim? Определись. Hazır şurada. Ben обычный рабочага. Bunda senin neme işin var mı naka konularda adama töhmet atopsan? Hiç kanaka değilin yok bile. Sana ne ammola Alişe? Sana ne ammola? Ona mı? Menin egindeşime sen bile çıtı paklöp atopsan gara. Taki как ты видал и блядь. Bilesem. Orta söyleme ağam. Orta söyleme. Türkmençe urla hayşeli orta söyleme. Bana kara ben Türkmençe ayda tutma sana. Eğer de sen benim dilime düşünmeyecek bolsan. Eğer de sen benimle diskrimine ülkede oturan bolsan sen iki tak o sıraklar. Yine diskriminasyon ya. Sen iki tak. Dur Sultan'ı kızının her diye torsu Kudayı kestin o. Dur Sultan'ı kızının her diye. Bana kara sen iki tak millet parazlık ede oturanlara ben taşı uçanı öyle demem.
Düşündün mü? Sen millet parazlığı edip bilmişsen. Ben sana hak verim ben. Ben sana yol verim ben. Ben представитель millete çarşı şuruçu konu. Türkçe yapıp oturtma beni. İşte mı? Ben Türkçe okudum yani. Takik tıydı attı borçça okudum. Ben şu taylanga düşünüyorum mu? Sen işteklere. Ben sana oturup bana. Başkana kalış. 3 tane beyasan sözlün bakana tapmasana gayret et. Batasan çıkıp bilmişsen. Ben aydın. Nuri. Allah'ına milletler. Spasibo brat. Ava düşevke. Bizler birdir. Sen his aladı bilmişsen. İçlerinde tohmet atı bilmişsen. Sen iki tekleri köp gördüm. Bu жизни. Любой açıklamamı edemem. Hiç kanaka problem. Ne загадчиклам? Ne mu ne? Загадчиклам. Ne mu demek oluyor Türkmençe? Ne? Любой загадчиклам. Edemem dedim ne? Загадчиклам ne mu ne? Zakar edecek olan ben. Nimede oturup sen canım mükemmel. Zakar edecek olan mı diyen? Загадчиклам ne mu ne? Bırak dedin ha ben düşünmedim o tane. Ketterlesen düşünesen hikaye. Kiçkine bu zaro. Burada da demiş taydı şu an. Alişer yürüdüm ha. Özüm hoca derim. Haliş meten burada den şu tayda sen Dur Sultan'ın hükümet bilen işleşýär diýip aslana söreseň on ýyl därligini we senin hem suutnaman görkezmeýäniniň esasyna sen aňardaky adamyny çünki hükümet adamlar şolar bilen işleşýär diýdiňde olaryň hem sesini paýlaşmaýan bolsaň sen olar bilen işleşýän ýa bolar. Paýlaşmaýan diýe moko zaňa agam men saňa sen meni daprot men aç nemaýdy o tüna daprot mesele şu. Asıl mesele şu. Rostov geldi akşamdan. Kir Sultan'dan etmeli. Akşamdan geldi. Yana maskar bileşer Nuri. Sen çok başla. Yanlış otmuş çort. Kanaka görüyorum sen Kir Sultan'da dalbayım. Akadurum. Başla bağla. Ben bağışlamam mesela dalbayım. Ben çıkayım. Sana diyor. Ben mi samsın? Ribiyata. Durun aka bir minut durun. Ribiyata ben sizlere bir zat ay değil mi? Ben bir zattan pişman edecek olsam video çekip izleyin sorma. Prostu kelleye birden vurdu birden ben enem videosu hemmesini birden ayırdım. Düşünün güzel mi o nimedekiler aeroporttakiler kaldı köy videolar kaldı orada. Prostu bilesem gizlep koydum müdahale etmedim. Munyamda kazat ettim. Karanlar akşamdan gelenden bana Kir Sultan yenenime yazıp baştan başlap hedef mentim. Bu hükümede işledi. Məni pəsəltcək boldu, daveriyadan çıxartcaq boldu. Məndə kansa özümün elhamdülillah madam satınma. Bizlərə gəlişimdi ona kazatlar. Düşününüzlər, məndə kazat ettim. Eğer kəlləsi işləyən adam var bolsa, düşününüzlər mi? Bundan sonra mənim aytmayın, hiç kanakan gəpim yok. Mən özüm aydatman, səs var mı? Mənim səsim başda aytdı. Dur Sultan səsi var dedi. Eyvallah, Anayif'a versin, efir haber. Anayif dinləmə, efir haber. Var mı biri bilen peripiskam, efir haber. Xuday bar vatandaşlar, mən biləmən, kim bilən nimə yazışdım, kim bilən nimə gəpləşdim. Şoň üçün mən içim spakoyn ya. Mən spakoyn, şoň üçün aydatman, bər efira, görsün adamlar. Ama bolmadı. Yok, şu adama hiç iyilik adam gelen ok, kesem gelen ok, screenshot'am gelen ok, hiç adam gelen ok, tutnama gelen ok, benden bu kadar ribata. Artık bu konuda yormayın beni. Spasiba. Nuri, bırak. Nimşede oturan bilesen, millet parazlığı ede oturan. Akşam Ahmet'te o millet parazlığı sen bilen Dusya dedi. Bilesen, bize Çarjoğlu bırak. Ben Çarjoğlu deme özüme. Ben Türkmenistanlı. Onu sen bilesen. Prekrasno bilesen. Ben nimeye karşı. İyi, bilesen, mağazada oturan işi diskriminirtede oturan etiraz. Bilesen mi? Bizleri şu ortadan как бы bilesen, bular Çarjoğlu, bular lebaplı, buların geplemeye hakkı yok. Bular tap. Düşündün mü? Aydı bileni yok. Yok dedi. Bu millet paraz. Ertemez sana akura, ertemez şu heptenin içinde, önümüzdeki heptenin içinde. Mesela bir tane rolik tayinlim ben. Чтобы sana atvet bolsun. Чтоб sen halış. Ben sana köp ayttım. Sana gerek mi dedim. Значит, видимо, gerek. Sen ne halk taraf, ne bile hükümet taraf. Belli edeni özüne. Sen kaşındın. Sen bilen hiç kimin işi yoktu. Okey dedik de. Okey dedik. No, sen bara çenen açtın ara. Eştin? Ve sen yerin gör kezemen. Sen sabır et. Благодарю Nur aldığın için biraz aladılar bak. Hemenize şeyfirler. Hormatlı halkıma şohrat içine yamsap o.
Ýa-da gosraklar ýerine oturdamyz, sabır. Hemme zadyň sabır. Bar, bar, sag bol. Menem şutaýdaýdyn, haly işden hiç hile tutnamy görkezip bilmediň. Eger tutnamy görkezip bilmeýän bolsaň, bular ýalak birini zan astyna, töhmet astyna goýma hakyň ýok. Men töhmediň aşanyna galmaň nämedigini belki şulardan min köp men bilýän, çünki maňa kän atylýar zatlar. Atylýarmy tür, owa. Şoň üçinem sen aýçy tutnamy görkezip bilmediň, meni bu taýdan şeýle şu hödürýär. Senin aýdan sözüň ýerinde durmaýanyň üçin sana ses ýeren adamynyň sesini gizleýän bolsaň, tutnamany screenshot gizleýän bolsaň, ýok diýmek diýip hasaplaýan, çünki ýok bolansoň sen ýerip bilen okmaňa. Şonuň üçinem men seniň özüň şu aşanyna galyň diýip hasaplaýan, şu wakada özüň galyň, ony özüň başardyň. Owa. Çünki tutnamaňy soňra şeň dawa edip bilmediň. Şoň üçinem aktivistlerimi, eginleştirmeyi men hiç şaşanam ýolga goýjak adam däl. Şu ýerleşdirme bilen şu ýola çykdyk. Owa. Sen özüň ýaňy ýakyna çennem soňlaşam men video çekip YouTube'da goýupdyk. Eden gürrüňleň ýardyma düşýär. Owa meniň ýanymda Gurban Gulyny öwmäň, meniň ýanymda syýasy gürrüň etmäň diýip. Owa täksen özüň podozrительный ýa-da durkan gelip 3 ýyl bäri, 4 ýyl bäri şu ýolda görüşýän adamlara bir zan, bir töhmet astyna goýma hakyň ýok, oňa men ruhsat beremok. Sen şu zatlary özüň haçan açyp tutnama edýän çaň, şu zatlary özüň aýdyňlaşdyrýan çaň, men dogry-maýdaýyn mundan şuna çenni hoşgörlü dawrandyk saňa, alşeriň aýdýaly haýdyk gezdik. Birazcık bizden daşırak durursun nesip bolsa. Birazcık däl goýjaragam daşırak durursun. Yok, pajalsta garşyma ütjetdi, oňa da taýyn mesele ýok. Bilýän men häsiýetimi. Akuratynja düşünürýän, düşünsäňä düşünürsiň, düşünmeseňem ýalňyş hereket eden sen biziň aktivistlerimizi iş çeşýär diýip esasan öňüni çekýän adamlar bular ýazadyň aşany goýma hakyň ýok. Men oňa ýol beremok. Bawa tutnamaňyz tagam çykarardyňyzlay. Maňa diýerler, Nuri sene mana pularlyňda video aýyrdyň näme diýjek bollar arada biri. Mollum diýilen haramzada. Görkel? Pardonsta. Men aljak bolýan ýöne men size aýdaýyn. Men sizden aljak bolýan. Alyp halkymyza paýlaşak özüm. Kösenip görüm bir giden adamlar we maşgalalar we. Owa. Men ýöne öňünden aýdýan size etjek adamy. Aýyrjak diýip alan puly ýene diýizne goýaryn videony. Owa, mesele ýok. Men maňa on ýaly teklip bilen geljegim bolmaň. Puluňyzy alaryň hereketimi güýçlendirir. Taksto videony aýryp çyk goýmaýan men. Düşdüň? Ýöne maňa da şolar ýazat diýjek boldular, diýjek bolup otyrlar. Taksto bular ýaly podly hereket etmeň. Gaýrat edin. Biram şu wagt $300-500 miň bolsa kem däl. Türkmenistanyň içinde şeýle oýun örkezjek adamlar bar. Owa, agam $3000-5000 berseň şunu edip bereýin. Owa, $300-500 berseň, $1000 berseň şunu edip bereýin diýenlerim bar. Owa, şu wagtaýyn Türkmenistanyň içi krizis, gıtçylyk, kynçylyk, owa. Pulo nämeler edilen ok şu wagt ýurdun içinde. Taksto $3000-5000, $300-500 nämeler edip bolmaýar. Liste okup edip bolýar. Etajiň ýokursundan 10 manatlyň ýüzüne Gurban Guly gummol, rejim gummol, türkmen halka aýagaly puluň ýüzüne hat ýazyp, ol şäher pytradyp bolýar. $100, $200, $500, 20 manatlyk bilen. Şu 20 manatlyk üstünde prezidente sebäpdirler aýdyp şo puly zynk gitmejeklerini bilýän. Yine bu pikirler men size aýdyp bereýin. Etçeňiz wagty özüňiz hem edip bilersiňiz. Maňa berseňem men şo zatlar etdirjek Türkmenistanyň içinde. 20 manatlyklar pikir edip görüň, $100, 2000 manat, 20 manatlykdan. Üstüne Gurban Guly gummol. Rejim ýykylsyn. Türkmen halky aýaga gal. Eýle beýle adalat isleýär, Güljemala adalat isleýär. Her puluň üstüne bir ýazyp etajdan köçe patradyp goýurum, şemalyň uğruna gitsin.
köçelerde 20 manatlyk. Etjek. Ýene $300.000, $200.000 sizden alybilsem etjek. Şular ýazatlar. Pakreşke ýaktyrjak. Listovka paylatjak her ýerik. Listovkalar şunu ýazjak, listovkalar maşyny gidip barak seçip gider ýaly geçjek. Näme? Pul etjek adam käne? Ýöne sizden goparp bilem ogun tak. Boynum alýan. Goparp bilim şu hereketler ýygynyň başlaýan. Olup maňyna. Ha. Näme etsem käme edip görünüňiz bar içiňizde edip bilersiňiz şunu ýazatlary. Mesele yok. Pul seçin üstüne hat ýazyňdanym. Ya da listovka paylaň. Stenalara, astanovkalary elmäň, tilleri elmäň, o padýerden gapysyna elmäň. O ediberiň. Mesele yok ona. Diň Aşgabatda däl 5 vilayatda. Goý aljyrasynlarla näme bolýan? Diň berdiňiz şunu ýazatlar, конечно. Şu maşgalan mara tutulsam $3,000-5,000 berseň men şonu tutulsam etjek diýenler bar hatda. O $300.000 sizden goparyp bilsem maşgalasyna $5,000 uğraşsam tutulsa diýýär şonu. Düşündiňiz? Tak što bolýarly. Etmek isleýäne wyhyd käne watandaşlar. Etmek isleýäne. Edin watandaşlar. Bu molayda 500 adama geldi bolýan kakras illeşsemede näme etmelisin gurrun verdik. Haliş mundan beýlek senem şo tutnamaňy suud etmeseň ýa çykaryp görkezmeseň men adyma haliş ady bilen gelseň alanmak men sana aýdaýyn. Efir. Adamlaryň önamyny gazanmak ýaman kyn o watandaşlar. Önamyny gazanandan soň ansatlyk bilen dökjek bolmagy ony. 3 ýyl bäri, 4 ýyl bäri efir edip, gijetin günlüğü edip göreşýän adamlaryň awraý gün bir günne döküljek batdaly. Eger anan ýanyňyz bar bolsa, manipulasiýa gidýäniňiz bar bolsa, biraz ödüňize seredin. Men näme üçin bular ýaly inanjaň aýdyň ödüňize. Sehel bir zat inanýanyňda ödüňize. Çünkü 4 ýyllap diýmek, görüşmek diýmek herkimiň başarýan zat däl. Negden erkeklerimiz ýygyny aýlandy şu ýolda. Men erkek diýip döşün gakyp çykan erkeklerimiz ötünç sorap video çekdiler. Ýa. Tak što gayrat edin. Watan hemme de gerek aýan soňam mara. Şular ýa bolgutsuz zatlary orta atýaňyz. O tutnamaňyz ýok, eliňizde zadyňyz ýok. Orta atýaňyz, soňundan özüňiz şu haýadaýda galýaňyz, soňuny çenli gider bilmän. Ine şoň üçin ýüz açyk gelseler gowurýan men. Düşünýäňiz ýüz açyk gelseler, indi şol adam başga ýerde başga hil hereket edip bilen ok, çünkü ýüz açyk. Ady belli, düşünýäňizmi? Ana şoň üçin ýüzüňiz açyk gelin diýip bilem. Hökümeti gollaýançylar, stangistler. O Alişer aýtmyşlar, gurwan soslar, kompresorlar. Ay bu boluşda Nur ağa, bir ileri, iki geri, yaman ýada diýär o insan bara. Adamlara da şer gerek, gep gerek, tomoşa gerek. Awa. Gelýän nemeleri, çepekçileri gün blog etmeliler. Hiç olar ýokarya alyp gürletjek bolup. Amsa kamera diýär, şo kamera alay diýerler, alaylar. Kamera kim? Kamera diýip därdi, zapros berinden içinde adam ýok. Salawa. Kamera ýegiren mermin ha. Nuri, salawa. Aydın. Diýär zatlaňy bara bir çykdy jetdi. Dogan garyndaşlaryň ýa çağlaň getirip bilýän bäri guradyp. Nämese? Başga biriniň günlük bulaman ýa-ni. Başga biriniň gün bulamam, näme zastaw edip maňaýyny. Yo, diýjek maqtagatyn ol da diýjek goýana şuma. Bir zaman çykdy jetdi. Yo, bir çykdy. Bir zaman çykdy jetdi. Onuň şo datlar sen dogan garyndaşyňy ýa meselem geliniňe ýa çağlaňa bäri guradyp etdirip bilýärmi diýen. Olur etjek diýen o, etjek diýen adam ma, etjek gelýän adam ma, düşündiňmi? Biz tagam
etjek diýenler bilen şu ýoly ýöre oturýar. Düşünýän näme? Etmeli diýen adamlar bilen. Maňa gelip bara deçik soralar örmekden o. Onu diýenden Nurjan näme o öýle daýylar adamlaryň mätäşliginden peýdalanan dokmaý özüňiz, peýdalanyp oturýarsyňyz. Adamlaryň mätäşliginden $1000, $2000 gopar gözüne basyp alan zogmy? Alýanyda. Şol bir adam da şurada işlemene, gitmene de mätäç. O şol adamlar pul kazanmady mätäç şol aeroportdan görmeseň şol $1000 berýär işi diýsen alýanyda gözüne basyp. Alýanyda. Ya yalan mı? Ama alayarlar şu Camry'ni. Burada ayçap. Camry 21. Camry. Zaprosu uğrat Camry. Camry men uğratdım şu an. Realistika. Sen doğru senden vardı. Katı koyunum vardı da adamcı ben efirden at vurdum da. Yo, gepleştirin doga 2000 do gepleştirin doga anu men oň özüne at vurdum atam ondan. Yok o menin 20 ýyl ölen ejeme söwüni otur. Bir men söwüm yok diýär ha. Yani birazcık geçirimli bolayın tane ho bizim ejemiz bacımız galmadı da şu yola çıktık bolin var abi ni gavatlaşamız. Yok. Gavatlaşamız galmadı biriniz Polşada biriniz Türkiýede biriniz gallanca da teron alıp bolun ona bilýän da şu zatlar ho. Yok o gelip reklam senin efirinde reklamını etjek bolýar da ol. Ağzına gelen söwünün Tilkin diye aylanıp dolanyp gelecek dükany, kürkçü dükkanlar diye geler. Aýyň soňunda howy türkmensana bir ýerde durup gelerse. Ya. O bu bärte dalgy etjek, o korluk çekimi. Ay boş ver o Nurjany adamja şol o dadyň biraz eňekli şäjekdim da onuň. Köpsine tanamok şoňşinem alyp oturjak gel efire mara näme bolap oturjak gel. O ýöne bir zady bilýän şu nemede hali şu davraýyny açyrdy prosto. Öz davraýyny öz açyrdy, öz anamyna açyrdy. Adamda tutdy birazajyk gerek geldi de şu zatlar bolýan akuratynja gelip bolýaka. Näme gerek eşi? Men düşünem o birazajyk halişden içinde de bar ýaly bir hili lewaplara garşy bir hili kemsedici, ýene häsiýet baýaldyň içinde de. Çünkü Muhammed. Bunu yol Merdan diýen bir bardy. Blogger Merdan Muhammed öldürilenler. Marlara garşy töwükdir diýip diýip sen şonuň bollajak ýaly etdiň onu. O men şonda da öldürilmeginiň tarapdary däl o men o. Şol oglany öldürmeliler o. Sen şonuň bir hili o Antalya'da bir blogger wada näme de şoňa aglap video çekse sen oňa garşy jogap çekip goýan videoň görümdi. Bäh diýdim, inni bir diýdim millet paraly getse gidip öldüräýmen. Mekare diýdim meýwan. Öldürmeliler o watandaşlar o sanymyz näçe biziň o. O zalama 3 milyonym näme geldik o. Ýani öldürip diýmeliler o samsypdyr kellesi düşünjesidir düşündürip bolýandyr o. Bol söwse doktordan marlar o. Marlar o. Muhammed öldürmeliler. Agamsa Camry diýilýän ýazda men pulumy alyp menem çykjak Muhammed turman turlaýna çykjak. Burada da aýtjak bolýam näme? Ýa aldım men o. O aýdam. Men bir minut gürläň çykjak. Urunlar Allah kuwat bersin. Ýa biz haleşiňe çyk bolýan oýny Dur Sultan Karaçy Kazzollip hatapdy. Hakykatda Dur Sultanyň doğduğu ýerde çykdy. Haleşiňin prodajyny Kazzollygyny öýde ýerde çykardy. Ödem şu efirde de ýan haleş men ejeme söýükdi. Ullakan açyk ogadanny. Ene öň metäňe şu barada aýdyp Muhammed Erdogan şun haleş bisekde bar haleş. Uşşy inşallah. Abi şaçede mokmen berekella. Ol gaýta öz pikirini aýtdy. O wol gaýta şu. Gor gardaşym, Allaha emanet. Öýüni hatam ýadylan moklayp barada mudalide depsiň ha Muhammed. Doğru Abdullah, doğru. Aşaktan şu taýdan ýazyp bilen okmy? O ýazyp bilen mok ýa-da onu Muhammed aýyrdy diýip çykdy. Yo, ne zat ýok be.
TikTok menkine men sen ağlamana norm hömetne etdim öyle. TikTok öyle filtre sokýadanym ýazan kommentariýaňy vatandaşlar esasat bir sultanyň bir halal ýol işleýänlere hemmemiz gördük we düşündük. Bu hal işin prodajyny kazy ýollugyny, gawny odugyny onam gördük. Gördük däl, hal iş ödünü görkezdi. Bolly maksat şol esasat kimin kimden birlikdämi? Boldy bize başga suutdaba jenejni valyuty işler gerek. Bu ýigitler Allaha emanet. Kent, senem braçyşka malajes, soňky gowdurdun sen. İýden källäl sen şonu düzeldiň, tuğlama berekella, sana minnetdarlyk bildirýän. Bu ýigitler Allaha emanet. Sakaldaş gitmesene bu şu. Ay bidem ýataly. Buyur sakaldaş. Gelen ok. Buyur, men bir mançal gurlaşýan gitşek ýatşak we ýetişet mene. Ya sakaldaş. Buyur. Pravda diýen. Bir sultan çyn aýdan zadyna hiç kimem inanan oklay mümkin däl. O prosto men dokazatelstwam var zat diýene bir grup seretdik ýani. Ha näme görkezörkä diýip. Deňe gardaşym men düşünýän, esasda şu zatdyň bary dogruly ýüze çykdy. Äli kentli bir düşünýän durduk. Kente mana soňuna tuğlama haly şunlar many gurlaşdyň, dogry gurlaşdyň. Malajet, sana minnetdarlyk bildirýän. Sakaldaş, ruhsat bersen ýataýyn näme näme? Ay, bor Abdullah, ýatay. Assalamu alaykum hemmeňde. Allah kuwat bersin. Aleyküm salam. Seň bilen sorag jogabym bardy da, sana ertirim bolar. Ýatay rahat bol. Benim ýat. Bolýar. Ertirede goýy how bardy, bugün diýin mar, ertirede goýýar. Bolýar, şu Nuryň padýaşky edeli aktivistleri. Estağfurullah, men näl bu dawa hemmemiz vatandaşlar biz araçy sebäpmiz. Näme? Näme çekdim ay bu bolýan zatlar vatandaşlar wagta goýulyň köp saat wagtyň geçmegem has gowy näme çykýandyr onu ýatdan çykarma. Biraz wagt geçsin ýöne häzir şular ýaly suud edip bilmedik adamlar etir kun gayrat etsinde görülemesin wara diýen sözüniň ýerinde durmajak bolsaňyzam töhmet atmaň. Haçanda ýüdüňiz gizli bolanno fake accountdan edip bilýäňiz onu. Oňa razy. Çünki diýäňiz oňa hiç kimin sömbereni gaçyp gitýäňiz. Ýöne haçanda ýüdüňiz adyňyz, familiýaňyz bellik orta bir zat atsaňyz soňuny içinde aýdyp bilmejek bolsaňyz gayrat ediň aýtmaň. Ne bolam sapak bolsun ýüzi açyklara, ýüzi açyk adamlara. Çünki o ýüzi gizläp bolan oksaň şu ýüzi görünüp durýar her wagt. Ol gizläp tökmede insanlaryň hiçsin şu wagt idem da dogurda. Han bol suud edip duram da çünki tagam gaçyp ýören bir namar da. Olar bir näme edeli. Şoň üçin olaram alam dogum. Bolýan ursan, işiňizde üstünlük ya elmadan ýanyňyzda ýetdiňizem. Men de giden efir. Minnetdar. Awul. Ora challenge barada gurun versen. Barada? Çok ýöne challenge. Challenge barada dün aýdyrly ýene bir sapar ýapdyk. Geçen challenge barada watandaşlar her kim bir video çekse Gurban ola rejime karşı video çekse yüzünü açman ýöne. Çünkü rejime karşı görüşýänleriň kimsi dogony, kakasy, daýaty, daýdasy, hökümetde ýa-da ýokary wezipelerde işleýän bolup biler. Hani olar kyngyny ýa-da sokup dogon garnaşy bir-birine düşürmek islämdik. Çünkü hökümet isleýär şonu. Dogon garnaş bir-birine düşürmek isleýär. Olar üçin piňne de türkmen halky biz islämdik. Şoň üçin biziň işimiz kyn. Kyn ýollar bar ýaz. Şoň üçin ýüzüňizi kimligiňizi görkezmänjik videoňyzy çekin. Challenge barada şol esasanam berdim koýmadyp rejim senden nägile seniň alyp barýan siýasatyň gollamdyk. Menen bir Türkmenistanyň watandaşy, halky diýip video çekseňiz tapagy ýok. Bir sanjak şular ýaly boş baklaşkan goýup edip bilersiňiz. Tapagy ýok. Boş bir sanak bediren goýup görkezip edip bilersiňiz. Tapagy ýok. Dawa. Video esas samygalawyny zat üç köşük adamlardan, üç köşük seslerden cemlenen bir 300 boloy, 500 boloy video tapawutly kanallarda bolsa we bulum
tutuş Türkmen TikTokerlaryň öňünden çyksa, bu Türkmenlere näme bolýar diýilen we soraw we Türkmeniň syň içinde siýasata ünsürmän ýörün bir giden iýleşýändir we olaryň ýene hem içine çeker hem belkem çiftlik emelegeler. Ana challenge şondan ibaret. Hani Telegram, WhatsApp düşünmän ýöründen bilen baý ýöne. Telegram näme, WhatsApp näme bilmeýänler bilen baý. Ýöne TikTok näme diýeni bilýärler. Şolar özüniň fake kanalyny etsin ýöne, gaýrat edin. O videonu gidip de çağalar bilen maşgalaň bilen düşen suratlaryňyz goýulan hasaplaňyzda goýmaň. Gaýrat edin. O taýda goýmaň. Eger o taýda goýsaňyz näme bolar? O siz taparlar. Arada bir öz ady bilen, familiýasy bilen TikTok'da komentar ýazyp görüpdir. Menim o fake mi diýsem, onuň asly hakyky ady bilen familiýasy eken. Onuň milli hukukçuluk çağırıpdyr. Ay bir aýal gitdi, soň çykdy bir ýerden, agam meni şeýtdiler. Sen näme etdiň? Ay men şunu ýaly komentar, o bilýän komentar ýazyp, onuň meni çağırdy. Sen näde tapýarlar? Maňa da gydykly bolar, näde tapýarlar? Ay adym familiýam ýazylygy dura diýe. Onun tapýarlar mı diýe soňundan, suratym ýok diýe. Bolupdyr diýdim, adym familiýaňy goýun, ora suratyňy goýmaly keniň diýdim bara. Aňsat taparlar ýaly. Şoňa düşünmeýän iýleşýärmeden magynyň sagam. Şoň üçin öz hopsuzlygyňyzy birinji ýerde goýun gaýrat edip, biram Telegramdan talygyň nemesine de uradyp bilseňiz, bir 50 golay videony o taýda ýygnap, olaryň bir kanalda goýsak hasko bolar. Bir kanalda goýup 50 golay 10 sekundluk, 5 sekundluk, 7 sekundluk videolar uğraşsanız bir kanalda hem YouTube'dan görýänler bar bu arada, TikTok görülmeýän iýleşdirmeden bar. Mesela şu Russiýadakylar TikTok görülen oken, YouTube'dan ýerleýän ekenler, Russiýadakylar ana YouTube'a da goýalyň. Şoň üçin bir 40-50 sanatynyň bizi uradyň. Challenge şol, challenge bir zat barda video çekmek. Misal üçin ol her şey çok güzel olacak diýär, şoňa her kim pürkoltup video çekdi boly, näme challenge boldy şol. Ýadyňyza salyň, birinki maksatymyz şonu ýaly bir akym döwretmek düşünýärmi? Şolar ýaly bir akym bolmagyny isleýär. Düşünen bolsaňyz, gaýrat edin şonu. Russiýa işleýär diýip, Russiýada birinki işläp dur, birlere men işledip bilemok diýär. YouTube'dan görýärler var şoň üçin. Tak. Bayka. Benim baykam, başka baykam mı? YouTube işten ok Russiýada diýär. Yok, TikTok işten ok diýip bilýän, o YouTube işten okmy? Bu pensiz. Russiýada pol Türkmenistan wallahi diýene. O da eşekden galdy gulagynam mes guyruğunam diýe bir ýerine medal alyp berýärler da olur. Medal berip berýärler. Hoşgeldin, ýeger başka. Ýeger hoşgeldin. Russiýada TikTok efire girip bolanyp VPN-lam YouTube VPN-li girmeli. Ýa-ma-ýa. TikTok'a girip bolanyp diýär, VPN-lam girip bolanyp diýär. Ýöne YouTube'a da girjek bolsaň VPN-li girmeli. 350 milyon halk wana şu daýyn, 350 milyon, 5 milyon köçär çykdy adyr dünýalar bolyn. Görem 350 milyondan şu Russiýanyň boýunlaryny bolmakdan ýa-da me Hudaý bar. Ortar özüniň orp bilen okbolyn bir kontrol etjek bolýarlar orşunda bar. Özüniň ykdysady kriz oturandan habary ýok. Pensionerlere seredip bilen ok genet olmaýas respublikany bir kyrjak başaray bolýar. Kim haklı? Salamu aleyküm millesler. Aleykümselam. Salamu aleyküm vatandaşlar hemmeňiz. Men bara
Şu account'umu ertir talibe geçirecek nekip bolsa şuunam geçirip koyuyorum. Belki icra açar neti açmağı mümkün. Talibim häzirlikçe Amerikadan açılan TikTok işten ok. Onu derek menki Gallanjadan açyldy. Menki işler VPN bilen. Şoň üçin belki talip şu account'tan açmağı mümkün. Şonu ýalçykalyga taparsy, o mediadyk muny ýalçykalagyny. VPN bilen işledip bolanok mu Amerikada? VPN bilen işledip bolýar. Ýöne şu wagt oň öz account'uny wapşe girip bilenok TikTok. Amerikadan açylan hasaplary bloklanyp düýünlenmedilýärler-de. Düýünlen bloklaýar hawa. Ýani VPN bilen girmedýärle olaram pikirlenýär hawa. Doğru. Neme diýjekdim? Nury, yani men temme halkyň tarapdary eken tanaýan belki bar edilkän neme dip çykyş etmände de zat edildi de. Bu hal iş meselesine gelemde hal iş gaty ulur intriganda, sen onu wara davnodan tanamalagyň, baryp näçe gezek bir gezek ýadyňa düşýän bolsa o wanlar bilen türkmeniň arasyna neme dip intriga taryp bara nähil maskara boldy. Ala neme goh edip uruş edip bara bir gezegem bilýän bolsaň begen jöre bilen mergen uluň arasyna neme dip bara zat edip intriga döredip zat edip şey edip börün oglan oly näme üçin siz şoň bilen muhabbet bolýagly men hayran alýarym. Seret näme üçin men sana aýdyn. Men bir jemgyýetiň öňüne çykamazda biz şu toporuň adamlarynyň öňünde durýas, şu toporu biz adam kabul edemzok diýip çykyp bilemzok. Biz çünkü siyasi iş alyp barýas. Siýasatçylar haçanla siyasi iş alyp baranna halkyň içinden bir toporu saýlamagy, bölmäge haky ýok. Düşünýäňmi? Mene gurwan bolam, mene Kaka bilen Beherden arasyny saýlap oturşýaly. Aşgabatda şoň üçin bar investisiýa ýatyryp galan vilayatlary etmän oturşýaly ýa-da özüni gollaýanlara jaý, maşin, pul, biznes öňüni açyp gady özüni ýakyn adamlar şeýdip bölüp oturşýaly biz edibilemdi şonu. Ýalňyşlyklar siýasatçylar haçan goýberýär, haçan adamlar saýlap başlasa. Men olun bolsadym, men sözüne dün sörmeýärdim, him diýerdim de goýardym men onu. Seňem bir sözüň bolmaý, öz renkiň görpesine sen nämedin beldelýärdim de goýardym men ara. Beýdip nemäge çykyp oturmaýardym. Ýöne öňüm biziň efirlerimizde gelip ýani neme diýen sözler bar. Sen men uğragynym däl o, sen baraňarak otur zat diýip. Yani biz bu zatı açıp koyduk, zat etdik, bunun üstüne videolarım çekildi, zadem edildi. Men başardığımdan halkın hemme gatlaryny söwüşsegem şonu bize öz aramda aljak bolýas. Yani düzüp bolajaklar bilen ýadyňa düşýän bolsa hatda biz käwat maksat Türkiýe bilen oturup normal gepleşikler eden yerimiz bardy. Şunu çekip bolaýarym diýip soň birden bir zatlar bolýar, kellesine tagta düşýärmi, daş gaçýarmy ýokardan kellesi ütgeýärdi, ertesi samsyp gürläp oturan şol adamlar bilen ýen biz ýol ýerap bolmaşygyny bilip arany uzaklaşdyrýas. Aktivistlaryň içinde de bar onýaly. Biz nädeli biz halkymyz şu. Biz nädeli? Düşünüp bilýänler bilen düşünşek bolup gelýär. Bir gündü daýyn bar şu maşinistwa da şu zatlar bilen edip göreni iş bilen gollabam geldim men dogry maçdan barňana şoňa aýdym diýip. Şol tölemen çünkü türkmen halky bir şeýle bir maşinik bolda içindäki hasap berilmän soň bar, içindäki hem daşyndaky. Onun bulary ýuwaş-ýuwaşdan şey edip çykaryp bermeseň bar, bular rüşagam ýok bularda, rüşnoýam ýok. Gidip barýarlar, polny gaz. Köpülüp gidip barýar bolşuna. Şu tarapdan on şol edýän işlerini gollabam gezdim men. Ýöne Türkmenistana bardy danym. Nuri birizejik gürlen dur zadyň ýoga diýip bara. Biziň gürlen zatlarymyza gürläbem görmediler bir gezegem. Hamana Türkmenistana problema ýok ýaly.
Ya bir dörettikmiş Türkmen halkynyň daşarywda çykmagyny. Bir etdikmiş onu. Şu zatlar görüle de görülebilýän bolsa. Ýok. Tak što mene düşünem oý bir de halkyma da düşünem okýa. Uğrunu yitirttirler satayım. Tarapынан belli edip bilen oklar, haýsy tarapda durmansynyň bilen oklar käýberi. Kim onuň janyna bilen oklar. O görnüp duran zada şoňa daýyn rehber gerekmaýy muny. Görnüp duran zada şo da. Onyň ölene dogry hem razylaşýan bolýan bilenmek. Bu ýanky gurrungy bilenmek ol nirek çekýän her tarapdan nemedip bir hili intriga näme türkmençilikde başlardyň dolu näme diýe gep näme çişdirip öýrenýär ýa-da bu Oňyzyn oýnadylar. Men pikirimçe oňyzyn oýnadylar, men özüni oýnadylar. Bu özi dudaga düşdi şu wagt. Özi dudaga düşdi şu wagt. Aslına seretsen men şuň ýerine bolsam men bir zat aýtdym däm hawa ýygyna durjak diýerdimde çykaryp goýardym ha. Mene şuň anandym ey watandaşlar. Sizem unansaňyzam, unanmasaňyzam mene şuň anandym. Hawa eger ýalňyşyna bolsam menen bagyşlan diýerdim dänim. Goýardym soňuna çenli. Ilha maňa elime geçen delil şu boldy diýip. Eger şu zat goýup bilmejek bolsaň bu gurrun wapşy açmaly. Eger şunu iň soňuna dawa diýip soňuna çenli gidip bilmejek bolsaň onu gurrun başyna açmaly. Düşündüm. Açdyňmy? Soňuna çenli açmaly bolýan. Açaň okmy? Onu wapşy açma temany. Mun ýarak ýa toý gitsen adamlaryň şu sen özüňde bolup galýar. Ay borany temany ütközeliň milletem şoň gurruny goýalyň diýe dogry diýerler mara gerek gelýär. Ýa-ni bara şunça wagtlap bara şakdan her kim aýyr diýip ýazan soň mara nemetmen aýyrmany bir halk köpçüligi görä nemet aýjyda bolmasa şakdan köplük aýyr ýok. Yani islemese köpçülüğü görä bolay diýjek mara eger ýalňyş pikir köpçülüğü diýär bolýan bir zat bar. Men şu taýda oturanyň hiç nem tanamak o. Fanatik, yani mediterranean ginger. Ýöne köpçülük. Teredotyn serdar berdim hammer. Nar şeýletdim. Osman hiç nem tanamak şolong. Men efirimi men onu bulara göre boljak bolsam mara men sana bir zat eýden han. Men tanamayan adamla mı göre boljak bolsam bagyşlaň meni. Onu men türkmen halky ýaly menem sesim çykarman şu ýoly çykmadan diýär o. Biz halka göre boljak bolsak. Halky da göre bolsun. Birin pikirimizi biz açýas efir näme üçin bizden bilesimiz gelýär. Bir zatyň arasyny açasymyz gelýär, çiğ edip goýasymyz gelýär okby. Ayır. Näme üçin ayırmaly ho? Çiğ galmasyn, bişsin ne bileliň da kim ak kim gara. Kim bolu şu wagtda döwürde, kim dost kim düşmanyň belli däl. Aşakdan işläp ýören, haýsy dost bolup düşmanlyk edip ýören, haýsy düşman bolan görünüp dost bolup ýören, gördüm o men o. Ýok, onyň sözi ýok, hakyky gara edil. Düýnüň unnukda diýen ýaly edil özüme mara bir garaşmadyk adamlardan näme elýär diýjek bolýar, sen aýtsyň ýaly hakyky oňa gurrun ýok bolýan bärde efire siziň efiriňize gelýänler esasy bir halk tarapdan ýani bir näme şo biziň rejimimize garşy adamlar gelýärmi köpülenç ýaly diýeli 80%. Onsoň şo aýyr diýip zat edip bara ýazýanlar hem köpülenç şolar şo ýani aktivist tarap ýani halk tarapdan aktivist halk hem ikisi bir bolýan şo tarap mukadiýanna ýazýanlar şoňa görä bolaýsaň diýip nemetdim de galanda many. Bolýa. Talibym efir açýar ýani TikTok açylsa özüňkiden açar bolmazdy men häzir öz akkauntym berip goýjak. Amerika bilen Türkmenistanyň arasynda ýalňyşmasam 9 saat maý tafawut bu watandaşlar. Taýda häzir günlük. Yani günlük şu wagt 2-3 şoň üçin açmagy mümkin. Akşamrak wagtda belki bizim wagtymyz bilen ýerden bolmagy mümkin Türkmenistan wagty bilen. Garad
takipde bolarsyňyz da ýöne meselen çözük dip çaklayan menem özüne de aýtdym. Şu meseleni anyk çürtkesi etmän. Bizi gollaýar o, bizi näme o, bize gatgyr wajyp däl. Meni gollaman için oğun soňum bar. Meniň dawam halkyň dawasy. Yani käbir adamlar şu efirime gelýänler, siz aýdyň, siz özüňize şu ýoly özüňize dawa edilmediňizmi? Nury goýsa goýjakmysyňyz ýani? Ya Dursultan goýsa goýjakmysyňyz? Ya talip goýdy da goýjakmysyňyz? Dawa biziňki halkyňka bi. Bir adamynki däl, watandaşlar o. Men üçin ediňiz o da orda hem watanymyz üçin edýäňiz, gelecekde nesil üçin edýäňiz. Tak što gayret edin yani. Davamyza iyi çıkalyň her wagt. Adamlara gura bolmalyň. Yani onu baştakyň kellesine aýersa, dawa kitçek bolsa o dawa boldy bolan watandaşlar. O dawaňyz öz dawaňyzdan satdyňyz bolýar. Şoň üçin dawamyza iyi çıkalyň her wagt. Neme yok? Aýdylacak adam ağzı biri taňry bir, ağzalanan gaňry bir. Ağzala bolmalyň esasy. Men ära şu ağzı bir bolalyň diýip göz ýumýan kiçirek ýalňyşlyklar göýerse-de başardymdan özüme çekçek bolýan. Näme karşymda durup daşdyňdyr oturan mumy ýa-da ýanymda tutanyň gowy. Özüňizden pikir ediň. Käbirdi. Şoň üçin başardığımdan düşünçük bolýan, başardığımdan haksızlyk etmejek bolýan, başardığımdan dost boljak bolýan her kim bilen. Bolanok da ne diýin? Bolanok. Şöne millet paralyk, tire paralyk ýa-da etmäňe gaýrat ediň. Men gater we gaharym etirdersiňiz. Onuň meni Çile'den çıkarttan gater ve saatler diýerin o zaman wara. Gaýrat ediň. Millet paralyk, vilayet paralyk. Taýam şu Türkmen halky näme çekdi şu zadyň üstünden çekip otyr oşon bile wara gelip şeýle şonu etmäň o. Etýäniňizden ma bolsa diňe hökümetiň adamsy bolup bilersiňiz wara şonu. Ama adam alaýlym asakdan diňe ýok gözüň urulasaň baýagdar. Yok la yok. Menedir şutaydı. Pena dip biri var. Tanamok. Ön geldim karayı gelmedi. Mersi dip biri var. Başka kim var? LSS dip biri var. Benim çıkarıp koyuyor Nuru. Phantom dip biri var. Bolya han, sağ ol minnettar. Näme gir bilen ok bolar? Aýlanşyp durlar. Amerikadan gelýän. Nur sesin gitdi. Yo şu wagt gir bilen ok gerek beýlekler. Yo qaryaga galýa hiç sigurlan o. Yo gir bilen ok. Ekranyň üzerine gök bilen gyzyl näme şeýlik dur. Gir bilen ok. Bilemok. Näme üçin? Ey bolýar. Union gurlany. Baňam daňam ka. Yo gir bilen ok. Atakan bir görnüşüm ka. Bu gir bildi. İçini hem sapok girdi. Ýa çıkarıp gördüň Nuri. Ha? Ýa çıkarıp gördüň diýen. Ýa o. Şu adam barlama üçin aldım. Ýöne içini hem sapok nämeden galdy olar? Şonda ben Aýşeň nemesle prikol bar ha.
Men bakın gözümen Floyd var ha. Ha. Doğru anlamam. Alan bu musun? Ne gelecek? Efir demedin mi diyorsun sen? Sapok. Gelecek dedim yani dinlep nemere orsayım ben o aktivistler yani. Dinlep sonra kalsıp sonra koyulamam. Doğru anlamam. Ya şükür aydın. Mam TikTok näme openen ýa TikTok ýapylýar diýdir oçunmka. TikTok Amerika'da yapıldı, başka yerde yapılan. O Türkmenistan'da yapılanlara VPN'i Avrupa'da ne diyorsunuz bollu? VPN'i Avrupa'ya uğrayanız, giriyanız. Yani Amerika'dan açtıran olsun, girip bilen, gip bilen. Talip yerine o. Man talip. Nur şu an ben kırmay çıktı. Nurun. Hı. Baktın ne yapayım da şu. Yani neme girin var. Aldı iş girin var da. Geçen sefer duyursan da o ne mettin ona. Agresivni bir zatlar deydin geçen sefer geçen var. Oy Thomas'ı. Selamünaleyküm. Teslam. Seferim sana ne yapıyor otin da. Onun yerim yoktur. Ne için var git YouTube'da durundur. Her vaktim ben agresivini bozuk olsam o şahsıma yetendire olur. Şoları da ma yeri gelenine gülüp geçeceğiz o. Agresivini olur. Bolman denemi. Yakalli seman yaparlar sapok. Gerek mi? Dur Sultan yaman gördü da şuna diyen de yekesiredim zat gitti. Ya gelip düşünstan Dur Sultan. Ham teret men tagu mastatlarım. Berekella Florialak duygudoşluk bilir yani. Ağam bir video çekte koyay. Yüzün bilen olmasa da kamerany istene vaktırmam edip bolyandıra ya ola şolum kıyınmağım. Kemme dağıdı. Başkalarından garaşma kıyafetiniz bala yaman. Ya oturun yerinizden bir hili o toya gelen aydımçı mena sizlerim aşağıdaki tomoşosu pulun töledim değil ağam davay mana sulaydım aytti oturun yallay bolsunuz. Yok radyal diyecek öyle de radyal dinleyenler diyecek öyle yok. Onu yapacağız. Radyal işte kanalınızda uğur otuyorsunuz ya uğurcuk bolyanız. Tamam. Ya bana gaydaya uğraşsana deyip bağış aytmasa da urup göverýärler toydu. Bağış. Doğru aytsam gece akana da o zaman dinle nakarıp şirip işleme deydiğinde. Toya gelen bağışı değerli bana o gayret edin. Bana da düşünün yani. Neyse aydılacak rahatlar yok olsa boş boş oturmana halam yok vatandaşlar. Aydılacak rahatların bu toraydı yarlar. Nura ben bir zat aytsaktım. Aydın. Efirin näme sebepden açdyň şuň efirini? Şonu biljekdim. Şuň efir wara agzybirlik diýdiň gurajyda. Ha o talip açmalasynda. Men onuň nemesine garaşdym, onuň TikTok'una girip bilen oken. Onun agzybirlik barada men bir jemgyýet adam söýlen bolan agzybirlik atlam öňünde. Her wagt efir açaýan wagtym bukbal 20 ýarym saat. Men aslında herseň şonu soň ýapmak aslında efirimi. Bizer agzybirlik, Nura ýeki jemgyýet tugul agzybirlik barada efir açdyň. Başga zatlar uruluş berler efiriňe. Ne wara bu mesele spontan bolanda hatta olum agzybirlik böyle ýöne. Misal üçin agzybirlik bolanda sen nähil düşünýän bilemok. Men agzybirlik diýip düşünemle, dinleme agzybirlik diýip düşünemle. Men şu aktivistleriň içinde öz-özüňizi agzybyr bolalyňydyň kaňy başdyň kaň öpdüm ben ha. Men nitolko ol. Olamar tutuş halk bilen hem agzybyr bolalyň diýär. Hemme. Oňa düşündim. Aktivistleriň içinde agzybirçilik ýok ha. Şu barada bir zatlar aýdyp bersen.
Ne hili yok misal üçün? Misal üçün halis aktivist mi? Yok halis aktivist derler am özüne. Onda haysi aktivist bilen bizim ağzı birliğimiz yok. Haysi misal üçün haysimiz bilen haysimiz da yok. Aynı aktivistler kendi amna hemmesin adını tutup çıkayın. Hani yo bir sancak misal beri görünmeydi. Sen Talip Alişer как бы вы один лицо doğrudan. O. Aydetin yankı geldik yani. O Çehya'da dedi yeni gördüydün şolar bilen ağzı birliğiniz yok. Gelir kärdi. O prezident olo demo o prezident o 2025 prezident o nettin onu. Diyecek koyaş. Opşum tutuş ağzı birçiliğiniz yok. Aktivistlerin içinde neyme sebep? Ama aktivistler var birinciden. Ha? Aktivistler var. Prezident var. Уже ödün prezident tip var. Soruq menen berdim afda. Gelir kärdi tip var. O ödün aktivist. Ağamal prezident. Gelir kärdi. Asuda sen var ha düýnüň unuqda da geldin ötjene sera. Aktivist. Asuda sen Germanya'da dämdir. O. O ödün aktivistem diýen o. Men opozisiýon liderlik patapleýär. Liderligiň içinde prezident menni patapleýär. Sizin ýoluňyz opşy birde şolar bilen. Bir-biriňize yamançylyk edýäňiz. Bir-biriňiz. Sen gördüň men gelli käridi bilen bile bir efirde oturup Gurban bilen tankid edip oturanmy. Hasan gördüň meni ýa gelli käridi bilen kimi gördüň başga şoň kanalyny. Yo me gör hiçiňize morama diýjek bolýam şolar bilen bilede. Emmeğin yolunuz bira? Yolumuz bir bolon bilen ağam teret. Mezeden kiçin uğra ağam ne oturun? Bolya, men sana bir düşünüyorum. Birin yolumuzda, benim yolum bir halk üçün vatandaşlık doğru değil mi? Davalaşar zadımız yok dedim. Bir prezidentliğe de dalaşkar edem de, bir ministrem olalıyım da, deputadım olalıyım da, halk istemese hiç adam olacak. Geliyor ne koy vatandaş olacak. Sen de asuda o düýnüň gerliň. Wedipe olong derdi. Şu anda sen nämetdiň diýen sen. Nämetdiň diýen näme dost sen? O men şu. Kandy konuşsaýan sen ama. Onu yok. Diýerelişi misal berjek bolsaň şo wadyr, oňa da men aktivistim, onanam. On hamilyon diýen hatta şah diýen men. Çünkü käwre olanlaryň suratlaryny YouTube'da paýlaşdy ol. Şah. Hökümetiň şahy diýip hasaplaýan men şonu. Kaz ýolly hasaplaýan. Bolýar. Diýerelişi Türkmengen blog etýär, ha burada aýtýan bolýar. Yo, şaram bolan. Paýlaşdy ho. Skripti getberen. Yalan olsa çykdan aýtdyn bakyň suratyny paýlady. Ýene bir vendetta diýip birininkini paýlady. O ýene birininkini paýlady. O arka tarapdan hökümeti satyp gör adamlary kaz ýol şah. Men o aktivist değilmeyen adam. Sizin yanınızda oturduğun uğraşa men baştan görüyorum ne diyeyim? Serada oturup adam da için yüreğinin içindesin o kabilemiz okta gıynan ya da şonu yarak kalandım yok. Gözün petre edip çıkıyordun da olsa divanın üstünde Türk dökanı tek. Yaşadın mı yarısın oğlum Nuran'la? Adam biz işte neyme utulsak nemeden utulyasıya da adam kärçilikden merhemet görkünlükden utulyasay bolmadım. Adam kärçilik görkünlük alyan öýüňe bolýan mihman edip alyan bolýan düşman olup çykýar. Ýöňem Türkdeki häzirki halap baramokdum ho ýöne şu Ýewropada 2 san türkmen nujeli bir mihman bolmaly. Benim şo niýjek bolýan amny hemmeňiň ýoluňyz bir bolýan bir-biriňize o baş ordat diye siz ordat o da diýäňiz. Ya atoda istem da dinle. Fikir edýär düşünýän beýlekle. Düşünmedim Kent. Beýlek aktivistler. Näme üçin sen şolar bilen biledälýän, dogrymy? Niden gelýär diýsene Gurban ulan gelýär. Gurban sesiniz öyle Kent düşünmedim. Özüň urlaýdy näme diýjek bolam? Niden gelýär diýsene şol oňşumda bilýärmi? Şu Gurban uly tohumlar bar dedi. Türkmen halkyna da ekip koydu da bir-birine düşman edip. Ne welayatdan gelenler hem Aşgabatda sığdıran oklar ha. Şondan gelýärler şolakdan diýdi, şondan gelýär. A millet paraçylyk gadyr diýen araňyzda. Hökümet şu bolsa çağalary ütköşük bolmasa ha bolmanam hökümetiň politikasy şu bolar. Onu eýdýsen seret
Siz Mardan mı? Hawa. Ben Mardan. Zat Çerjewden Alişer tam zat Aşgabatdan sizin üçüňiz agyzy berä. Opşy ýazyk tapdyňyz. Şolar bilen näme tapy bilen opşy ýazyk. Agam olardan sonra Olardan sonra men näme men olardan sonra men jogap berdim. Yo, bir edem zok dem samglam şoň edip berýänler. Boldy şo bir edem zok. Bir ara efir tatyp berýän ben. Hilak. Olur, 5 mundu şu bolsa, hem üstüm zatça, soňam ten olur bilen agdyr bolam, o diýen. Şu teman sonra görmesen şu teman görülme merjek, ýa-da men lazım. Şolar ýaly tiksin, ýani şolar ýaly temalar. Bu teman agzy berilip garady diýen soňlar maňa как бы мне тоже интересно, men şonu sonra berdim şolara. Agzy bir bara halk bilen bolaýarda diýeni ýok, bir iki sanak gavnowoz bilen bolmaýarlar, ýok manam däl, şu iki sanak gavnowoz bilen nara. Olur ağzınızda gavno portaya tağın başka portağına var. Yola taraptan hem gurlap beyon ken menim padjerjdi da var ama. Yo men sen pikirinçe men milli hukukluğun agendimi. Şo şey değil. Men bilem o. Men plan ni bilem o. Men sen tanama var bilem bir oturup söýüp görsen bolsam aýdardım kimliňi. Men bolýar taňa namyň girme üçin gurban guluýun ýa-da serdaryň mukaddeslerle söktüm da ondan ancakmy? Yok, näme şonanay? Ana olur. Şundan soň ýol workadyr. Hemme zady ýol workady. Bar ýaka biliriz kimin kimligini. 4 ýylyň içinde görkezmen maýly bolar. 4 ýyl geçen soň. Kim bilýär? Haýwanat oturan. 4 ýyllar höküm. Edil mene diýiljek. Kel tam işleýänsiň olary. Bilýän. Aýyrmaly o postdan diýen adam. Sizin ýoğuňyz ýazmaly, siz adalata çykmaly diýen adam. Nädip hökümede işläp bilýär? Yani olong diýän tarap seni üç barda edeliň gurlaýan da. Bir zaman. Ben o geçen efirde aýtdyň da dost. Sen men bu tarapamda o tarapamda diýdiň sen tarap taýladyňmy şu wagt ýa şu pozisiýondamy? Men hiç kim kilik baka brat. Men öz başıma. Men потому что hiç yok. Doğru, sere talip şey diýär da bilen şey dip gelip efire gelip ay men hiç tarap boýnam däl neytral adamlar luçun ýapşaýt diýär da bilen bir de wagtyň giderme diýär. Bulam şu wagt her hil sonra berýär da asuda sen düşünemokda men sen şu wagt dinläp otyryn bolýan. Ýok, kent pikirini aýtyp bilendir kent. Ýakim öz düşünjesini aýtyp bilendir. Ya men bu pikirini dinledim la men oğlan. Ben sen diýän şumat. Sen hay taraplyk bilýärmi? Pikirin aýt, ýöne ýüzüň açyp aýtdyýsaň aýdy bilmez. Näme üçin pikirler haçanla ýüzüň açyp gurlaňda bir hilek, ýüzüň ýapyp bolany bir hilek bolýar. Bilýärmi şoňda? Men tanaňa kimliň men arkaň gurlaýan men diýesim gelen da diýip bilýän. Kimden oldu? Näme bu bilýän. Etikun berilen ok, şondan arkaň gurlaýaňyz, arkaň diýeniňiz diýip goýaňyz. Haçanla ýüzüň belli bolany, adyň belli bolany, arkaň gurlaýa bilmersiň. Edil sen ýalakmy? Çykyş edip zady. Prosto men uğurma dälle. Yok sen etmeden gurlaýan sana sen görkez bilýänmi diýip sonra berýärsiň. Yo, düşünmedim. Näme diýdiň ka? Halky gurlaýanmy sen? Ýani bir mun kent. Men halky gurlaýan o. Prezident tarap gurlaýanmy sistemany? Sistemany gollama. Onu sen tarap taýladyň bolýandyr şol. Halk bilen oldu. Indi sen seretde union sen gurlaýandymy? O men gurlaýan. Sen şolaň içine girip ben sen kimliň bilem, ama belki senin hökümet işläp berensiň. Sen öňden görýän niwe aýdypdyň şo ýerlerde ha. Doказательство bilen gelinýär bärik aýdylanlar ýöne howadatlar aýdylan. Doказательствоdan doly. Argydan doказательство dostum. Prosto bärde delilsiz zat gurlanan nokta boş prosto ne patpişik toplajak oturulan ok bärdiler. Halkyň aňyny oýarmak, diňe hakyny talap etmek kanundan çykmaýak bärdi. Şo zatlan gurrun edilýär. Sen geçen taparlarym 2 gün 3 gün geldiňde siz şu wagtda sen näme etdiň diýip bir interesini sorap berdiň. Ondan soň oňa düşündiň. Ýani edipsiňiz ha zat diýip gurladyň, bilýän hemme zatlar görüp otyr.
Indi şu wagt gelýänden agdyrlyk diýip açdyň diýen. Indi şu mantyk barmy soragyňda agdyrlyk bolmak üçin agdyr berdi. Ne? Yüzünü açıp gürleşýän liçni şu toparlar agdyr. Beýlek toparlar var. Sen значит istada seyretmäsiň informasiýaň ýok, sen absolutny başgalar hakynda sora ýüze çykarýanlar. Sen gelýäňde şutaýyk prosto arajyk öz gyzyklanýan ok ilki olar hakynda, bular hakynda ikisini deňeşdiren ok. Bilýärmi, bolmasa hemme da dakazaçystylan dur. Aýdylan atlar dur, bir ýerden atlar aýdylgan meselem munun. Sen geldiňde soraýan agdyr däl ol endi näme üçin berden soraýan. Sen tek aňyrdan soraňa ony. Tema şo barada agdyrlyk barada dogrulam. Menem soran zadym men görmedim aňyrda näme siz näme bolup geçen bir ýerde gören zadymma diskussiýa gidip otyr araňyzda o tarap bilen sebebi näme sebepden oňşoňyz opşalar bilen opşazyk tapy bilen ýoluňyz kak bu bir demek şu betil şu adam ýene gaýtalan aýdyldy. Bu videolar gören bolsaň da o videolarda da ba o hakynda. Yani häzir aýdyldy. Satya adam satya diýene men ýüzümi beret o tarafsız oğlanlara anan yan şu oğlanlara. O tarafsız adam satya diýen. O tarafsız adam olan maýdandan goýuyor ya. Munyon dünya o tarafını siz adam satya diýär, sizem olur satya diýip gurlaýaňyz meni kakka tutar. Soraňa düşünmän ýene bir gaýtalar. Bir de adam satyasıyım da tuttumu. Assalamu alaikum. Ağam bir zaman düşündüreyim. Sen helki dava haqda edýänsiň. Sen şolar haqda olar bara her wagt aramyzda düşüp alýan ýa bir belli bir nemesi ýoklusaň bilen özlermin ýaly etip berýän ýaly bir öz aramyzda bir bulaşdyrmak üçin mi kädýän mena? Ýok hiç delilim getirilmedi, adam getirilmedi bilen hemme zamanyň maksadymyz bir. Ya ýurda gdarmagam şol dönüklügem däriýene demdäl özüň bir açyk ýurtda bolan zatlar bilýänsiň, şoň üçin men tarafım yok deyip bir hile ol neme görüp oturdun akin özün Türkmenistan'da mı? Türkmenistan'da olduğunu bileyim hele bu dakları. Ya bırak bu kata arkayın vurluyor bunu bara aylap kurla oturuyor. Ben aylav belli etmeli. Ava sen. Yo Biram yok dur beytmen bir zımıt dip manyalların gön üstüne düşmeyen şunu yani bilmeyenleri taraf yok. Bir saat diye oturmaya düştü ama kendi diyecek. Yok sana aydamak ağam sana aydamak sana aytacak kolyanım şu tarafım yok yalmıdır kabir bir prinsip yok adamlar üstüne düşmeyen dip beyle kır aydiyen. Ben pacer aytacak kolyanım. Ananam ana solar ýaly. Näme ananam ok agam, näme ananam ok. Sizin näme ananam? Kimsiz, näme siz ananam ok. Biziň agam biziň kimligimiz bilen işin bolmady. Biziň niýetimiz bir hemmejamiz. Niýetimiz bir. Ya seret belki de sen şey dip halky öňüne çekip halky götü goýup oturan bolsaň näme? Sen anan biz halk näbidin götü goýup oturýar agam şoňa jogap bersen. Sen görüp oturan zadyňa ananyň okda bizden şu hedýän agam şeýlemisen. Agam sen özüňde problemi bar öýdýän. Men biraz düşündirjek boldum normal bolýan. Menden ne normal dadaydym o. Yo ne normal dadaýdy oturýarsyň sen. Sen kim halky götü goýup oturýarsyň diýen. Yo halky götü goýup oturýar. Görüp oturýarsyň. Yo görüp oturýarsyň şeýldämi? Görüp oturup şey diýen agam sen Türkmenistan'da boldun bilmedi. Apazak bir agam. Belki de diýen, belki de. Yo belki de diýip sen onda da Kazakystan bolmasa aýtmagam onu ýazda. Ben bir taraf. Asudo sen aýtsak bolan halky götü goýup oturýarsyň diýip uje sen dönüge ýakynlaşdyryp oturýarsyň. Bir şey diýär. Bir ýere gurlan sen başga taraf. Sen halky gurlayan diýdiň adam halkyň ýanyna diýdiň. Daway halkyň iň wajyp bir wawaly beşdan problematny aýtdyň. Halkyň näle ağır problemler var çekken. Halkın tarafına olsun. 80% aňsyz. Halkın. Düýünde näme ýatyr agam şodan? Düýünde hökümet dolaýmasa bilmedim. Düýünde hökümet agam şeýle düşündireň derek. Ýurdun bir bilimsiz. Zaman 5-ne maýda aýtyn agam gaýraty. 5-ne maýda agam. Aýtyn diňläýän näme? Bir zaman garasaňa nima bir zaman gidemok içeri. Yo gitme gaçma. Pakirlenme. Bole garşy. Aslında ýap geçdik sen bular aslında. Ben gönni bilýän bir mun işim bar garasaňa. Yo bole garşy. Nuri. Yo garaşalyk bole iş bolup biler. Böyle bir mende gepleýän. Bir näde diýen, ikinji sora bilen ananmayan olsun. Elit halkymyz
Şu asuda ýalak sizin tarapyňyzda adamlar bollugy müddetçe sizin tarapyňyzda hiç kim ýokdur, men size aýdaýyn. Şu men sizin tarapyňyzda 80% samsyk bolsa, asuda ýaly 80% bir tarapyňyz ýok. Oy bele. Asuda diýesin. Bir sanjyklar aýtpetine garaşaly. Töwet bilendiň garaşy tamam. Anamam ýok diýe, ananam ýok diýe, siz kimsiz, nämesiz diýe. Ben nämesizligini biljek bolsaň, azyk çoňa. Bir sanjyk wagwal tematy. Iň agyrýan ýeri. Näme? Agyrýan ýeri diýdi. O halkyň iň beş sanjyk agyrýan ýeri näme bolsa? Nämeden ejir çekýär? Halkyň tarapdary Pulsuzluk. Pulsuzluk. Yeni ne mevzudu? Aňsızlyk, okusuzlyk. Köp zatlar taýdan. Bilimsizlik. Bilimsizlik darsydamyz onu. 12 klas etdim bilimi. Bilim 12 klas etdi. Näme ne tolku 10 klas edende bilimi ýok bolsa ne tolku? Hemme ýerde 5 manat berip atstadyň arty 5 manat berip okuýdy ne tolku? Ene, aga edil özüň aýtdym, şurada bir zamy düşündirsem bolýarmy? Ýene 2 sanatyny aýtdym. Ya dur boldy kapana girdim sen açdy. Kapana näme kapana girdim men? Yo yeni Dırnağa düşündirip berzek näil kapana giren düşündirip bereýinmi geplemäni oturdan düşündirip berzek. Uje hökümetiň özi şu näme korrupsiýa ýol berýär. Açyk aýdyn hemme ýerde. Okuýjak bolsan getirip puluny milyard 200, milyard 100 milyon şeýleme. Indi meselem sen atsta da şol diplom alacak bolsam şol ýaly liboy egzaminiň geçecek bolsam jüdne pul dykýan. Odan kelýär, okap gelenler taş ýurtdan şol ýaly gün bolup gelýärler sebäbi näme üçin taş ýurtda hem işlejek bolýar hem okujak bolýar talipler. Odan olaryň gelip berdi diplomyny pul bilen tasdiklady egzaminiň pul bilen geçýär. Döwlet şudatlary ýol berýär şeýleme. Gelýän odan ýa kellet boş mugallimler boş yaşlar yetiştirýär şeýleme. Ine bu birinji, sen aýdan gaýna birinji. Hemmeden düýünden gelip otur agam birat ýerlek gidýän ha. Halkyň 80% samsyk bolsa, özüňem akyldy hasaplayan bolsaň şu daktary düşünmeläden. Halkyňam ine birinji nowatda bizi şuňal bilimsiz edýärler. Bilimsiz bolanymyz üçin biz düşünemiz ok. Näme? Biz ýallara dönük diýlerler. Şu derece adamlar var, bilmeden wapsy düşünje de ýok indi halkymyzda. Mene dönük diýem ok sizele. Ben ya siz diýen ogam, sen diýen ok döne diýerler, kende düşünmeýärler. Tamamcan, böyle nopusto mesto düşündürýän sen şu. Asu dediňler. Bu ara aňardan gelende bu videolara zatlar görüp gelen oglan ýöne şu samsyklyga saýa. Bolýa sen 5 gow tarawyna aýda ýurdun. Ýurdun gow tarawyny? Ben Maraburn şäher Maramarlyza şäherimiz bar bar. Ene näme gow tarawy? Şu şäherde ýaşajak bolsaň näsirek pul gerek kagam, men ýaşadyk. Aýyny köp berdi. Men bilemrem pulum etme. Edil ýa-ni sen okdaşyndan ol 5 manat. Bolsa eli biznesiň bar. Ýok. İnsan okap gelip ýokary bilimli bolup işläp hem aşkybatdan jahil normal ýaşap bolar ekan. Resk aýda aýtynlar şu 5 tinem bulut näme girýär şu aýda resk. Näme aýdyn? Ken saňa aýtdym, permen getirip berdi. 5 sami. 5 tane gow tarawyny aýda diýen. Gow tarawy näme? Bir ondan başga näme? Pikirlenmeýär. Näme dostum? Kent kösemesene bir mun asuda. Yok kösep meni kösep. Bize gerek zadyň bildik. Ben halky gollaýan ekeniň dokumentim sistemanam ýazgyrýan ekeniň dogrudan da. Zaten doğru. Indi anamyň başga bir dara güýme otyro gerekmi? Näme güýme otýar? Sen men seni anana bolýar her adamda bir şuha bolup biler her bir adamda ýöne aktivistleriň geneleriň profillerine girip videolaryny göräy talip niktip birsi bar şol hökümde düşen nuraga dip aldylar dip ýürege swatrynyň bir bolýar da olunur ýani näme bardy gurun edeliň ay olu gelip gürlese güýmeýär bul gelip gürlese güýmeýär näme gurun edeliň onu ýani bir zat gurun etmeli bol olmaz da konstitusiýa olmaz ha. Goý bir watandaşlaryň pikir alışverişi bolsun ben geldim ha. Diskussiýa däme watandaşlar. Dawa diskussiýada bolsun ha. Yani birin şu Türkmenistan'a yetmeyen da diskussiýa däme şu wagt yeten o şol. Pikir alışmak, soraw jogap edişmek yeten o şol ýurdumyzda. Taýgy meseleň bir şu faýda ýatyr. Birmiş ikimiz açdym. Yo bir yani ne bir biri aýtsak bolýan sözündi tamam
Anlatýaňyz ne beýleki sora berjek bolýar, onu berdirýäňiz. Beýtmäň, hu gaýrat edin. O 3-4 olup daşına geçýäňizde aldyrat taşlaýaňyz onu. Kendiňe tiýenýärdiňiz birazcık neme bolsa. Nämeken? Sen tarapda keniňe ha. Aferin. Aldyrat barýan asydan o. Yo aldyrat. Aýdyp bolýar. O tarap ýa tarap. Braçyk men özümem bra başa gaýratla. Soralar her ýerden Mediterran ýerine ýagdy beş. Men ozady halky padjerje edýän, hökümeti padjerje edem ok. Sizin edýän işiňiz padjerje edýän, ýöne sizin özüňiz kimliňiz men bilemok. Düşündiňizmi? Onu täze görüp başladymy dostum. Bırakları. Doğru. Biz doğru. Prosto şu ne düşünürsem öňden bäri işläp gelýän, tugulma malajets ýaparlar, ýöne onu da men size bir zat düşündirýän gysgadyk. Bile duçerik bilen dostum bady. Şol gater we göte goýdy meni. İş ondan soň adama bolan Tüyüm yok şimdi. Anam yok. Düşünükli. Şondan ben ananı bilemem. Şunun yön edýän işiňi gollaýan ýene bar edýän. Siz kim, näme bilemok, ama içiňizden biriňiz işläp beren soňra aňaryp Özüň anan ýaňdan. Doğru pikir etip bilersiň agam. Ýöne şu bolýan ýagdaýlary kimdir bir dur diýmezler. Şolara indi ýoly çykan adamlar hemmeden. Yo mala. Atuda. Bizim diyem de atuda. Davay görülecek bolsaň maňa da gran pasportyň urut, ýani pasport, içerik pasportyň urut. Kimdiň bileli? Ondan sana mikrofon berjek diýem de ýani anlatmasaň aýtmasaň familiýaň aýtmasaň kimdiň aýtmasaň da oturursyň da dinlersiň ýa-da pikiriň aýdarsyň ýöne bu taýda hiç kimem at soranap ýani ana mok diýip ters görlemek gerekkäm diýen men ara. Ýalňyş ýanmaý. O da bolýar, dogry. Sen inanmaýan bolsaň sen öz dogruňy aýtmalysyň, özüňçe dogry bilýän zadyň dogry diýip aýtmalysyň, ýalňyşlary aýtmalysyň. Yo men diýen, prosta siz işleýän, men tolkasy hemme o şu aktivistler hemme içiňizde reýany çynlanıp tiýjen ýa-da bu moş reýany içiňizde biriň kim başlap berenem bady. Dogry. Ya bolsa biz aýdyp oturýarsak, badyr biz ýokdur diýip, ýöne şo at familiýa torusylar bermän diýär. Liçkaňyza ýazsalar, bir wagtça soram. Familiýam alandy ediljek faktlar ýokpa. Şoda onda näme bolýan? Etçek bolup gördüler, ýa etçek faktlar edilmediler. Atuda tutmasam. 10 ýyl boldy Germaniýada. Germaniýada 10 ýyl boldy. 10 ýyl. Tutmasam hatırlasak. Hem 10 ýyl bolupdyr diýip düşünmedim lan. 10 ýyl boldy diýdiňa geçen nemelerde men ýadymda garlylaý. 10 ýyl boldy. 10 ýyl bolup geçdi diýendim 10 ýyl. Ýok, 12 diýdiň, 12 paşty 10 ýyl diýdim men 100% ýadymda ol. Efirde durady. Bolýar. Darayda durdu ýeke zemet men aýdyp bereň, men ýat geçdim. Gowma, Serhat Junior. 3 ýyl boldy diýdi men Türkmenistan bardaýdan. Ma diýdi? Kim? 3 ýyldan berim habarym ýok diýdi, şotan proisходит diýdi. Ýok, brat. 10 kilo aldydol. Oyuna 3 ýyl 4 ýyllar diýdi. Men Nuranlany görýän idol. Bilýärmi? Dogry. Efir men görýän işläp berken, prosto işleýändem efir açyk goýan daşyndan YouTube'da. Görmedik efirleme gatnaşmadyk efirlem. Şonda men hemme zat paşty ýatdan bilýän ýene ýa-da boýur efirden aýtsaň, şonda men liçni şolawlaryň interesini toralar bolansaň ýadymda galdy da. Interesini toralar berdi şu. Şondan ýadymda galdy liçni şoň 13 ýyl bol men aýtdy bu götür közü aýnada bir näme ur közü aýtdyna dogrudanmy? Ýa men o temalar men ýadymda. Sen 12 için 13 ýyl boldy diýdiň. Seni basjak nemetjek bolar, karoçy diskussiýa etdiňiz olanlar bilen. Gepimden men ýadymda da şondan. Ardaýam, azuda radnoy. Iň ulu dagyň niýe derleşýän bilýärmi? Gemalay dagmy? Ýok, ýalňyşdyň. Aýdyn okutdyr bilýärmi şoňlana?
Arkada Ne protokol tutsak bolan eken? Yo, protokol dikam. Näme üçin protokol tutun men saňa ýöne aýtdan sonra öýreni iňul dağına koduny bilýärmi ýöne? İyi dalça. Näme? Sözüň soňy näme? Yo, şonu bilýärmi diýenler? Yo, bilemok şonu. Sözüň soňy. Yo, Gimalay dağının nemmetini bilýärmi o kodun diýenler? Yo, bilemok. Ha. Yo, Gimalay dağı da brat, ýalňyşsyň bolýan. Yo, Gimalay dağı da bilýän. Sen ayda Gimalay dağı da bilýän o. Arkadan Heyde, sol. Arkadan tutturup atıyorsun. İngil dağı arkada bilen o. 1848 mi bir zat dolyan bolly itdi geçdi ya 9000 aşağı geçdi garo. Şonu men size bir zat aýdaýyn. Wallahi şu Türkmenistanda ýerleşýär diýsem marat köp kişi şonu narawa. Kimmenme? Dünýede beýiklik Türkmenistanda ýerleşipdir. Ýöne kiçelipdir wagtyň geçmegi diýse. Ýazsa da kitap. Arasında şonu da nemetjekler wa ýany. Alyp boyuna medalet takjaklar wa. Näme üçin şu ýagdaýda ýer? Şonu men ýaman kelle aklym çatmaýar. Näme sebäpden? Seredinde men bir zat düşünem o olanlar. Maňa gaýratyň ýürälini düşünem moktaray. Şunun şu köfen ýa sebäpkärem belli, günäkärem belli. Ýöne näme üçindir hinidem aýyna men sisaňyna mok, oňuna mok, aýyna gurwan ulanyn sak dogry bolýarmy şonda ýa serdaranyň sakynany ma gördük. Ýa 3 ýyl bäri ogly, onuň 2007-den bäri kakasy. Ol mäşillap bize ynam beri bilmendir bolýan. Hinidem şu ýola çykyp görüşmä, bizim türmäge girip ölüp görkensek anan ýa, şondan ýa, men şoňa da şu hammadar, bila ölen kişi boldy diýäýmen ýöne şu taýda bara. Gawra giren ol para çıkay diyen olayman o sonra gat görün. Mena şey edip pikir etýän Nuran agam. Näme üçin inanmaýanlyklarynyň sebäbi inanmaýanlyklaryň opşumaýynda dary. Bolan iman meselesimi gaýtýan men pikirim. O däl näme giden gelmez o däl. 4 ýylda määr geçipdiler ha. Hiç kili hereket ýok. Ondan mukadi pikirim. Gidip uruş aymadan ne boljak aýdyljak da aýdylly ediljek da edilli gidip elin alyp aýdaýyn. Ulanlar. Men näder pat halimlik amedem o ya bir ýeriniň tarapyny tutup neme demedem o Nuraga sen provokasiýa bilen açdyň Nuraga ýüzüň ýadyňdamy? Goştan nikirýadyn. Näçe mundan önkä? 2020-de goşdykandym. Dur Sultanyň men Dur Sultan da Nuragany ýüzüni açmaka men görýärdim da. Şondan näme görüp gelýärmi? Şonu biri ekranyny şunýalak ýankylan mehanaň biri geldi. Ay bu gurlap gidip otyrdyň bas ýanka neme dip Dur Sultana. Arasynda aşagyna ýazyp otyrlar. Hani soň diskussiýa girdiler. Erkek bolsaň ýüzüň açda nämetde. Imin şo taýda gün şo taýda diýip, men atjan aýyna ýüzümi, men atjan, han senem açda diýdi, ola aç bilmedi. Ýöne şondan başlap da aray diýjek bolýan gepim tümmegy. Hemme zady göz alyp çykdylar ýola şo taýda. Uje şo taýda men haýran galdym. Uje maňa ýaman bir täsir ýetdi şo taýda da. Ýöne edil men täsir ýetdi, men paka açyp bilemok ýüzümi. Bilýän aňyrda neme diýip otyrlar ýöne. Gepim tümmegy diýjek bolýan. Bir şu zatlar näme diýin patpişik çöplemek üçin ya başga zatlar üçin edilen okdam saptym adamlaryň degnasyna degip şunça görüp otursalaram hiç bir faktlary boyuna alan oklar näme sebäpden alan oklar adamlar samsyk diýen samsyk diýär ho. Aynen, doğru vardı, yalan iyi otursun, samsık bolluğu deyem, bırak. Doğru bilip yalan ya şonu. Bilýärler şonu yalan ýalanyşdyr. Näme şonu iteri berýär? Bilip yalan ýa. Atuda agam. Neke jada. Barmon çugam. Dinle amcan, şeyle da hatta aray kara üçin bara. Ölüme näme ýaňmaýam? Ölüme o.
öljeňe danan ýaňmy? Awa. Bollam näme müňň näme müňanam mop, unana oňanam mop. Yo. Soraga birazjyk gara gerek gelmi karak dip men pikir etýänler ay bilenmi? Seseret birat her kimin öz pozisiýasy bolup bilýär dogrudan. Men sizin arnamysyňyza degen baga edýän iş. Yo, estağfurullah. Men prosto adama bolan anancym ýok, men näme, потому что öz jany bir şaw döneri, bir lavaş döner var, durum döner. Şoň bir tarabyn men de işledim, bir tarabyn şo işledi. Pulsuzlyk galyny atdymyzda şolaglan men göte goýup bildi, düşündiňmi? Onu. Indi sereda. Adama bolan anancym bol bilen okdara şondan soň düşünýär. Boldy, dinledim. Ondan şeýle datda dara. Hani Allah Taala yani insanlarına yani mahlukatına inanmanlar yani Allah Taala inan ýa-da şeýlemi? Elhamdülillah ya. Allah Taala inan ýa bolsaň agam halkam bir ýerik erçek bolsaň yani şu adamlar sana sebäp bolup öňe düşýän bolsa yani inanjyň hani mahlukata däl Allahyň birligine öňe olup şoňa şey dip çyksaň has gow dälmi yani bir şu kötünçlikler görüp beren halkyň hani biçare raýatlaryň hani Allahyň birligine inanyp çyksaň has gow dälmi diýjek bolýanlar ay. Yok gowy düşünmeden adama bir ananjyň bolup çykarsaň birda etjek bolýar. Adama diýilende bolýar. Adama ananmada öz ýolun bilen mysal diýeli, öz ýolun bilen, öz meseleň baý bolsa ne durmuşynda bolup duraşaň. Her kim şurada turanlaryň hemmesiniň bir maşgalasyna, durmuşyna, Türkmenistan meselesi bolandyr, şeýlemi? Da. Şoňa bolan bolsa onu birine bir mahlukata inanmaňa gerek ýok kädir. Belki bular üýtgäp biler bolýar, oňa okey diýär ýöne. Yani inanyp Allah Taala inanyp ýola çyksaň has gow dälmi diýen men. Sen ot manyňa düşünmedim de sözüň many. Men seni ödetip berem. Bir zaman seret ejiden arkasında Allah vardır diye aytsak bolýany. Sen de Allah anan ýanyň şu ýere çykyr. Biriňiz gurlaýyňda men ot sözüň manysyna düşünmedim de. Ya sen özüňe ýetip diýär dostum, sen bolýar bilen anma, oňuň ma ýöne senem diýär tutmasany kemçilik ýaşansyň diýär problema şu gidişatdan. Yok kemçilikde ýaşamadym, ýurdumda da gowy ýaşadym Hudaýa. Yok, hökümetden bir nälerin bardyr diýen, onuň özümne situasiýa bolan soň näli oladym ba. Agam bir kulçuwa sora beraýin. Näle däl sen dostuňa näle bolup çykdyň onda şu ýoly. Yo dostuma däl, opşun dostum men şey göte goýdy hökümeti düşündiňmi? Any şonu aýdyp berdim ben. Mümkinmi? Şu bir zaman kurlatam. Şu aramızda her türlü adamma da Türkmen halkyna seretýän bolan käbir gelýär efire wapşy beýniz alan okýstady. Dogryny görüp oturdy da arada da geldi bolan ay siz dönük eýle gurlap otur. Ay dakazat edildi diýe bolýar dakazat gidişdik bolan hiç tadyň inanan ok ýok ýurt gowy. Bolýar ölümünden ýan bolsaň Güljahan diýip bir gyl öldü diýäňa ay han onuň öldü gaty diýär ho. Yo elne dokument alyp bardan munan memnun ýarlar. Bularyň bilemem peýnis nälisli. Käbiri ne aňyr ne bäri bilmeýär. O işmem ýok özüm hade meseleni bolup diýär. Käbirden bular näme diýip hadip girýär, oňa düşündirseň zat etseň ol ýola girip bilýär. Otaň biz biraz helzer mäni gön üstüne düşýär. Bizim Türkmenimizde şonu ýadyra käset bar. Sen näme diýäň? Sen näme üçin beýle? Yo, biraz düşündirmeli. Biraz adam bilen gatnaşyklarda biraz bir garşyňdaky kemsitmel däl. Oň düşünjesinde zada da hormat goýmaly. Belki ol sen bilen bile bolup biler. Ine aktivistler birinji nowatda biz özümiz näme diýip köpelmeli, biz adam toplama şeýleden bir şoň üçin gelýän gidýänlere diň olar däl. Umuman hemmeleri özümizi biz birimiz gaptalymyzda düşündirmeli. Şonuň üçin gaptalymyzdaky bir evet, adam toplamaly zat. Yani soňy näme bir toplandy da adam. Soň toplansa soňam bir zat bolar, soň bir zat bolar. Aýalar ýurdy, kart bir zat eder. Soňy bar agam, hemme zat bir wada bolanoga aýdýarlar, şunu jogap gerip ýörtüňiz bir zat etdiňiz diýip, hemme zat bir wada bolanoga agam. Belki de halk hemme ýuwaş-ýuwaşdan bolýar. Soňy gazakly bolýar. Ya, nasıldı men saňa aýdaýyn. Adam toplanýar adam impeachment edilýär. Şuňaňmy prezidenti
Wezipen tawşar diýilýär, täzeden gyssaly saýlaw Şol edilýär. girip etmeli. Daşyndan edip bolany girmeli. Şoň üçin içine. Agam şol bara daşyndan etmeden bolany. Sen ananmasaň maňa näde sen kimge körüm ýüreýinmi men? Sen maňa ananmasaň. Men ýalpy adamlar badyr ara siz padjajdy. Jan biler kakmyn ananan okýany. Badyr şolar ýalyp. Maňa seret hiç birimize bara ýüzümizden tanandy ok ýöne halk agdy bir bolmaly düşünýärmi? Maktap. Halka biraz inan berbel öz hakkını talep etmeni öğretmeli. Yuvaş binen ebediyen vakti gelende hemmeti galya. Mazlum biri gelse büyüşüp topulyan, beydiyan diye çıkarıp koyuver. Men ana şoň üçin aýtdyk üstünden eyle düşmän diplay. On soňam ina üns bersen bir wagtlar bara. Şu efirlerde 50-60 adam oturýar, 300 oturýar. Taliba kadar öňre geçdi, müňden geçdi. Bara kowa köpelýär, düşünýän birazçyk näme diýen progress mi progress bar, ötüş bar diyecek kulağım düşünüyorum. Hiç dert etmedikten edenin qoğu da düşünüyorum. Asıldı. Sen biraycık efir açay dostum özüm. Patpişin et, yani efir açamı. Şu bizi gorlodun ahal. Patpişi gerek. Dinlayda var mı? Men sana manisin yetircek kulağım. Bu zatlar var ha, dinleme üçün yankıları. Gelýärler adamlar, öz liniyasını tapid etdiýärlerden sen burada düşündürjek bolsaň şonu dinleýän oklar düşünýärmi? Şoňa da sabır gerek o. Eşekgen sabır gerek şoňa. Ya aslında sen wagtça Türkmenistan raýatymy? Prosta dinläp dinlemeýän, başarmaýan adamlary başga çıkarýar. Düşünmedim. Ýeriň raýaty. Ya Türkmenistan raýatymy ya raýatda? Ben sahibi hoçyna ýeriň raýaty. Как понять ýeriň raýat ondan? Ben egerde 10 ýyllar taşyna gelip beren bolsam bir de raýatlyk ýok birak düşündim. Потому что pasportum. Demek sen grajdanstvo aldyň, dogrymy? Alama. Men bu torda anlamamak ýeriň raýaty. Sizin emmene pikirin raýdan da şu ýokarda 2 ýam topoklarda atdy, o men şu kellemde şowa aldy. 4 ýyl berdi, çykşedy oturlar ýöne bir hereket göremzok diýdi. Daway ertir gideliň diýsek. Siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanda halk taýýar mydyr? Da bar ölme bir Germaniýa grajdanstwyny aldyk. Yo alama kent yalan urlamalı da. Taýýar mı? Howada ýaşaýan. Türkmen halky taýýar mydyr sizin pikiriňizçe? Yani ertir samolyota gidýän agam on we şundan Türkmenistanda biz diýsek Türkmen halky taýýar bolup mertlerçe köşkü ýörebilýärmi? Yok. Göteňe ýok diýjek bilýän beýlekler nähili? Yo, eýlekleňem gitmeýär, ama gitjek diýip barmaýar. Onun içine sapok, sana jogap şu. Men näme diýip göremeli? Bir ananyňlyk. Öňe çykanlar ananyňlyk. Bidem siz ýüzüňizi ýapyp adyňy sora bilemdik, sorasak agent durýaňyz. Biz näme diýip siz ananyň näme diýip bolýa ýüzüň belli bolup geçsin. Ola gatwar başnam däl ýüzü belli, näme diýip görün belli däl käbirleriniň. Näme diýip biz siz ananmaly onsoň? Yani men näme üçin Onda sen var oklamaly. Kendi unionu araguma hemmes açtırıp nemet da. Yani o bedelmese çıkacak oldu da. Yo, näme üçin olaryň ýüzüni açtırıp, olar daşar ýurtdaky adamlar ýüzüni açtırıp men olary hasam riske sokaýyn. Olar ýüzü ýapyp bolup girsek, o näme Türkmenistanyň içinde men mysal üçin bir aý öňünden aýtsam Ýören Türkmenistana diýip liçkalaryny aýdyşdyrsam, öňünden Türkmenistana barsalar, ondan soňra menem barýanymy ýylan etsem dogry hereket bolanokmy ýa öňünden ey Gurban Guly, inha garawym diýilýän şol bolan, şu ýüzüni açandyr, inha şolon barýandyr, ne bilen barýandyr diýip olar öňünden taýyny görkezdirýänmi men. Näme? Ya onu diýip bolamak, hani asly onamak. Asly onanar diýende şonda şu. Her kim ýüzüni açyp Nura hazır gyýgyryp men Türkmenistana ötşek diýip wapşe Nura hükümete özüm beremden soň men ondan soň asawda ananyk geçsin, anan man geçsin ondan soň ara men uje urşun başyndan urşu ýeňilip nimede sokjak derejege getiremden soň men biriniň anam azanjak bolup edil. Men onu ýazat. Silläňiz işleýär, näme diýýäňiz? Ben sana maňa özüň ananyr ýa barja tak gitdiýem, aga men am size prosta men не только sen men hiç kim ananamok.
Men pozitsiyam şolar ya, anany bilemok men adam. Senin 10 ýyl dawaň ýok. Biziň şu taýda oturanlaryň şol ýyl dawa. Hawa bilýän sen. Seninle parksız. Nura söz atamalarmı? Şu hökümeti men nädip aýyrmaly başga? Saýlaw bilen aýryp bilýänmi? Ýok. Ýok. Kendik bilen aýryp bolýan. Bilen o agam ana şol problemi şonu ista edip bolanok şonu. Onu halkyň aýaga almak hukugy bar. Dostum, Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary bardyk rezolýusiýasynda da ýazylygy dur. Kanun ýollar gutaranyny halkyň aýaga alyp başyny aksyny aýyrmaga haky bar diýär. Düşündiň? Ve şonum Düşündüm. Hemme döwletler edip otyr. Hemme bir wagt bolsa etdi şonu, Rumeniýada etdi şonu, Gruziýada etdi şonu, Paşinyan geldi, belki Ukraina'da etdi şonu, Kırgızstan ýyllar tapar etdi, Kazakistan 2 ýyl etdi. Ani Nursultan Nazarbayev, görünýärmi? Görýäňiz barmy Nursultan Nazarbayev? Halk bolup girdim işte. Bir soru var. Bu asudan düşünükler ha bol. Nemedem oturma. Hiç şey dostum sana goňa degecek bol baraýda mokýony sen pozisiýaň düşünüp proje. Yo men goňa bilegem. Bola duras asaqyn dinläýler 90 ýer. Näme diýen? Halk bolup girdim diýen hiç kimin arkasyny tutaman, siz halkyň arkasyny tutýaňyz diýeňiz. Ondan Pafak taýsam şumat siz üçin diňe ştaýda bar, kösenç gelip durdy. O berkidilýär, bu berkidilýär. Oňa gurban uly bilen serdar günäkär. Biz onu bir köz ödik getirem dog. Ne olur günäkär o. O näme üçin o günäkär däl o? Biz gadagan edýärmiz. Biz biletler. Ýurt başyna geçdi jogapkärçilik boýnunda hemmelerden agam düşünäýär bir zat soňa. Ilki bilen gula sen gulluň edik gezmele o. Ay bolday düşünje boldy. Mene gurulacak galaýym. Sen Allah'ın gulumy sen kimin gulagy sen o? Sen gul bolsan gul bolup ýaşandalay. Yo, şunu ýa düşünje dağ adamlara o düşündirip bolan okda. Üýşüp topulmaýan o biriň gula. Ine yo, näme diýär agam? Men Hudaýyň gulda sen gul bolup ýaşanmaly diýär. Nasip bir arkadan gula ha? Bir jogap bersin brat. Bilmemiz bilýärsen näme. Ajyn şoýa pusa bisin tarmaly. Adamyň ýüzüne düşerse. Yok, onu meýdip men gul bolmasan serdara ýa arkadaga diýär, onda topurdan bolýar ama başga zat dedi zat diýjekler. Hudaýa bir gulluňa dagam ödün kiçi adamda meňden okgoýun. Awray näet gadalýa daşarda adina çykyp uruşup gadalýan teň panýasaňda awray näet gadalýa mundan öter. Ene seretmen. Maskalan göz boýuna alyp halkyň arkasında durup şunu ýalak kösenýän sen var pajyny şu durmuşyňda kösenip görmedik özüň kösenýänlerem görmedik käň diýen taňa şunu ýalak gele oturup geldim däne kösendim diňle sen oturup gelseň var oturup gelseň sen kösenipsiň dogrudan oturup geldiň häzir sorasyň günäsiz gidensiň zadetdim urşdum 4 kere oturup geldim günäm geçip şonu da goýberdiler çykdym işmi işlejekmi iş wagtpa näme işleýän näme işde işleýän agam iş bolsa ýurda çykdy ýurdaşyndan çykmaýar agam Gulu dinläýärler bir mut dinläýärler gurban ulyň gulun dinläýärin da näme hani aýdagam näme diýen sen seretsen eýem ýalňyş ugradyňa söwün kemse de ugradyň özüňe millet paratçylyk murruňa diýen sen şu wagt gelip gullydyň sen o dur sesinden alyan bırak gurlasyn sen gullydyň sen o ýa o gelip sen şonu diýmedin türmede olsaň может papanýaçam sen adamdan ýygyna düşmezdiň şeýlemi Воровской понятие, ne avtorитетli adamlar. Sen akıllı'na düşmanlık görüründen birinin kulu da attıp adamın kulunu vurdu burada şirket aldılar. Sen gelin de ne yapayım şu an? Sen idin kurban kulu dem diydin sen şu an. Ne yapıydın yani? Kulluğun etta diydin sen o. Allah'ın kulu orada kullimek manisi ne düp manisi adamın kulu oluyor. Yo, onu Allah'ın kulu olsan dımık gelmeli yani. Yekecemin dura sonra. Oğlanla dımık gelmeli. Yekecemin dinle durup oturup çıkan. Yol çekin molsan, okan molsan bir çoğarıda nemeden molsan 2 gün daşar yolda çıkıp
boş gurrun da bulo ki yekacam ay agam boş gurrun da taraylar barjamın mazlum duray gönlü üstüne gitme mazlum ki barjamın dünyada eşyan dostum ki eşyan bağız barjamın gurlayın şuna barjada Son menden soň gurlay 1 mund garaş menem garaşdyma 1 mund. Yok häle gurlawatyrsın. Ki sen üçün bolya awraýly adama düşersiň da haw diýdin awraý bolsa sen panyataňdaky awraý bilesin bele näýlek bolmaly sen panyataňdaky awraýly adam. O işe gelme, yaşlılıkta gelme dostum. Meselem yaşlılıktan başlamalı. Meselem yaşlılık özünü tanıtman, yönü videoda girip özünü tanıtman, avrayını ilki belli koyman, başka adamları köpçülüğe yayrak oluna. Or dinle, ýerine düşýän diýdiňine suwat, sen hiç iltenem informasiýasy gelende, haçanda näme görüp gördüň şu efiri? Şu soraga jogap ber. Efirler düşünýän bir awraýdy. Ýagşylyk edip, ýagşylyk edenden bilýän edilen, sen bilen o suwat. Edilen ýagşylyk, näçe mazluma ýagşylyk edilen bilýän, prosta efire çykmakda. Oğlunlar näçe adama kömek edilen bilýän, gizlin hemem gizlin däl. Dar cepelin sagyrny bilmez diýilýär Kur'an-ı Kerimde. Ingo sadaka. Näçe tan adam edilen bilýän ýa bilen o sen. Onun ise var Türkmenistan yekesek avraylı adam mı oğlum arkadağımız bollu şoňyna düşýär onu. Seylem dost. Sen biljek bolup ilki hereket et agam. Bil ilki. Onu diňe şol. Seýlemkä, seýle dälmkä diýe haw ilki. Fakyrlar bilen dur. Yo hemme kişi şoňa sag bolsun aýtýa Allah ýalkasyn niýe halk rahmetlet ýani üçin Allah ýalkasyn niýe her kim şoňa sag bolsun aýtýa onu şoň arkasyna düşäl näme del dost. Arkadagyna düşýek bolýar. Amisya çykon üçin şoň ýerine düşüp gördi şu. Pere dinle ki sen bir zaman sonra weraýyn. Şoňa sonra berjekdim de ogluny. Ki oturup çyktym diýdim. Eşýän ki alo. Özüňi oturup çykan soň kak parýadyşny Adistan pikir özüň parýadyşny barmy senin bu parýadyşny taragyň. Ýaxşy söýdüň, ýaxşy işini näme Hudaýa. Bolýan özüň kak parýadyşny. Kak parýadyşny Adistan bolýan dogurda. Näme diýäňe ýa-da näme diýäňe dostum? Bir jam guruluşy. Daýerla ýolun takansa diňläp başara gaýrat et. Özüň kak parýadyşny olayda oturýan şuma dogurda. Men sana ýa apsad etdim, o ýaxşy işiň ýaxşy söýdüň ýa-da näme edimdi. Seret ağa qara diýip bilýän dogurda. Bu parýadyşny adama şo bir ýaly. Ha? Ay senin diyecek bolýan ýurdun şuma kemçiligi ýok. Seni amisiýa çykdyň goýuberdiler. Sen şo Türkmenistan hökümetini padjajdy edýän hökümet. Yo dostum sen düşünmedin. Birinciden näme tema girjekkä gönmeline Aşgabatdan çekinmän arkyň gurlayan halk dik girdim ha. Kimi padjajdy diýen zat dip. Bolman aýlyk jörek berip otyra, olaryň ikinciden hem hiç çekinjen. Mümkünmü bir zaman an teret kip toğdan ver teret biziň alpar ine şu hiç de düşünmeýän bolsaň umumy bir düşünde bereýin. Sen pikir edýän taşyndan goraýda hemmedat bu zat ýaly bu afut asman ýaly ýöne perdan arkasynda bolýan zatlar agyň bilen ok. Şoň üçin biz şolara karşı düşündiňmi? Milliardlar pullar gidip otur. Ýoksa bizde qar, nebet biziň kän baýlyklarymyz bar ýöne biziň halkymyz da şeýerde gidip otur. Ýani o zatlar bilen dersiň ýöne. Gaty kän zatlar bolup otur, haramçylyklar bolup otur. Näçe maşgalaryň duýby uradylýar. Geleceler ağla oturup plan oldu diye. Bir gıyı öldü. Şu zatlara karşı, bir hükümete karşı görüştük ki tamam doğru. Kayıt yurttu. Dasar yurtta. Kayıtın ne? Umumu mani şol. Sen düşünüyorsun nereden ben koşulacağım derdi yani. Mani karanlıkta dasar yurttu. Berden köprak bolyanlarla. Ağamcan ýöne bäk ösen ağam biziň ýaşaş durmuşam gowy ýöne. Bäken häli her kim öz istlegi bar, erkinligi bar, sözawarlygy bar. Bizde hiç kim pul beren ağam men pöter köden günne işläp pul tapjak bol. Ýa şu işläp bu aýlyk berip etdirýärler diýen owadan durmuş başy. Ağam janyman teret şol pul ýok bolan üçin çykdyk biz daşar. Pul näme üçin ýok Türkmenistanda bilýän, hiç gazanyp edip bolanok.
Gadan etik bolmaýanlyk üçin ýurtdaşyna gaçýa. Şu ýagdaýa näme üçin gelýär, näme üçin şu derejä gelýär. Bulan aňyrtyna uzak gurrunlar bar. Bitdiňi şu umumyza düşündirdim. Sen düşünmeýän eken düşünükli. Düşünmeýän goşulmaýan diýdim. Näçe berip girdin aýdyň şonaýda aýda ho. Gaýra. Näçe berip girdin işläp bören işiňe näçe pul berip girdin. Mut girdinmi ya vakansiýa ene daşar ýurtda da vakansiýa bolýar. Boş bize pul berýärler işlerimiz üçin olýan biz ilki pul berýärse bu işni Türkmenistanda. Näçe berdin ha? Näme gatdymy sen mesele çözer ýalam. He? Gatdymy sen mesele çözer ýalam. Yok, jogap ber ha. Näçe berip düşünmedim näme? Dura union bilen gurlaşaýly. Gatydan Yok gen gatada. Son söz gatydan aýdylanam. Bollet sen näçe ýaşyň bu? Benmi 90-njy ýyl bilemok geçemi senden ulymy? Bollet. Böyle ağam umumy şol bir aýtsak bolýar sen para gatjaly görýärsiň ýöne ýurdun arkasynda kän haramçylyklar bolýar. Umuman şol sen al goýalyk görýändir gözüňe. Ýöne sen daşurda çykyp görmedik bolsaň daşar bilen deňeşdirsen bilýän tapawdyny. Biziň daşurda video çekýärler türkmen ýagdaýy şolar bilýär ýöne biz bilemdi. 10 mir ýerek çykyp gördüm 10 mir ýurda. Çykyp gören adam bilýär ağam bu zatlar biraz özüň bir neme daýy beýniň ulanaý. Şuňa bu zatlar näildigini. Arkaý men öýüme gelen soň öýe gelýän. Şoda, şolagam öýüm. Boýa eşden içinde ýokmy içkile güzatky? Ba, lubo ýerde de bar. Ey men şuňa jogap. Lubo edarada bara dogmy? Oğlunlar davay avrayla adam tapalinla. Davay kim avrayla olsa tapalinla şu avrayla adam yine. Türkmenistan'da avrayla adamlar var. Televizörde dene bir ikisinden ades bilýär. Şol hemme de gurucu ýaly görünýär birli. Ol bara arasy aýtsan şahsiýete sygynmak bolany. Ol biziň hemme de adamyz şol bitirip oturan ýaly. Ol prezident mozu öz wezipesini edip otur. Adam bir halkyň bir anynda düşündirmek. Mazlum bir gedekler aýda. Boldy gurlanmak boldy. Yo adamlar nemedi oturmaň o oýan WP stat bolana kol berdi. Bir şeýdiň şeýdik bolup görüşüňiz üçin internet gasylyp ýatyr, zat bolup ýatyr, o da siz üçin bolýar. Biz üçin bolýar. Aýlyň kesip bizden internet son gasylar ýaly, ha? Kes aylyk alýan bolan bizdenmi? Kes aylyk görýärler saňa. Ya işe girjek bolanda para sorýarlar. Onu da biz günah. Hadi bolday, mena işler kurulacak gallaýyn boldy. O Afrikada adam Onu ýyst adam düşündirip bolmaýar aňar. Ya o Afrikada goçok pillere mölýär, onu diýjek bolsaň wara, näme deli? Boldy düşünmeýär, boldy. Uje ýagdaýyny belletdi, boldy. Men gurleşi bilýär, o video çykaran wara taliby. Men çykarýan. Nuram. Men gurleşi o taliby video çykaran wara, şoňa megdi. Ha o. Atuda. Taňa togra bersem bolýarmy? Ber durup. Adalatyň gelmegini isleýärmi Türkmenistana? Elbetde bir isleýär. Onu sen bu adamlara inanmak däle bar, sen ýüregiň bilen adalet üçin görüşmelere. Ýola inananlar bilen ýola görüşer ýaly. Men oňa tarap bir zamanýam ýok da bir bilýärmi? Aktivistlik men okumadym, ýysa bilemok, uğruna näde edilýär, näme bolýar. Agam okuvama ýanyň. Hakda onu da kadro diýip oturmalýar. Minimum bilýärmi? Aýdymy bizim okalyňy. Ýürüji bolmaly. Yo. Ben ýalan urlýan Nura. Fortçka bolýar. Bolýan professiýa näme bir ekonomist. Ekonomist. Da. Onu ekonomist olsaň diýeli, sen bir biznes etjek bolýan, daha çok bolýan, sen şonda bir tanış bolup birine daýanýarmy, sen özüňe onanyp bir biznes plan gurup ýola çykýarmy? Özüme onanyp biznes planymyny gurup ýola çykýan. Onan özüňe onanjyň bar eken-na? Onu adalet üçin bar, onan ýola çyksaň
Saat basar ya, men kendi bilimim yok düşündüm. Bu neyle pravilini gurlemeli o tarafta bilýän. O ýürüjü skip bu. Düşünüp o işler var. Teret Türkmenin. Teret opşy agdyrylşy diňe bir adam goldan bilen halk golp edilýär oda. Sen düşünmesen diňe goldan bilýän. Otaň düşünýän ýürüjü tarapyndan bilim bolanlar etip bilýär. Otaň size anana mokdysan ol bir hidrak bolýar. Şuňa ine meselem golüňe tar halk golp opşy köçä çykyp bir haýsynda şoň ýürüjik bilim bar. Hiçinde ýok. Köpsinde ýok. Sen muň diýýän başga da. Yo, muň diýän başga da indi senem çykyşy şolar ýazat etdi men edi bilem okwatam. Yo. Sana et diýen ýok. Prosto edýänler şolary golda bilsek boldy, tamam ýüzüňe başlaýan. Men edýän işiňizi gollaýan, ýani işiňizi gollap bilýän bir adam. Doğru. Malajet. Bu ýöne şolar ýalyk edýänler. Şolar ýa edýänler içinde de çykystlary işläp görenler bar da düşünýär. Olar kim kanayan bilemem. Ana şu keyfiyerde şunu ýaly gurrunlar gitdi. Olara kendini olara mena bilemem o ýaly. Mene bir tapar aýdýan. Prosta aramyzda bu. Teret bu hereketde şu oturanlaryň ýüzünden adyny bilemdik. Teret şu taýda diňe pikirler çakmış ýa. Pikirlerim näme üçin çakmış ýa? Dogry da tapmak üçin. Dogry ortada bir ýerde dogry ba bolan şonuň töweregini aýlanyp görsemmemiz şu bir dogryny tapjak bolup onun üçin biriniň ýüzüne gyzykly däl, adam gyzykly däl, hijimide de. Sen gel misal üçin şunu diýip bilýän, Türkmenistanyň ykdysady kemçilikler şu sebäpden diýip aýtsak, sen ýok o sebäpden näle bu sebäpden diýip aýdy bilýän. Faktyny getirip bilýän. Bu dinleýijilerim birazjyk özgörtýär, ösýär kellelerine, aňýarýar birazjyk düşünje girýär. Maksat şol, bu taýda ýene sen şahsiýete gelýäňde, aý bulaň içinde o wadyr, bu wadyr. Bolsa bolup geçsin, sen pikirler bilen görüş. Pikirler bilen görüş, ýani sen pikirini aýt. Dogry ulalaşan ýerine dogry ulalaşdym diýdi, kabul et. Ulalaşmaýan ýerine kim aýtsa şol aýtsyn, o Allah musuradan kabul etme, ýok men ulalaşamak diýdi. Biziň derdimiz hem şol, şu wagt Türkmen halky bilen näferet men näme üçin şu efirler açjak, maksadymyz näme? Biz aýdaly bir toý gurnajak bolýar, solun birimiz çadyr gurnamaly, birimiz gadan getirmeli, bir ýerlerden gadan üşürmeli, bir ýerden odun getirmeli, birimiz goýun toýmaly, birimiz kartoşka rassalamaly, şeý dip organizowany bilen toý gurnaýar dogry. Hem hiç haçanam bir hojalyp iki jöde edenok. Ýa-da bir ýaň bir neme derýalar, ol aýry ýöne organizowany edilýän toýlarda her kim bir iş edýär. Şoň ýaly bizem şu wagt herimiz bir işin başına geleliň, birimiz video montajyny orýasmy, onu deliň, birimiz bu çykyş edip bilýäsmi, onu deliň, birimiz like basyp kommentariýalara jogap berýäsmi, onu deliň. Maksat halka daway bir pikire geleliň, bir pikire gelsek toý edýäs biz. Ýöne şu bir pikire gelip bilemdik. Şuňa bir pikire gelip bilemdik. Daway adamlar edeliň diýäs bolun. Bir çekýärde ýa sen etjek bolýanyň ýalňyş o diýe. Biri diýe eýlek çekýär, biri beýlek çekýär ol. Skaska var. Bu diýe asmana çekýär diýe. Lengeç suwa tarap çekýär diýe. Beýlek gorýere ýene bir çekýär şey diýip ýük görenok durýar şu taýda. Şunu etdirjek bolýanam kim? Hökümet. Ters tarafa çekjek bolýar. Senem gellänim dogry tarapda öz pozisiýaň al boldy, ho senden köp taýsam. Dogry tarapda öz pozisiýaň al. Şu dogrydan ýurtda kemçilik badi. Şu wagtky ykdysady krizis hökümetiň günäsimi hawa. O daşarky üçlemem günäsdäl. Russiýanyň, Amerikanyň günäsdäl. Şu wagtlar biz halka näme suwd etjek bolýar? Halkyň problemasy hökümetden gelýär. Daway hökümeti dödeliň diýär. Hökümet dödçek bolýarsyn oturup berýär, şol hökümetten giter ýerde gidenok. Gelýär, oğluny getirýär bahana bilen. Soňundan sanlyk bilen giderme inniki 7 ýyllikda diýär, şolun olam bolanok. Diýär. Bu näde aýyrmaly diýär, oturup. Aýdyk görýär, şunu ýa kemçilikler bar, dödçekmä diýär, şolun eşitmediklige salýar, görmezlige salýar. Onuň mecbur adamlar sizin kömeğinizde mätäş. Daway şunu üýşüp etmesek bolanok. Ýekäň çaňy çykanok diýip biz sizden kömek sorap atjak efiri. Şu bir gün biziň bir tarapdarymyz köpelse bir peýda. Şoňa wagtam gerek diýip Türkmen halkynyň känur wagtam galmady. Ýöne
siz vatandaşlar tayin bolmanyňyz üçin biz bir pikire gelip bilemzok. Şoň üçin bir işiň başyna baramzok. Bir güne bir ýerek nokat goýular beýdip ýöne süýnük gidip oturmaz. Ýöne şowun dogry pozisiýany alyp seniň şo taýda bolmaklygyň biziň üçin wajyp. Eger sen şowun şo taýda bolmasaň, bizem işi başaryp bilmesek, onu sen pikir etme. Ay mene aman galdym o diýip. Men saňa aýdyn, ondan soň şeýle bir tümlüge girýäňiz. Şeýle bir tümlüge girersiniz, tutuşturman halky bolup görülüp eşdilmedik derejede. Çünkü şu wagt hatça aktivizm diýip bir zat bar. Daşyndan ýurdun, hökümetiň kemçiliklerini aýdyp oturýarlar. Häzir şular bolmasa, mundan 10 serwet bolýaňyz. Men size aýdyn. 10 serwet bolýar hemmämiz. O meydana çıkmadık, özün aman galdym o diýip pikir etmesin. Men aýdyn size. Aman galan ok. Ya ýurduňa dar bolup daşar urtda ömrüň ötürýän. Ýa-da Türkmenistanda bolsaň, wah 20 milyon şu aktivistler meydana çykanda bolmalymlaý diýäňde şeý diýip ölüp gidýän. Ýöne ölüp gidýän hemmäňem. Men 100% garantiýa berýän hemmämiz ölüp gidýär şu dünýäden. Birimiz hem galamyz. Şoňa düşünmeli zat menni. Yani 50 tane adam ýenin çıkıp 300 tane Spartan so kinolarda ýaly çıkıp 300 tane adam ýenin bir zady ýetgedip şeýdip görünni aýtsam kino urun berýänmi diýersiň ha. Daway biz şonu fantazi etmäliňde diýät hakykatlaşdyraly. Goşuluň sizem, boluň sizem meýdanyna wagt saat gelene diýät dostum ýani çalışyrym zada edem dok. Bolup bilmeseň meýdanyna, iň bolmanyna şu urdu yine bir adamın köpelme üçün Germaniyadan oturdu kömek et. Amerika'da olsan Amerika'dan oturdu kömek et. Näme benden näme kömek bolsa kömek edilýän ama men aktivistlik men ugurum näler. Sen özüňe ýerine derek birine düşündür, birini çykarýalag et. Netijede halkyň etmeli iş şu. Şunu halk bolup başarmasak bunu Amerikanlardan hem garaşmaň, Birleşen Milletler Guramasyndan hem garaşmaň, OBS'den hem garaşmaň, Ýewropalardan hem garaşmaň. Olaryň diýen zadyna aýdynmy? Siz halk bolup köçe çykmaýan bolsaňyz, oňa men çykyp görüşeýinmi diýär siziň üçin niýe olar? Men görüşeýinmi siziň üçin niýe way? Siz näme üçin bular sanksiýa girdiň yok, hiç aýdyň, way siziň ýurduňyz asuda diýär, çykyp bir gezek näýelige mümkin. Nura bir jaman halk bolup çykyp diýen ol, halk bolup çyksa bile goňuşy bolam. Melen ýörede otyrdy aňardy da köçe çyksalar görýän. O taraf amcan şoň üçin näçe köp adam bolsa, kan ýöredi bilýän bolsa ýöresinde şollay. Hemmesi birlikde de çıkarmak ansat derler. Nura bağ çıkmayalım. Ne gelirler? Şoň üçin görüşetler. Ansatlar bolan soň şu zatlar edilip otyr. Giýjämiz günnüýde edip 5 saat, 10 saat efir açylyp, halka düşündirilip, bir gezeklik okumalar eden azaplangyň şunça şu iň soňunda tolk bolsa bar ullu kanwar bagyt ýöne tolk bolarmy kabul siziň etjek bolýan işin opşun biziň halk bilen. Amsarat Allah kanany ba ýoly çykdyk mene Allah'ın ortağı ipine talip ağa şey diýen. Allah şu kötünýänler hemişe de goldy ya. Bilen peýgamberler bilen halk durupdyr arkasynda. Odan paçalara garşy görüşne dalda gollapdyr. Bizem bir garyp halk, bizem Allah goldar, inan çykdyk. Hiç tat etmede galym, hiç adam bolmaz. 20-30 ýyldan hem ýurtdaga gider. Mazlum sen çykdyň. Şu wagt ýurtda her kimiň aladasy bir ölmede ýaşa kalmak üçin işlemek ýa-da kimden bir ýon bolar kadip. Şol häzir hemme aladasy. Seret halk kellesine nädip goýmaly şunu şeydi bir zat çykyn zat diýip şol kellesine goýmaly. Halka indi näme bilýär? Indi şunu ýaly sosyal setlerden, zatlardan ýa halkyň üýşän ýeri indi TikTok bilen. Mazlum bir ýaşlar oturýar. Bir mutturay da siz düşündürüp bilen yok. Dur men düşündüreýin şu Asuda men dinlendi ýekiji men dinle. 19-njy 20-nji asyrlarda, 19-njy 20-nji asyrlarda Türkmen goşuny müňlerçe adamlar uruş edenmi etmedikmi? Eden birat ýöne olar ýa. Şol indi men dinlendi, izinem dinle. Şol eden goşuny müňlerçe adam bir-birini tanaýardymy şolar? Şol bir-birini tananokdy orada. Ýöne bir-birine ynamy bardy. Şoň üçin hem goşuny söwüşe giden dogrymy? Bular şu Nura aga sana şonu düşündirjek bolýar. Sen maňa inanmasaň, oňa inanmasaň diýen zat ýok. Olar hem 19-njy 20-nji asyrlarda şolaryň bir-birine inananok ýöne goşuny gitdimi?
Söwüşdimi söwüş. Şonu düşündürjek bolýarsan Nur aga. Bu mat 19-20 asır däl. Şu 21-nji asyr şu. Kakoy radisi 21-nji asyr bu şu da. 19-20 teknologiýa. Teknologiýa. Mami teknologiýa ýok wagtynda ýeňip durlar şu Türkmen goşuny. Sen Türkmenistana barmakaň ýa maňyrdy ýygyna otýarlar. Yo men Türkmenistanyň içinden gürleşýän şu mat seňden. Gaşynda dälmi? Barda aýtdym bolmaly. Şu Türkmenistandan gelen goşulýanda baramda. Boldy men gurlama ýanyk to haldan aýdyp oturyn gurlardy. Prosto Nura düşündürjek zat şo diýjek bolýan. Barman. Atuta sen marş efire gelip bara oturan adamlara negativ bir emosiýa paýda otýanda bilýän, seniň berýän gollawyň. Men negativ, näme negativ etdim? Aýyndy, ondan moglada tila oturan adamlar näme netije çykarýar? Ay bulara öýlarlaryna şeýtip sanýan gidip oturup otiraydyk bara. Sen şu maksat bilen gelen ýaly çötdi. Yo men öýl paýda. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Jamunçuk. Yani Asudo yang soruňa men jogap beraýyn sen. Sen bir adam çykýar, iki adam çykýar, näme edip bolýar diýeňa? Men özüm 2021-de Aftaban işledim. Aftaban işledim, aile vermediler şu aylap ha. Kakada tekstil vardır yolun uğruna. Ertesi günüm şu tak Serdar varmalı prezident. Sonra Aftaban'ın işgərlər yola çıkıp yol yaptılar. Yankı 35% tutum etmeliydi. Götün veren yaran berk gittiler aylığına. Tutumsuz gün bir gecede. 10 gün saklayan aylığın gün bir gecede paylak gittiler. Ağzı birlikten güç doğuya ha sen o. Ağzı birlik. Bizim var bizim diktatörü hamfıklı diktatörü ho. Güç para. Adam çıktı, iki adam çıktı, on yalat yok. Ağzı bir bordan hemme de adam atıp bolýar. Hamfıklının sına uğurlan diktatörü mını bara. Galyara hemme birden galyara uzoğulen bir gün iki günü yok olup gidiyor mını yalardı. Tıtsya hemme. Böyle bizde on yalat ön bolman son bilen bir hilgen da bilen. Yo mat her kim bilýän hökümetin Türkmenistan içinde her kim hökümeti pajerdi diye bilýän. Olup kan ozaýdy bilen onuň taşynaklar bar. Yani her kim bilýär da hakykatyla. Ha? Asuda. Taşynaklar her kim bilýär hakykaty. Ana, aýtdym agam taşynaklar bir da etmeli diýdim. Ýöne bir da etmek üçin içe gelmeli diýdim, düşünýän? Şurada da öňe aýdan da agam. Bizim etýän zatlarymyz boş däl da şu iderle otursaň, iýdim düşündirip otursaň. Sen etýän işiň boş diýmek, prosta men sen özüňe näme etýän işiň pajer diýen, ýöne özüňe näme. Boldy maňanan işimiz, biziň işimiz hem şol tanamakda. Bizim maksatymyz bir agam şeýdem. Tanamak gerek değil. Benim şuradaki oturulan hiç nem tanamak. Negativ olaydan men negativ zat men olat gurlama. Yo, ina aýdyljak bilen biziň işimiz bolýan bolsaň, onda dogry, senki dogry dawai olur, dawai diýsen boldy. Ine menim tanamak. Inanmaýan ýöne tanamak diýip oturamak da dogry. Olanlar tamam şeýle bir janymyz söýýär, hemmämiz däre ýalan näl, hemmämiz öz janymyz şeýle bir söýýärse. Mağtumula tamam diýipdir 1800-nji ýyllarda ýaşan adam mağtumuly aýama şirinjan diýip şolam hetden açdy bu zalim han diýip boş güdüpdir. Şeýle bir janymyz söýýärse ýöne bizi o ramçydan bolan haramhor begler ýurdu bir ýandan ýyka başlatdy, ne gatgy hetdi. Şeýle bir agyr sözler aýdýa, şolam şo wagt özüni öz döwrüne aktivist diýip hasaplaýan, çünki adalet üçin görüşüpdir. Zalim hanam bolsa, joňa da goşku edipdir, aýdypdir. Halk çağırtdyr goşular bilen. O indi seredin bizine şoňa hiç kim dönüp diýmän bilen. 20-nji ýylda pandemiýa diýip bir agyr bir nemäni başymyzdan geçirdik-de, ýaman çalt unudýas. 2020-nji ýylda 2 ýyl şeýle bir ýol ýapdyk. Bolyn wara köp maşgaly dagada oşul ortada. Ve men 2020-de gurlaşak 2020-de wara men ölüm diýip hasaplaýanna özümi şoň üçin eger şu ýola görüşmek isleýän bolsaňyz bir mut kent mikrofonuň ýapaýda. Şu ýoly biz eger meýdanda görüşjek bolsaňyz da ilki özüňiz öldürüň watandaşlar. Ýani özüňiz näle öldürüň, ölüm diýip hasaplan. Eger şonu etmeseňiz, janyňyz söýseňiz, ýene beter hem gorkokluğumuz sebäpli
Tanayım alacak adam çıkar men ananamok absolutna çıkmazlık etçeğine belli bir mertlik görkezecek adamlar çıkar. Yani onun bilen bir iş başına gelmese şol olanlara köyük gider riyani yok olur yönü hiç göz arkada gitmez. Mertlerçe gülüp giderler men size aydayn. Ölselerin vatan üçün şehit oluyorlar biliyoruz şonu biz vatan üçün görüşýänimizi. Yönü izinle galanlar özüňiz etiniz iyi ýyp ölersiňiz men size aýdaýyn. Şolar ýalysyň. Şoň üçin wara gorkowy onuň neme Allah Taala da şonu ýaly jezasyny berýän eken. Men köp nemelerde üns berýän bolýan, uruşlarda da uruş kinolarda da üns berýän bolýan. Gorkoklar birinji ölýär aýtam. Gorkoklar uruşda da hemme ýerde de birinji ölýär. Yani Allah Taala size gaýtam 20 ýyl ýaşap, itdiýaly ýaşap, ölüp gitmekden beter mertlerçe görüşüp ölüp gitmegini esirsin. Mene özüme şonu dileýän wara. Näme gerek o 40 ýyl maýa gedinçäň bütün bir ýyl nereye gidin diýipdir. Näme gerek o 40 ýyllap men gorkok bolup ýorganyň aşagyna gorkup günne müňgedek ölünümden bir gedek ölünüm o diýmay. Näme gerek şu gorkuy? Ya on ha bir daşar urtdan gürlüýär. Näme bolan puly ýokmy? Killer uratmana puly etanom ýetýär. Aýdymyzdan adam urasa uradandyrylaram. Biz gorkýasmy şonu da ýok. Daşymyzdan gorkup görenler adamlar bar. Ýöne oho meni gorkamak siz näme gorkýaňyz diýen. Meni gorkamak siz näme gorkýaňyz? Görüşürnem. Çünkü bizi men watanym üçin ölýän, halkymyz üçin ölýän. Bir ölümüň netijesi bar. O beýleki ölýänler bar. Ay Aşgabatdan Marawarya ýolla awary ölüp durlay. Ay Gurulşukda gaçyp ölüp durlay. Ay aragy içip ölüp durlay diýip şeýdip ölüp gideniň ogmy? Ýa-da mertlerçe görüşüp ölüp gideniň ogmy? Özüňiz pikir ediň o ikisiniň arasyndaky tapawdy. Şoň üçin ertir kunam ýaş nesil ölmeseňiz size şu sorawy ýüzüňize basýar göni. Näme etdiň kaka sen niýe? Kaka sen näme etdiň? Eje sen näme etdiň diýe şular görüşen wagty. 300 sany, 200 sany bolan mertlerçe çykan wagty sen näme etdiň diýe göni. Özüňize şu sorawy beriň ýani. Sizden soraýa, çünkü sizden soňky nesil gaterbet kösençli günler görýär. Görüp otursan ha näçe tankitla otursan molun gowlu o tarap bir kılana bular haramzady watan dönügi. Başymyzda oturan watan dönükleri biziň peýdamyza gow taraplardan netije çykaranoklara tersine ýaňy gelip aýdyp otur. Siz gürleýäňiz gaýtam internet kesýär, onu etýär, bunu etýär diýe. Inni biz bolmasak vay şu aktivistlerden ha din aýdy Hudaýa şükür. Inni gel internet açalýar öýdýäňmişler. Ya gelin şulara söz atlyň berelýär öýdýäňizmi? Şu wagt şunu vermedik, şu wagt berer öýdýäňizmi? Onuň näme men düşünem o gorkuňyz bar. Ondan soň gowun size şeýle de garaşanok. Garaşanok mene dogry maýdaýyn. Erkekçe mertin gurgun aýdaýyn. Ölüp gidenim o gorýany namartlaň arasynda diýri galanymdan. Ölüp gidenim o gorýan wara. Namartlaň arasynda namart bolup ölüp gidenimden 20 ýyl 30 ýyl gorkup ýaşap gedenimden severini Koreýa ýalak bolup şeýle de ýurdumyz şoňa meň edýärler. Mene şeý diýip ýaşamdan ölüp gitýän ýaşajak. Severini Koreýa kulturyny ýyly biziň ýurdumyz. Onuň o näme özüňiz pikir etmeseňiz çağalaňyz. Pikir ediň, ho näme çağalamyz? Gogun goý ýasmy şeýse. Goý men kösenen biz ata seret biz ata bolanmagyň bilýän ekeniň. Men şonu düşündüm da şu çağalanma diýdim şu Türkmenistan ara gow geljek goýam o şu ýagdaýda diýdim. Goýam okşulara diýdim. Okuwa seredýän paraxorluk. İşe girýär. Ondan soň o taýda da wyjat almasa bolanok, alsa bolanok, almasa bolanok, soňa türme ölen utarýar. Oho men çağam, men ýokary kujaýyna salyp näme diýen o diýdim. Soňundan saljak sistemam şu boljak bolsa. O soňam türme ölen utarýar. 60 ýaşap men çağamyň türmede ýygynyň çörek gatnadaýynmy ho? Maňa gerek gel, haýsy ýokary wezipeli türmäge girmedi aýdyňany? Türmäge girdi adyny alyp o bir onun çağası bolor, onun ayalı bolor, ýylyň arasynda türmäge girdi adyny alyp, soňundan men o ýaşamaly alo. Şoň üçin sistema çalşmaly, biz watandaşlar çalşmaly. Hiç kim türmäge girmeliler, hiç kim gorkup ýaşamalylar. Her kim kak balojna dastoyny aýlyk bilen dastoyny ýaşaýyş hak edýär. Çünkü biziň baýlygymyz ýeterlik şoňa. Nura esýär.
menden gaty görmän ananam okdiýan moj dalneşi ýol uzaklar belki anamın bolar. O ananam okdiýan o zat görmän. Yo düşünýär dostum zamanın. Yok düşünýär hemme ýolyny. Tanıyan benim başta dalneşi ýol görkezler emme zady näme öýrü. Danlyma men şolar ýaly. Mazlum çakpan goýaýdy. Böyle. Ayda Yamanlyk aýslamdy we öz ýurdumyzda şona bilýän. Yamanlyk aýslamdy. Ya o yamanlyk isleýän bolsam garygym apylsyn o. Allah jan ýetiri çıkarmasyn o. Yamanlyk isleýän bolsamyz da ýüregimizde şu adalatdan başga isleýän bolsak da esasy adalat isleýär o. Şu ýurtda çöregim taparyn. O hatda men aç gezip bilýän ýöne adalatsyz ýaşap bilem o. Adalat isleýän o. Deňlik bolsun hemmekde o. Ýurdun baýlygymy hemmekde deň gitsin o. Ýurdun hemme ýerine gitsin deň. O diňi gökde täni ýok arkada şäher baý güllötmedenim tutuş 5 welaýaty deň seredip biljek bolsaň başymyza geç. O bolmasa geçme o başymyza. Millet paradly geçjek bolsaň seredin o ýazyr 70-nji ýyldan galan 80-nji ýyldan galan asfaltlar o bizim köp ýerlerimiz. Ya daşy köp ýerleri asfaltdan çekilmedik. Näme güýjümiz ýokmy? Ya su kanalizasiýa ýok o ýerlerde men ykdysadyýet urundan ýokary bilim aldym men. Meniň alan bilimimde bir zat diýär. Biz Türkiýe diýär, haçanla diýär adam başyna düşýän milli girdeji diýär. Adam başyna düşýän milli girdeji diýip bir hasaplama bar. Olam ýurdun tutuş girdejisini adam sana bölünip tapylýar. Adam başyna düşýän milli girdeji haçanla 12.000 dollara ýetenne biziň owalamyza kanalizasiýa geldi diýär. Biz seretýäs, biziňki 17.000 demi, 19.000 da gezip görmey, intak owa kanalizasiýa aňarda dursun. Su ýok. Normal transformatordan tok ýok. Gyş gelýär, gyşyň güni, aňzak güni tok kesilýär ýa gaz kesilýär. Oho, hil ýok, hil. Hyzmatlaryna hil ýok. 33 ýyl bolupdyr bizi garaşdırdygymyz alanmyzda. Ýöne henidem şular ýaljak elementarny zatlar çözülenok. Goýan adamty korrupsioner, ogry, goýan adamty diňe öz kisesini işleýär. Diýmek, ýalňyşlyk nirde bar? Addel kadrlarda bar. Addel kadrlar haramlady, para beren alýarlar, işlejek alan oklar. Addel kadrlarda bar. Ýokary kujaýyna giren adam 30.000 dolar berenden men ertirkün aljak dik girýär ho. 30.000 dolar näme üçin berýär bolmasa? Men ertirkün alan şupurlyk girýär. Diýem üniversitede girenden men ertirkün bu düşü ogry menlik girýär. Bizem şular ýazatlary gözümi otursak, nirden gowuna ýeteliň biz bay. Nirden ýeteliň aýtmasak, dertleşmesek. Şoň üçin gaýrat edin o, biziň ýamanlygymyz ýok. Watanymyzdan töýýäs, halkymyzdan töýýäs. Ýok Nuri. Şunu gurban ol diýsin, ýa-da gurban ol diýbesen oň sözüne wapşy nemeden mok. Serdar diýsin, prezident değiştirişi prezident diýsin. Aktivistler. Şundan beýler, 6 aýjyk maňa sorok beriň. 6 aýyň içinde men şu agdalýan kemçilikleriň 90%-ni ýa-da 70 ötürümini men çözjek diýsin. Hele olan olaýyny 6 aýlap gürlesen. Maňa kim edeni gyzykly däl, edileni gerek maksat. Diýsin şol, çyksyn danym. Şu daşary ýurtda özüni oppozisiýa, aktivist diýenler. Çykyş etmäň, maňa da 6 aý sorok beriň, men düzetjek diýsin. Onam diýen ok, munam diýen ok, etjegine maýdan ok, etmejegine maýdan ok. Men näme üçin dym bolantam? Ya men näme üçin goýmaly? Çyksyn aýtsyn, halkyň men hakykatdan şu diýen zadyny edýän etmeýän men halkyň içindäki adamlardan sorap öwrenir. Ýöne şonu etsin. Biziň wezipede de gözümüz ýok, wlasta da gözümüz ýok. Ýöne eden oklara. Güýnümiz ýetmeýän Owganistan daşary ýurtdan zagran pasport berip dur, öz watandaşlaryna. Biziňki beren ok. Güýnümiz emesen ok sorasak, Owganistan naýdyp. Etsin, aýdyrýan kemçilikleri. Näme üçin? Nemeden biletleň bahasy $480.
Daşarurda işlemene çıkkan näme pul köp bolup berse berýärmi pulu. Ya bay bolumsyň $480 berýärmi? Gelin men siz aýdan 3 saatlyk ýolu şu taýda men 150 euro berýän. Ine Ýewropada 3 saatlyk ýolu 150 euro pul berýän. Näme üçin men türkmen halkym $480 bermeli? $480 iň ölen baha Nura. Ondanım gymmadala. Köp saat gymmat taw bilen o bulan neti gow däl. Bulan halky soýmak gow bilen derdi o. Onuň men näme üçin bular aýyrmaýyn o? Men bular näme üçin halky şular aýyrmaga çağırış etmäýin o? Bizim başımıza gelen adam bir de hizmet etmek yerine gaytan bizi ketegine tavuk gal hasaplaya. Sembrana soyup otyur, yumurtasını alıp otyur, etini alıp otyur gaytan. O sen bana hizmet ettin, etçeklik geldin, kasam ettin sen o. Dava şundan başlayalı, gelip kasamından başlayalı, halka hizmet etçek diydin sen. Yok, eden yok, etçek niyetim yok. Onun men adamdan niyetine göre hareket edýändim. Niyeti gow däl şulaň. Şu bizim yurdumuzun adam mentalitet probleması var. Mentaliteti yanlış. Mentalitetine çürük. Näl çürük? Birinciden velayetler sığdıran ok. Öz yurdunda velayetler sığdıran o. Sen niyetin gow däl o ştaýdan belli o. Sen o maşinlaryny falan ok. Yok renkini tarap ýetýärsiň. Yok propiska diýip ýetýärsiň. Şu zatlar biz agza ýazky näme üçin agza ýaz? Adamlar bir aýaga almakdan başga şular çykala goýanok diýär. Dostum bilen aýryp bilem dok. Dostum bar gitdiýenimiz bilen giden ok. Dawaý onu köçe çykyp aýralyň şunu ýaz. Näme üçin beýleki döwletler halklar aýrypdyrdy, biz aýryp bilmeliler ýa türkmeniň maňlaýyna ýazykmy? Kösenmeli. Bizim maňlaýymyzda ýazykdyrmy näme? Kösenmeli bizim bundan öýle ka türkmen halky siziň maňlaýyňyz şol. O hem kösenmeli hem şükür edip ýaşamaly siz diýip. Dostum hoş geldin. Salamu aleyküm, goma unutmaýagdaýlar. Jaha. Adyň näme dostum sen? Nur men adym. Ay malady, Nur bolsun. O adym bar ekeni. Adyň eýe? Sağ olun. Men seni öňe çil mundan odalama bir gawat geldik mi bir ýerde ýa dinledim mi seni? Şu adam şu görrüň, bana bir nokot bolanok, bir nokot edip bir gaýryňyzken adamlar bir ýere gör üýşip, gaýryňyzken bir dilleşip bolanok gaşylady bar. Nirede bolsa da bir ýere bar. Dogry aýdýaň, gaty dogry aýdýaň. Nahoy gerek bilen näçe bir adamlar çağajyklarynyň aýrylyp doganyňken ýurtdaşyna bilen işläp ýörler. Nahoy sike gerekmi? Kim ol prezident? Yergen söwmen urlasana ya şol gaýrat. Men lişna wara, men özüm bar, lişna öz ojum bar, şu howuldan şerk çykmam gyýran ýere kur. Mesele ýok. Am tutuwam gyýrýar. Näçe ýyllap gyýryp söwüp gelýär. Balgar kölen gelip kesäýsin. Götüne gaýrat olsa gelsin, kessin. Efir daýlaýanlar ýa söwüp gurlaýan. Dogran ýaly gaýratlar gerek. Dogratlarynda hemmemiz çykyp bolar ýalda. Şoň üçin hemmeden bir wada bolan oga. Türkmen halky şuýdy kim bolup galdy, birek birini sikýän şu boldy şeýdi. Birek birini sikip alap, ýalan sözler. Bir wagtlar men ýaly hiç tertip tutup bolar ýaly ýokdy. Şeýle aftersetler wady birek biri bolanur. Süýü, hormat şeýle awray bardy. Ýok, indi bilen birek birini baskylap ýörler. TikTok ýersen birek birini baskylap ýörler. Kim görsen birek birini baskylap, ýana baskylap ýöz türkmen birek birini. Niýe barsan birek birini sokup ýörler türkmenler. Ýana doýdum, ozay baly. Öňler bara 2 ýyl garaşdy. Benim özüm türkmen bolam. Migrant başladym onu. Dogry başladym. Özüm türkmen ganım, atawa olam türkmen gan, türkmen gelýär anladım. Men özüm migrant başladym men gaýran. Ýurdum bir sikilli kimi dosty sikip kimi oğlan hele wazy göz şonu, kimi oğlan jiz wazy şonu. Вообще normal adam galmady o beýle. Doğru. Yaşamana hiç ýyly berdi, doganyň näme galmady. Taýda mene bir zada begen konup yaşar ýalgat ýöne Hudaýlyma aýdýan men nahoy gerek men kimden çekinmeli. Naglaýdýan doganyňky. Men şo taýda gurulýardym ejen ýanda kulanyr kaçyp gidýärdiler bilen. Menem ýygyny aýmasynlar diýip doganyňky sen kime gerek bok doganyňky.
Yiyeceğiz triyapka doğansken erkek mi? Erkek duran yerine dur doğansken erkek koyamazsın. Erkek deyip ayna sereden olyandır pidaral gangon doğansken. Bundan erkek kollayırınızken bir Türkmen Allah'ın başarıya da gayırınızken on Gulatel o Türkmen Allah'tır. Türkmen Müslüman çok in ere sağda o gayırınızken. Mergen doğru ya. Onun mara maşin garaşıklı beriyadılar o birek ananşadı o biz o. Yani tanımayan adamla tanımayan maşin sevdogarlarına min olman 2 yıllık garaşıklı kredi maşin veriyorlar. Ne var? Hiç kim sikip çöğürüp ağzına sikenin cele onu prezident onu götüne sikenin değil mi? Öl hasabını milyar yiyeceğim sikenin cele o bile. Böyle köşeş dostum köşeş kakarın. Men var birazcık men gurlayan o meter gurlayan o betmen o gayatın. Yani Dinle bizler yurtta zanyanan adamlar barla şu hareket başlasa da adam çıksa adamlar bar mı? Hakikaten maraşı yok orada Allah Teala hakikaten bar olsa hakikaten adamlar bile dileğini işleyen olsa dileğini bu dileklerini kabul eden olsa şunyal haram adaları bile endamı erinler ölsün onunla. Ben günle yaksam tursam dileyen şurayı. Allah sana iyi. Yönümene dönmesin diyeyim ki. Hakkı yapsız yani sonuçta da garın sinsin diyeyim ki. Ne adamın ağzı karagış tutar. Durma. Sikenin lazım. Haçını beydip yaşamalı. Yiyeceğiniz ki. Celevine çıkmalı. Ağzan ödün mardan vergen. Beş velayette bak ne açamır işlemeyen adam var. Hem adam çağır. Çuğulu. Eyran siken bir doğum çörü için bilet. Ne güne düşüp diyorlar adamlar. Ne gir kimse bilet yurttaşında kimse ölüp gidiyor kimse kösene. Kimin bile gepin çekip işler pizzer güne oydu oğlum ağzına erkentir. Öyle tayda yiyiniz ki bu yerlerde yaşayan olup bu maşinmin yanım sol bu cayda yaşayanım sol bu şelesik yanım sol da olmuş ki hem bu zatları dinle sol etme galanlatları ay diyeceğim triyaka bacım sikin gandonu böyle çağlama oraya kılmasın mı ne yalı haramla diyeceğim ki celevi. Yani ölmeli olsa ben ölecek diyeceğim ki gelsin ben balgar kılın keseysin gandonu diyeceğim ki pitu ben ölümden korkum yok. Ben şuun olsa da ölmeli yerkerim olsa ölmeli kaçarım ol ben öleyim ben ölümden korkum yok doğum ki. Ağam yoğurdun içinden sen ağam. Diyeceğim ki celevi. Ya doğum ki şu an başımda yiyeceğim ki içinde de ben de delrettim yiyeceğim ki celevini köçer. Doğradım ağam hayır aymar kenim. Celevi yiyeceğimiz kelim celev bile ben komşumun üstünde yiyeceğimiz kenarla verdi. Yiyeceğimiz kelim pituk doğurunuz kelim gandonu bile. Yiyeceğimiz kelim öyle protu men ayt çok olyanladım neme bir oğlanlar ağrı birleşelim dero tapır tupur yedelin nemet bilen olsa yiyeceğimiz kelim var çekinmeyin. Ölme neme hak üçün ölsem on erteten neme yoktu. İn hak üçün ölürsen de ama Google'a ol yiyeceğimiz kelim. Ölümden ama bir şey korkmalı ya. O korkup doğru nasıl kelime apşe kâr Türkmenler en vapşe men şu yürüp başladım sonra o Türkmenler bir yere sok şu aylan şüpheler erkek beytmen kim olara sizi sokup otururlar siz olsa bir yere sok yanım bile gelişmeyecekler doğunuz kelime. İstiçil ne ödüm Türkmen menem molun ara Türkmenlumdan yeren başladım o sonra vaka var abi utanıyorum. Men şu menen öyle aptalı seret yani olin yiyeceğiniz ki şu öylen men aram diyecek şu huy pilot drone ya Allah şey bak yiyeceğiniz ki bak sen diyen de her yere söylüyor yanında olmuş ki bacıyınız ki şarj gülörüz nazar oldu o yiyeceğiniz ki yiyeceğiniz ki orstuğunun ayrıldı da yiyeceğiniz ki orstuğunun hemmek işliydi şeyler kadırlar hormatlar vardı yoktu valma sikille bağda güller ama yiyeceğiniz ki şu ağzı bir olmadık doğunun nasıl ki mağtumulamaydı geçen ay son tutmalar ama ağzı bir olmadık sonra ağzı bir olmayalay bırak bu kellardan ne peyda yok yiyeceğiniz ki ya öyle nasıl ölmeli ya doğru ki bolor tamam. Avret ağam şu 2025 son şulon yılı şu 2025. Şuna savret 25 yıl olsa da 25'te 10 san ay var 10 ayında olsa 10 yılda 10 yılda ölecek mi ne çulna bayramız ki yerim. Mertler meydanına olun natide meydanına olun samgılavını başka da fikir etmen en esası şol. Mertler meydana çıkýas diýende lişni men size özüm eger şu ýola çykyp başlamyzda suratlar, videolar bilen, akazatçylar bilen, bilet bilen, samolyot bilen
Näme görkezmeli bolsa görkezler bar ýanlygymy diýerler siz. Bunu yurttaşyna görkezmeli. Oglanlar, bunu yurttaşyna görkezmeli. Diňe yurdun öl içinde görkezmeli. Şu Türkmenistan öl içinde görkezmeli. Bu hemme kişi var kameradan dolu gaýryňyz ki näme kameracı surat çykan. Peýin çağır barny ýejeňiz ki pul tölecek men şolara. Ýejeňi durum baryň, lawa men şoň kedin pytradyň ýaýradyň ýejeňiz ki. Göl gürlü şotayda aç-açar ýeňiz. Bunu dogry gürlemeli. Dogry gürlemeli ýöne, bir gürlemdi. Mergen abi, bir ada ýetşek. Heret. Ýejeňiz ki lan. Şolar biziň pulumuzy ýyp oturmy? Ýyp otur. Ýejeňde ganyň içýämedik, ganyň içýämedik, götürelim. Başa barylsa, Türkmeniň hökümeti bar, biziň hökümetimiz, Merkez Bankamyz, Milli Hazynamyz şol. Ol garyp hazina däl, o ýaman baý hazina. Şu oğurlardan alıp bara şu meydanyny göreşonyň maşgalasyny berýäjek şondan bara goý peýdal ýerik gitsin ho. Haramzadalardan $100 alyp bolanok. Toýlarda seçenini gowy ýa ýöne $100 alyp bolanok. Näme üçin okuwçylara bererdi konvertasiýa bilen ana Rossiýadaky okuwçylarymyz, daşarurtdaky Belarusiýadaky okuwçylarymyz kösenip görýärdir. Berjek bolsa şolara bererdi. Şolara beren o $100. İtin bunu görkezýär konvertasiýa, viza kartyny üstü bilen bulardan dila oturmaz, ne tip bolsa gaňyryp alarsyň. We şu ýolda birden ýitgi bolaýsa şonuň maşgalasyny ömür boýu eklemeli şu hökümetiň adyna. Çünki türkmeniň hakiki garaşdyrlygy üçin, erkinligi üçin, adalet üçin jan beren adamlar bolaýsa da biz şonuň maşgalasyny kompensasiýa hökümetiне töler diýip aýtdyk. Tölemelim. Yani türme salynan bolsa şu ýolda, türmede oturan bolsa her bir günni uly summadan konvertasiýa hasaplap çolur bermeli kompensasiýa. Konvertasiýa derler. Kompensir etmeli. Bir güne oturdu çünkü şu ýola çykyp türmäge girdi. Ana Mälik Allah Muradow otur, Murat Düşen otur. Ana Nurgel Halikow oturup çykdy. Peýgamberde Allah berdi jurist oturup çykdy. Başka bir goşkujuk okan daşuwly bir illeşimiz var YouTube kanalyna henidem doro videosy olam otur. Ana şol adamlara hökmany turatdy we geljekde de birden bolaýsa şolaň maşgalalaryny hökmany turatdy kompensasiýa etmeli biz. Çünki olar halk üçin öz günlerini agyr güne sokdular. Halk üçin etdiler şonu, özler üçin etmediler ki. Ne şol adamlara biz kompensasiýa hökman töletdiler we geljekde de bolsa etdiler. O diýen haramda aňar baş zillik mahpudan $50,000 eşik alýança şol puly biz halka berenimiz boldy ama zilli kampaniýaga Yeka bolsaň olar seni ýeňe. Sen häzir köplük bolsaň bular ýeňe bilmeýär bular. Sen halk bolup çyk häzir orta tutuş halk bolup çyk işlemeýän adam. Ayın planşasına çıkmalı yalnız ki kim nemesi bağ olsa işlemeyen adam da koyar yalnız mena birinci çıkacak doğulmaz ki. Yine bizim diýenim bu da köplük bolsak şulardan aşakda almak aňarda dursun bular alyp çykýar adamlar diýip şoň üçin efir açjatsa o. Bir adam çıkýar olen der daşna geçip küpür tapır edýärler be ikinji adam gorkýar ondan çıkman on ýal etme däl onu ilki çıkacak men bir wada çıkmaly. Ayağı bir wada basmaly şu şey. Hem ýani bir adamla bir ýerlikde etmeli şu. Agam biz birinji çykarsam şu birinji çykmaly meseleni özümüz çözýäs esasy ýüzümizde dursunlar halk biz halk bilen barars olan gapysyna çünkü olaram namart olaram häzir bir tanak häzir sen git häkimniň öňüne ýeke jödüň gyýgyrdan baklaşkanam bindin Däl handan çykararlar diýär. Aşyňa 5 bolup geçýärler gerek. Bidem şey etmeli. Däl handan çykararlar gelip urup ýenji ömürlük koýarlar ýeşer. Menem şoň üçin halkdan kömek sorýan adamlar gelseňiz kömekleşseňiz daşyna biz olaň daşyna olar biziň daşymyzda 10 bolup geçdi biz olaň daşyna 100 bolup geçýär diýen. 1000 bolup geçýär. Bärde urşmak gerek gäl, bärde gan döküşlük. Denen peýda urşmak gerek gäl, ýerine zat almak gerek gäl. Prosto ýöne ümsümçükleri çykyp bilýärmi şutak erkek bolup, orta çykyp bilýärmi? Tekniklerde taýin boldy. Tutuşga ýetke bir ýerde kamera olsa da barny çağırdy. Ýyňyz kel. Agam balgar kalamaly. Urşmaly bolsak urşor, balgar kalamaly bolsa balgar kalar. Özler nämetse biz şoň beterne dese özlerine ýöne biz şulara ýol bermez. Näme üçin? Etmesin. Eger ol watanyny söýýän bolsa halkynyň özüni söýmeýänini görüp dura. Gitsin taşlasynlar. Urş islemeýän bolsa. Gideýän.
Gazaklar ne etti gazaklar? Ayda o tira gazak da men nemelem kene o Gazakstan'a yenske gomuşulamam kene göç gidenler yenske. Ana pizzet bar çıktı pizzet neme oldu şonu gülle alıp gitti diye o şey. Yani şey bedek ağlamadığı emcek yok kesmesen ganım ya yok man etmeli şonu etmesen rahat yok. O peyda yok birin yurttaşına gidiyen birin yurt içine birin beyle ki ağlat diyorsun birin beyle de nur birin sok diyor peyda yok onun beyliklerinde konkret bir bolyanla dedelik şonun olsun yok kayırım ki işem sotada tapılar son zaten tem çarşkın ama çıkarıyorsun kayırım çarşkın ama bir gelir bu onları aytan bu onları ölmün etmeli şu zatlar. Nakul oğlum gününe kaynol bir aşağı diyor ecelim ki onun ya günün bile haramda olmaz ki. İldeşler tağa oturun. Ben yürüyecek kolayım. Böyle. Nuriyam ki hareket edersin, değil mi? Başka çıkarırız, yok. Bolya menem efir yapayın oğlunlar. Sağ olunuz. Bolya sağ olun. Sağ olun. Aydınlı. Sağ olunuz. Davay. Giyeceğin rahat emmedi. Sen kemam. Davay.